Açtım. Esselamu aleyküm. Şu açık kuruyan ne memnun olmaz olmuyor. Musunuz vatandaşlar? Akşamınız hayır. Bizden tek günlüğü oluyor size. Akşam olundur. Kovmaya dalanız. Bizden tek taşar yağıtı. Canınız sağ mı vatandaşlar? Ey Huday var o erkekçe. Şöyle özümün profilimde paylaştım. İlk son sapar ne mani. Yani şu Alişer Sakat ayal düğün geldi. Özümün son oturup yine dinledim. Yine ne ettim o. Şu vaat in ağır yük şolar götürüyor vatandaşlar. Listi için ağır yükü şolar götürüyor yani. Öz yan yollaşın da arayını bilem o. 10 yaşlı var bolonur mu kadiyan olağım toy edende. Yani yan yollaşın alk gittiler öyden. Kim alk gitti? Palit alk gitti. Yönü. Eyle oldu beyle oldu neticede yok. Yani ölümü, dirimi, türmöde mi? Ve şular yal temalar dine Türkmenistan'da oluyor vatandaşlar. Yani özökleri meden okşular yani. Bak, men gahar meleyen zat neyme diysen ya Türkiye Cumhuriyeti'nin bilmediği bir şey var. Ya da aptala yatıyorsunuz ya da salağa yatıyorsunuz. Men gahar meleyen şu Türkiye Cumhuriyeti bilen yok mu siz ha? Bilen yok mu yani? Şu Türkmenistan iyi minna şun yali. Türkmenistan, Özbekistan'a mı yallal, Kazakistan'a mı yallal? Şunu artık dünya devletleri bilmeli. Artık şu dünya devletleri bilmeli. Dünya devletleri bilmeli şunu vatandaşlar. Ne hemen bilmeli? Şu Türkmenistan diyenler adam bitiriyor şular. Ol Cuma tapar dede bayfam aktivisti tutulur alkittiler ha türmödön jang edip kakatı bilen guruluşup da edip gör. Hemmen emesi bar yani. Suutnaması bar, diri diri, advokatı var diri, bar yani. Selamun aleyküm Nura qovmiya daylanır. Waalaikumsalam gomu unutmasanız canınız sağ mı? Değerli. Elhamdülillah. Nurani değerli gomu. Oy cana. Vay. Bollu giydim bollu. Yeretmedik. Gomu ya adayları. Yaxşı. Nurani'nin aday değerli. Oy Xudaya şükür. Birazcık demir demesem. Böyle. Timos ya. Allah şifa versin. Aday ya adaylı. Opkul öykünne gat yakayım şol Mehmet ya diye kız ya diye mi? Size hem ne uğradayın hem size birazcık belki oklarlar men patbiçiklerim. Gayret edin vatandaşlar. Nurana oklan gayret edin. Kömek edin Nurana birazcık maşgalatına. Elden verip bilmesen de. Yani hiç yili ol arada talip can etti bu arkada fonduna da onun netice olmadı. Öldürüme telefon numara koyup da edip şular yal neme olsa can edin deyip koyuyorlar sonundan şular yal kömek sorasan da eden oklar. Niyemi düşünmeli karayını bu tayda ne edip düşünmeli ya da. Yani Balnitsa'da uca ne açay ver yatıyorsunuz siz bilem okul. Bir yıl var ya. Bir yıl var yatıyor. Bir yıl 2 ay oldu da.
Bir yıl 2 ay ver balnisada ýatyr suwutnamada gerek gäle sen balnisada bilmeýän kişi bilmeýän galmady Türkmenistanyň territoriýasynda. Hakiki ha. Waleykesselam Allahu alam gowy ýagdaýlaryňyz sanyňyz tammy. Zeynep Yenenci. Ay meniň takipçilerim zadym bilýärmi? Doğru yanan. Doňýany biraz. Yok men ne adam onu. Ha. Meniň takipçilerim bilýärmi? Ýokary wezipeli owry baýlar bolmansaň garipçedir bolýan. Meniň takipçilerim garip daýhan gaçak galyp berän dokumentsiz meniň takipçilerim, meniň gollawçylarym ha. Yani gururum duýan men aslına teresen. O minister owry kezzaplardan däl şunu ýazrak bolýa biraz. Yo yani yok şu like'lar ama ullakan kömek bolýar. Kesmedim açyp berýär. Şu like basyp berseler ama ullakan kömek. Ha oğlum han. Ya. Ya bizi aslında näme gariplan nemesi ýalla Robin Hood ýalla bilýän baýdan alyp gariplary paýlajak bolýar olim baýlara beredi gelen oklara. Ýa-da garipdan alyp paýlap bersin. Garipdan alyp gariba paýlasyn o baýlara beredi gelen ok. Zaten günümüz baý diýär. Tawulum bakın. Görülümüz aýdýar, etekden alyp ýeňe gelmeýän ýere şampiýaly. Hakiki şol hakiki. Allah can. Ay nesip bolsa wara. Bu ütgerler beýdip durmazlar. Ýöne. Şo bir aglap ýörerim käga. Ýöne watandaşlar, garip daýhanlar, garip geçerler. Awa şo bir aglap ýörerim käga ýa biziňem bir gülen günümüz bolarmy käga watandaşlar. İnşallah. O ýokary wezipeler baýlara olara zilýony hemme zat garipler hem görgüli watandaşlar kömek edäň, adamlar kömek edäň diýip ýene düýnüň gün bir video gawat geldi. Öde operasiýa etdirjek bolýan bir erkek adam öde öňümden çykdy. Ýagdaýym ýok, kimde näme ýagdaý bolsa kömek edäýsin diýip bir erkek adamyň videosy öňümden çykdy. Yani kän kösünip berýän, gatykän. Durumuna malum sağ ol durumu nasıl diyenlere şey çabuk bereyin nadrat demir ya. Nurana oklan hayat edin Nurana oklan vatandaşlar. Sağ ol malum. Ay bir kiçirek batılcıga dälidikler Nurana oklan vatandaşlar gayret edin. Kömeğiniz değsin. Sadaka diye 70 erwetliğin kapısyny ýapmandyr diye sadaka hükman bermelidir vatandaşlar. Käwat diye Allah Taala bir belaya diye bir gulna bolýan diye şo bir ýerde sadaka berýär bolýan diye şo sadaka iýin alyp gidýär şo belen täzeden diye. Şoň üçin aram berip durmaly. Diňe ol orada aýynda fitre zekat däller. Aram sadaka ol bul kömek edip dursaňyz gowy bolar vatandaşlar. Abi ne dediğini diye. Abinin ne dediğini anlamıyorsunuz. Zekat verin diyor. Ara zekat verin diyor. Böyle bir ihtiyacı olanlara yardım edin diyor. Allah şifa versin. Sadakanın belanı var diye o. Bizden daha iyi biliyor Türkçeni. Abi sen Türkçe konuşsana. Türkçe söyleyenler var. Söyle. Allah şifa versin Nurana kızımıza. Nurana'dır vatandaşlar. Bak men Nurana ol Nurana. Käwat Nurana kömek edel zat diýseler men pikir edýär. Men näl vatandaşlar. Nurana şu gyzyň ady şu çağaja. Abi. Attaş diýär aslında Şeyler. Allah can. Kim kömek eden olsa Allah ýalkasyn. Böyle mana düşündeme. Bolya men mihmanlar alyp bilemok siz bilen otursam mihmanlar var, gelecekler var. Sağ olun, Allah şifa versin.
Nur abla. Böyle. Olurum size. Böyle. Allah razı olsun. Täzelik bolsa da aýdyp dur. Eger arkada fondundan habarlaşsalar, kömek etseler, bir sancak insafly Türkmenistandan telekeçi we bir ýene haýyrsagor tapylsa, bir Allahan şu gydymyda bir bejergitini dolu alsa, oňotlaş gidýärler gerek adam şu derman alsalar. Nesip bana inşallah bir Hatta- Allah'ın kudreti vardır diye. Hatta şu dermanın kösenýärligini eşitip käbir türkler biz öz çağamyza alypdyk bolun bizde galypdy, meselе ulanyp getirenler hem bolupdyr şeýlemi? Hawa. Görün vatandaşlar. Türkler ýa dadymyza, ýöne öz türkmenimiz esasen hökümetimiz kılgan okla, ýene gynandyr ýani. 40 000 50 000 dolary meselesi çözülýär bolmasa şu gydymydan. Bir ýyl 2 ay bäramyna ýatyr balnitsalarda. Bir ýyl 2 ay, 14 ay. Hay Allah can. Bardyrlar bir nemesi bolar. Borunno, sag bolun. Sağlıkta görüşelim. Allah şifa versin ýene ortak. Sağ olun. Amin aýdymyz ýersin. Taňry ýalkasyn. Sağ olun. Ya vatandaşlar işte böyle bizim şey elimizden geldiğince var ha kömür edecek bolýar vatandaşlarımıza iyileşmemize yani elimizden zat gelen nokta vatandaşlar sizin golluğunuz olmasa hiç sade edilemez o. Assalamu alaikum. Siz şu stolun vursanız var alıp çıkýar vatandaşlar. Salam gowum talipcan näle unutmajan sağ mı? Şükür ağam sen näle? Kerek. Mene unutmadan. Men şu wagt bara bir accountum var. Gurwan goly haram goly diýip şondan girjek beleki maýkam var, şonu gesmelýärler ol like basyp duran ara haram adam. Şondan mundan däl ol ban bolaýmasyn birden bilýärmi? Täwjawy ýapylýarlar-da. O da dedi zaпрос uratdım şonu alayda men reske yazar ettim. Yani görenin ban çıkýarmy? Ha bareke. Ava geldi şu wagt aldım. On kamerasyny açyp bilýärmi Talip sen? Kameraňy açyp bilen o andan. Ha men подписчик gerek. Vatandaşlar подписаться edäň de gayrat edin. Подписаться gerek sen o. подписчик gerek o. Var. Bilemem Sanca подписаться подписчик. vatandaşlar näder men haram Ben adam. patpiş edin der vatandaşlar. Kurwan ulu haram ula. Talim böyle account sen var ha bir hatta 300 500 estet açylýar öýden şu var ha. Ýokla 150 adamam ýetse bolýarlar ýok. Öyle mi? Hani vatandaşlar reski patpiş nemedelin 28 volt turayyan malades. Bah. Ay Mayka'dan ne mi däýerim ki? Ay Mayka'dan yapılaymazla yo Talip. Yapılar o haramlar. Men kiyala berin vatandaşlar bir kuştanak münden geçen patpişçikli kanallarımız kene o. Ýadım bana. Derro al solun bir. Yo bak adamın account'unu aljak ýaly. Olara birden ýazsalar, zat etseler gerek ýaly hiç kimin account'unu almaýyn. Tamam. Taliba ýazdym. Meni eýtdiler, gep görün gerek ýaly bara. Bolýar. Kendime de onu täzeden girip çykany, Täzeden girip çık belki açılmagy mümkün näçe boldy şu wagt. Hani görün vatandaşlar näçe bolupdyr patpiskasy. Täzeden zaprosy ber. Salam vatandaşlar hoş geldiniz. Gowmuşsunuz? Ruwan ulu haram ulu. Hem oldu. Dur barmak. Niyet. Ay yok. Maşallah o. Bolanok maýny, hem üçin bolanok gary. Bolanok ýa-da nimeň ada. Hani görün. 47 bolup durar ýa-ni.
Häzir. Han bir vatandaş 400 adam başlaydı. Reska İngilizceler var da belki neme İngiliz doğundan bu zadımdan görýän bolsa var ha. Oğlum sene blog edýän atçak bolsaň normal zadat. Menem ýa-ki alak nurana zada uğradyr. Tagam özüme TikTok'tan çeken yerim yok. Bolmady zada uğratma. Talip. Ha. Men ne deme var bolun var ha senki. Bir men 2 tane accountum bar bolun. Şu an diktatör TV var menki şol. Onun o vatan haberleri bir tanak. Men var amnisi etdim geçen account'umda. Hemme blokta duran adamlar hemmesini ayırdım. Diňe bir iki tane haramda da var. İtten beter ýigren ýerlerim şolar ayırmadım. Oğlum biri moğolum. Sen ayırmadın ha? Ýok, ola otyr menne. Oğlum. Oğlum sen. Kendinin doydu gay var. Huday var. Şunun 500 euro pulum geçirdi. O şu bana bilýän arada. 500 euro pulum geçirdi. Ey milli hopsulluk. Sizin iş yerleriniz bize de hizmet edip gör havarınız varmış sana. Ha? O arada 500 euro geçirdin mi oğlum? Sadece ol spasiba yani. Kediledi ben soğudum yani pulumu. Meni var ha, beni oyuna getirecek kollu olin var ha, özünün oyunu düşünüp bilmeyen ağırlıyor onu. O, beni oyuna getirecek kollu. Neyse vatandaşlar, o temamız o değerli. Temamız vatandaşlar. Şu oğlumdan var ha, blog edeyim de şunu var ha, bir mut. Oğlum, bye bye. Kurban ola, salamet. Seret vatandaşlar. Ha, bir yurt var. Esasen Türkmenistan'la. Diňe şu Türkmenistan türmedäkilerin can sagdyğı ýa-da dälligi barada hiç sadaýdan ok. Diňe şu Türkmenistan. Esasen siýasy tutsawlary gerek gelenine şolaryň adwokaty kim? Şolar can sagmy, şolaryň suudy adalatly geçdimi? Yok vatandaşlar. Ina köpüňiz gelýäňiz, ina maňa taliba soraglar berýäňiz vatandaşlar. Hani siz demokratiya diýädiňiz, ay hani siz näme diýädiňiz, ya plan diýäňiz, inha siz mi yer Türkün prezident bolmaly adamlar? Ya siz bölmelimi, näme mi diýädiňiz? Biz İngolmanly şu haramzadalar ýalak türmedäki ölümü diridigini aýtman gezjek wyjdansyz däl biz o. İngolmanly. İň bärkisi şolar ýaly wyjdansyz däl biz. Goňşy döwletlere serediň Merkez Aziýanyň içinde Gazagystan, yok Ýekejedon ýalak. Ýekejä adam mamy türmede şol adamlaryň ölüdüğü ýa-da diridigini bilmän ýörün Gazagystanda ýekejä adam mamy türmede. Ýa-da Özbekistanda bamy? Olam goňşy döwletimiz. Ya Eýranda bamy? Bamy Eýranda? Yok. Kırgızstan'a yok. Turan döwletlerinde Türkiýe. Yani Prativnin tuttu hava ýonuň adwokaty var türmede jany sagmy dälmi? Emme zat bar. Anem üçin bizde gerek gelenne, iýmeni şu Türkmenistana gerek gelenne daşary ýurtlarda ilçana oňuňda protest etmek bolanok. Biz näçe gerek inançdyk. Derro polisiýa jaň edip, oda köýe düşüp zat edip bular. Türkmenistanyň içinde protest etmek bolanok. Türkmenistanyň içinde hasap soramak bolanok. Adwokat tutup, ey men şol adamyň gorajak hukugyny diýse, adwokat da şeňle siz uwajat ediňiz wa. Inni biz erwet bolýasmy? Ýa-da şu Berdimuhammedow bilen maşgalasy erwet bolýarmy? Go adamlar bolsa, olary diri görkezin kampaniýasy bolmasy. Olary diri görkezin pakajyçy их живыми diýip ýürütüp organizasiýa döredi. Ve şolar
Obesse yığınağına, başka yığınaklarda yürütü bir tane komnatın içine suratlarını koyuyorlar. Şu Türkmenistan'daki polis zaklüçonlar, yani siyasi tutsakların suratlarını koyup şu adamların ölü ya da diğirdiğini bilemiz yok diyorlar. Şu soru Gurbanuly Berdimuhammedow yangi prezidentliğe gelen wagtdan soruldy. Şolar ölü mü diri mi diýip bolýar. Men nidi ýangy geçen prezident diýdi, men ýöne anan ýan şolaryň diridigine diýen jogap berdi. Diýdiň gerek Berdimuhammedow. Gurbaş diýdiň. Ýöne şu neçenni şol adamlar barada resmi ağızdan ne televizyonda ne advokatlary ne başka ýok watandaşlar. Biz indi şuňa döwlet diýmelmi? Biz şuňa döwlet diýmelmi watandaşlar? Döwlet bolar ýaly bolanok ki, döwletiň kadyety bolýa, döwletiň adwokatlary bolýa, döwletiň prokurorlary bolýa, aklawjysy bolýa, garalawjysy bolýa. Bizde yok ki. Bizde diňe garalawjy var, aklawjy barmy bizde? Yok. İň berkisi Alişer Sahaty bilen Abdullahyň ölümi dirimi nirde hoş olur? Olam yok. Şolam yok. Awa. Şoň üçin diňe Türkmenistan şeýle watandaşlar, şoň üçin biz ayağa kalmalıyız. Ine şu zatlar üçin ayağa kalmalıyız. Biz deňlik bolmaly watandaşlar. Ol post o wezipe sana dogon garnaşlaryňy baýatmak üçin berilen wezipe däl. Ol hiç kimin kem däl. Ol halkyň wezipesi. Halka hyzmat etmek üçin berilen wezipe. Onu hiç kim mundan welak öz hususy emläge ýaly öz adyna geçirmeginiň öňüni almasak, şu Berdimuhammedowlar oturýar watandaşlar. Men size aýdyn 100% oturýar adam. Beýleki döwletlerde bara atadan oğlu, oğlan oğlu geçirip, in sonunda da şunu diýerler. Şu yurt bilinki dava etmeğin, şu yurt bilinki birin adımı da geçirdik şu yurdu, dava etmeğin. Hani öň dava edenlere näme bolany gördüňiz däm hawa? Bollunno, şolar ýaly bolmajak bolsaňyz dava etmeň. Şu yurt bilinki şu yurdun aşağından näme çyksa da, gazyl çyksa da, nebit çyksa da hemme zat bilinki hiç dava etmeň diýjekdirler. Men size aýdaýyn. Siziň eliňizden alýarlar ýurdudan emjek. Biziň diýenimize görä ýaşasaňyz da ýaşaýaňyz. Göwnüňize yaramasa da baryň ýurt saýlaýa beriň, nire isleňiz şoňa gidiň diýerler. Olary bildirip durmy siz var, olary bir budjetnikler bolsa da bolýar, galanlar hökman hem däl, gerek hem däl olary. Ana arkada şäheriň gurup içine daje tekeden galan milletem salanok watandaşlar arkada şäherinden pasportyny Türkmen bolýan, ol özbek ya gazak ya rus ya ermeni ýazylan bolsun oňa berenok. Ondan naşaram Türkmenliğim içinden teke taypasındakileri arkada şäherine ýaşamana jaý berýär. Yani senin pulun bolmaly, oňa mümkinçiligiňe bir bolmaly. Şondan naşaram ýanky ýaldatlaň bolmaly. O nähil yurt bolar eger bular ýalyk agdalalyk döredip dursalar. O nähil hökümet bolar. Biz birekden ýigrenmeýäsmiň? Siz misal üçin özüm tekeler siz şu zada hasam üns vermeli. Marin tekeleri, Aşgabatyň tekeleri. Sizler hasam üns vermeli şoňa. Esasanam sizin sesiňiz gatrak çykmaly şu temada. Näme üçin diýsem, beýleki tiri taýpalar, öýkeler, tekeleriň öz hoşuna gitdi, öz peýdasyna ýarady, sesini çykarmadylar şo wagt diýip. Yurdu dağa da otururlar vatandaşlar, ýatdan çykarmaň, yurdu bölüp otururlar. Şondan ulu haýynligim ýok, şondan ulu dönükligim ýok vatandaşlar. Men size aýdyn. Bir yurdu dağa atjak bolsaň, ýetjak bolsaň, oňa ýajerine bomba gerek gel vatandaşlar. Ine şular ýaly Berdimuhammedowyň alyp barýan siýasaty bolsa ýetik. Berdimuhammedowyň alyp barýan siýasaty yurdun içinde tekeleri, misal üçin sarıklara opşi tekeleri galan tutuş galan tire taypalara düşman edik koýan,
Bolly. Onum ne edip edeceğim? Yeminle tekeleri ayrıtınlık görkezýän. Arkadadan şäherden jaý alyp berýän. Ýokary wezipeleri işe belleýän. Öz ýakynyňa çekýän. Galanlaryna ay ol şatyr, ol çokoy, ol nohur, ol ýomut, ol plan ýandanym olaram çekleýän. Bollon soň ýurdun içine agdalalyp tohumny ekýän şeydip. Agdalalyp tohumny ekýän. Onun belki tire taypalar senden ýygranıp duran bolýar watandaşlar. Näme üçin bize dönüp diýerler bilýäňizmi? Ýene şuň üçin diýerler. Şuň üçin diýerler biz çünkü biz teke olup o haramdadany o boyun eğmedik, takdim etmedik. Çünkü edip oturan işi ýalňyş watandaşlar. Edip oturan işi ýalňyş. İşi ýalňyş bolan soň mene durmaýan. Durýanlara metir kun ýöne hasap berer. Men size aýdaýyn. Durýanlara. Talip gelani. Sen açılabilir mi? They blocked me like my TikTok account. Yeah. Nemelay näme üçin kamerany açyp bolan patpişigam köp ölüpdir. Live access needed to go live. On videosy goýast, you can go live on our. Geçmeler var, 3 çaw bolup dur bolun. Näçe açmaly kare bunu? Bah, Most gün wagt geçmelen bolup biler, o efir aşağı bolsaň bilýän, 3 gedek efir etmeli ýarym sagatdan eýle beýle zatlary bar da. Şunu düşündüm. Bolýa muallim Allah'dan jaň etýär ýa-da märi meni gürleçek bolup. Ýa-da futbolkaly bu girecek diýdim ha. Bular agaç girýär da bulara bilýän ha. O aşaktan se oturan normal. Yani ýemde. Akıllı olmasan. Salih. Ey milli hopulluk, akıllı ol ey. Kandyma. Süýre al gaýdaryna oýun etmegin. Gel. Ashley Courthouse. Gel. I'm gonna take you there. Dava yürüsene den. Dava. If you have a boss, come and talk face on me. We will see what's going on after. I'm gonna smash you, bro. Evet, bilmezler. Kamera açalım ama var. Ay bolýan account'umdan. Sen özünkiden geläýsen epaka var. O da ederim men özümkiden gelerim. O şu Gurwan Gulu haram buluýan mar takip edelim mi getirelim der. Onu ay bani tede dip vatandaşlar biraz gorojak bolýar account numara çünkü meniň aýy pikirimi 9 mi sana mi atdan çykyp gitdi. Kanalym yapyldy da bilýäňizmi? Emmesem onun geçenden soň yapýarlar bizini. Bulan menki sarda durşuwat. Haçan yapylsa yapylaýmaly. Prezident blokirovka kanala diýýärler. Sarjyk account'un aşağına. Yani sehel nemen üstünde dur vatandaşlar. Tak što yani yok yeni bir açar açar oturur. Han näme söwün ýa-ni o näme götüňe köz basdykmy? Ha? Sen hökümet mi diýsem, men hökümet däl diýersiň. Onda näme üçin oň arkasyny çalýan diýseňem, oňa jogap berilmersiň. Şoň üçin men ýüzi ýapyklara hiç ile näme üns beremok. Kalkoz başlyk sen ýene çykyp uradyň aýtdym. Bir derek özüň blog etdirýän aşaýdyp. Mena gitdiň ana blog. Başkalar üçin gowdurby, sowgatlar ýankam näme 1000 jetonmy, 700 jetonmy ýankam. Başkalar üçin gowdur ýöne biz bu zatlar jeton üçin edem dokda düşünýärmi? Ondan biz var ha vatandaşlar, inha şu wagt demokratiýa biz isleýäs. Demokratiýa şu, käbirleňiz şuňa da goşulanmak gatyr var ha. Talip zat biz dogry iş edýänlere sowgal taňykasyna aýdýaňyz, zat edýäňiz. Men pikirimçe sowgal taňykasyny aýtmakdan ziýan ýok. Näme üçin diýseňiz? Çünkü bizi yamanlayanlar ama vatandaşlar. Yani goy olaram görsün. Bizi yamanlayandan biz ağzını yapacak aladamız yok. Olan ağzını yapıp bolmaýar. Olar ýaly aladamız da yok. Yani şoň üçin
balans özün saklap otur. Düşünýäňiz mi vatandaşlar? Yani biz bawo öwmüňi biz erbet hasaplaýas bolan ýöne ýamanlap oturanlaram bar ki, yani sonuçta bir balans bar, yani balans bar. Haçan da yamanlayandan ağzını yumdursan, ana onu eýem howply ýagdaýda bolýar. Ana onu howply bolýar, ana şuwat Gurban Gulyň yamanlayandan ağzını yumdurjak bolup otyra. Häzir ol dälhana ýalylar, şoň üçin hem aňarsy. Gurban Gulyň baýery, Berdimuhammedowyň atalowlyň baýery dälhana ýaly. Şoň üçin hem. Çünki onu yamanlayan, tankitlayan ýok, kemçiligini aýdýan ýok. Olam dälhana öwrülýär şoň üçin. Tak, gel Talip. Jogap bermeli mükemmel şu Tur Sultan bilen näme konfliktiniz bardy ýa. Yani men şuna jogap beresmem gelen okbara. Assalamu alaykum hormatly ýyleşler. Garaşsyz baky bitirip Türkmenistanyň raýatlary. Her biriňizi tüýs ýürekden gutlap, şuň bize goşulanyň üçin size minnetdarlyk aýtmak isleýärdim. Nura Anaýew ýyleşmez bilen şuň gyzykly söhbetdeşik boljakdyr inşallah. Nura Anaýew şu duygular, näl duygular? Şuň gittiň, bazara gittiň, sewda etdiň, aýlanyň dar etdiň, azuda asmanyň aşagyna gelneje bilen aýlanyň dar etdiň, bir hilek içiňdäki begenje aýtsana, 5 ýyl hasret çekdiň. Bazara gitmeýänem daşy bar, höwes edensiň gelneje ýokka. Şu barada bir zat aýtsana. Istaýany siýasat seni şahsy durmuşlar aýtsana. Deredin men size bir aýdaýyn. Şu ýolla depressiýa hakykatdan ham biziň bir ýolumyzyň garasynda bar zatlaryň biri. Ýöne şonu maşgalaň bilen has ansat ýenk geçýär. Maşgalaň ýanynda bolan sewer ýaryň çağalaň ýanyna bolan bir zat gaharyň gelse de çağalaň bilen oýun edýän, oýnaýan, bir daşaryk çykýan, şolar bilen bir sewdadyk alşberişe eden bolýan. Günün halan zatlaryny alan bolýan, şolum bir stresini aýyrýan zat. Biz şoňa çenli 5 ýyllap men maşgalasyz ýeke gezdim-de. Gaty erbetde da watandaşlar. Men şu şoň üçin Güllala Hasanowa, Alşer Sahatywyň aýalyny gaty erbet düşünýän, men özüm işini 5 ýyl geçirdim-de şeýdi. Kıyında özüm şu aslında şu zat meni aktivist etdi ýöne. Bilýärmi? Şu pandemiýa sebäpli ýol ýapyp wagty Dubaýda galamyzda meni içimdäki ses meni şu ýola iterdi. Diýdim ki ýani men diýdim derdim birine aýtmaly diýdim men. Komnatdaşlarym aýtsam onuň peýda ýok diýdim ýani. O ne aýtdyň ne aýtmadyň näme? Bir seriozny birine aýtsaň olam oňa jaň etse beýtme o daşardy kösent görün wa bir samolyot urut bir 2 aýdan bir sapar diýse olam diňlese diýänler iň bolmanda. Şonna bir çıkalga bolardy diýänler bolyn. Olam ýok vatandaşlar. Olam ýok yani Türkmenistanda действительно ne opozisiýa partiýa wa ne opozisiýon bloger wady, ne opozisiýon hiç kim ýokdy vatandaşlar. Onuň içimdäki ses diýdi ki yani dawa şunu özüň etmesen bolan oý nur diýdim men özüme. Nämen ha diýdim häzir şu taýda keserläp ölüp galsyň diýdim sen ölüp gal ýani keniň diýdim yani. Gömýärler seni şu taýda eýdiňde de maşgalaň aglyýardy gal ýani ken diýdim. Dawa diýdim ölmäkem ölöýünde özüm diýdim. Yani ölmäken ölmek ana şu vatandaşlar. Ölmäken özüň öldürýän. Ondan soň ýaşasaň Hudaýyň nemesi bilen ýaşaýan ýa. Näme diýilýär? Rahmeti bilen, merhameti bilen ýaşaýan. Biz bolun köpüýümüz ýaşamak üçin dirjaşýar. Ýaşajak bolýas bir zat edip, o ölmejek bolýas naborot. Olam biri gaýtam tersine öldürýär. Köseýär, o ýurtlarda, bu ýurtlarda, Türkmenistanda. Ölmäken özüň öldürmek içinde duýgularyň bilen ana dir aýralyk da vatandaşlar, dir aýralyk, erbet aýralyk vatandaşlar, dir aýralyk. Şo dir aýralykda şonun çykmaň ýeketäk ýoly bar, olam özüňi öldürmek eken. Özüňi öldürýän, bundan soň diýen ölsem hiç galsam Allahyň nemesdir diýen ýaşaýan bolyn. Gaýtam şu ýola çykyp bir giden doğun garnaş edinlik, dost edinlik maşgala ýaly bolduk. Olaň içinden
o arkamızdan bıçak vuranlarım oluyor. Oları da Allah tavşar yani. Bu dünyada olmasa o dünyada hataplaşak yani. Nura, O. bilýänmi? Sen bilen şol ustady erkek görüňde sen bilen entek ýaňyr täze başlaýan wagtymyz. Näçe sana adamlar çykyp maňa ay Nuri eýle, Nuri beýle, Nuri zat ol bul seni konkret ýamanladylar da maňa. Menem mara diýdim, ey diýdim. Men özüm bilerim diýdim mara. Hemme zat etdiler da ýani sen bilen dar etmemek üçin. Häzir Murat Gurbanow bilenem birleşdik de indi komanda bolup otyr. Häzir men Murat Gurbanow da maňa da dar etjek bolýarlar ýöne halk bilýär da kimin kimdigini. Palçyklyň ýalar bolýan palçyk geline galýar bilýärmi? Aa. Yo Talip bu Maňa da yolda var. diýerler, saňa da diýerler, Murat Gurbanow da diýerler. Hemme da diýip bilýär. Bunu namart. Hem namart. Hem oturýarlar, hem görýärler, efirler sypdyrmanam. Ýyzymyzdan hem bokumyzdan ýerler başlap bolýan. Dogry da aýtýan. Namart. Şagalsyz hakyka şagal wara. Talip seret. Yine sen men belki bir olayan vatandaşlar olup biz bir iş edýäs, dogrymy? Sağ olsun bize vatandaşlar. Bizim düşmanımız ağam. Bizim düşmanımız kim Nuri? Rejim dogrymy? Diktatura. O. Biz aktivistler bilen düşmançylyk edemiz oga. Hiç kimi videoda çekemiz o. Daýda birdar etmeli, seretmeli. Bizim meselem düşmanımız bir bolsa hem mämenek. Onu näme üçin olar diktatura garşy däller, bize garşy. Her kelek atlar bilen tanqid zat diýip bilýän ol gönümel däller bir predlog ulanýarlar da zonçyk ýalak tanqid ulanýarlar, tanqid sözüni. Ýöne bu tanqidyň aşagyna nämeler ýatýanyny men gowy bilýän. Kimin satlykdygyny gowy bilýän. Sizin janyňyzy ýanyp bören, täken janyňyzy ýatar. Inanyň maňa siz maksadyňyza ýetip bilmersiňiz inşallah. Näme üçin bilýäňizmi? Sebäbi sizi edýän işiňiz haýyrly işdäl. Öz şahsy ambisiýon işiňiz bar. Biz onu bilmesek hem Allah Teala bilýär, ýüregiňizi bilip otyr. Şoň üçin Allah Teala biziň işimizi ýeňilleşdirýär, ýolumyzy açýar. Siz ýalak däl biz. Biziň edýän işimizi biz däl halka edýär. Halkyň kimin ýanyna gelýärine özüňiz görüp dursaňyz. Yırtılyň wara yırtylyp bilýänçäňiz. Janyňyz ýansyn, videolar çekin. Gıýgyryp gürleýän it ýalak. Eşde adam edip bilmersiň inşallah. Görersiňiz wara. Talip men düşünem okda. Yine biz efir açsaga rejim bilen rejimin kemçilikleri bilen daja wagtymydam ýok. Şol adamlary dinlemeli köpsüni çünkü tenkide de menkide de şeýle telefonu bir giden adamlar ýazýar, agam WhatsApp'yň berädip şu an dün biri bilen gürleşmelim bolun dün giştirakdy ýatyrdym ertir jaňlaşatdyk koydum bugunum ellegmedi. Biziň aslynda seresem bir giden işimiz we olur bilen işimiz hem ýok. Näme üçin biz hiç saat etmedik yerimizden bir de video çekip başlandyryjak. Seň pikiriňçe nämeden bolup biler? Hiç saat ýok yerden. Biz bolmasa Men bap şey hiç kimden düşmançylyk. Maňa diýip başladylar. Maňa şah diýdiler. Haýyn. Şah diýdiler maňa. Ay men beýim bolýar diýdim. Men şah bolýan bolsam onda bolup dur diýdim. sana da diýdiler mi? Ay diýerler diýdiler. Diýerler, Başda adam satdy, adam berdi, adam berýär. Emme zat, ey bular Allah gorasyn o. Bular. Ay ot tutýardan uruşka. Gör dursaň ýurdun içinden bir adamlar goşulýar. Ýurdun içinden goşulýar adamlar. Çekinen oklarym o rejimden. görüplük var men pikirimçe Talip işlerine görüplük var. Bar. Görüpçilik, hasetçilik bar. Sebäbi aktivizmin galmagyna sebäp bolduk. Yani şu derece gelmegine ýurdun içinde aktivistlere karşı ýigrençiň ýokdugyny, aktivistler hamala düşman diýip görülýärdiler öňler. Şu wagt aktivistler bir halkyň sesi ýalyp görünýär, dogrymy? Aktivistler şu wagt halk näde görýär? Biziň aýdyp bilmeýän zatlarymyz çykyp aýdýarlar, sag bolsunlar, bir zatlar düzeltýärler, eýretýärler, kömek etýärler gerek ýerine. Yani bir adamyň beýniniň içinden bir erwet zady gowa öwürdük yani, sebäp bolduk öwürmegine, dogrymy? Ve biz şu wagty udaryň aşagyna galyp otyr. Ýöne aýdyp otyr. Bir de öz işimizi edeliň. Adyny tutmalyň Nuri. Men geçenem aýtdym ha. Atlaryny tutmalyň. Goy wara içlerini ýanyp tutuşsunlar. Tutuşun ýanyň haramladalar. Awa. Vatandaşlar bizim var esasy maksadymız Türkmen halkynyň gözgüýini ýagdaýdaky batgalygyndan çykarmak, oğurluk, paraforluğun ösün rejiminden Türkmen halkyny hakikatdan hem
eşretli zamana getirmek bizim esas maksadımız. Bizim şoň üçin başga zatlara wagtymyz ýok. Başgalara kän bir wagt aýratmazam gelen ok. Biz hatta men şunu aýdaýyn, Talip arkaýyn aýdyp biljek. Şolary biz bara tankydy belli edip jogap bersek monça boljaklaryny bilýän. Şolary ýalan pese gaçdylar. Yani biz şolary tankytlasagam, "Vay meni nurany talkytlady" diýip begenip o şow iýje bara uzak iýje ýatylmän diýär begenjinden. Men tankytlady diýip. Sakşto siz begenler oturýar. Olar görýän bämi Nuri? Görýändem kime gerek olar? Kim tanıýar olary? Hiç kime gerek gel o. Hiç kime gerek. Itin spisigini atlary ýok. Etçek adamyň aýygyny badak boljak bolýardyr. Ýöne inşallah maksadyňyza ýetip bilmersiňiz. Allah'ın izni bilen. La tahsaninallah. Hava, şoň üçin gelin vatandaşlar, birin esas problemamız bolan rejime dönölüň, rejim temamız esas problemimiz bol. Men bugün gece efir açtım. Gece bir içmesi Nuri efir açtım. Bir yaşlı girdi var Türkmenistan'dan, Aşgabat'tan. Jubileyini de yaşayan eken. Ay dedi men neydi cayımın dokumentlerini yitirdim. Ya yırttım dedi kalkarım gelip. Şu mikrofonu yapayın da gayrar dedim. Ve hekimliğe vardım o linye. Hekimlik dedi $4,000 parası orat dedi. Tomazak ne mi da dost? Hava. İşol yaşlı girdi gürledi konkretni. Yurdun içinden girip aydiyalar adamlar. Ondan daşary. Ada da maňa efire näçe wagtdan beri goşuljak bolup ber. Goşulup bilen ok. Ada kim? Ada ol diýene bakylan tutan dogonyň garnaşy. Ne? Balkondan tepki veren. Onu jan bir mut yapaýyn da dogon. Men yaptım mikrofonu. Efire goşuljak bolýar watandaşlar yurdun içinden giri bilen ok. Seredin watandaşlar haramdadyr internetten kesip oturýarlar. Tarap inim gawum otyum tagaman, gawum kasın çıkma işlegan ematmy. Ay wopş internet memdir buna dogan keme gyrlyşyp örendir inim mar haramda bu. Bazjyňyz kelen gitmejek zat ýok kana bolan o. La bolguny mar hemme dogany arnaşy üýşe oturdy, hemme bir çykşyda azap bolup, hemme arışka bu göne firine de girip bilmedi. Indi bärdinde netip bolany Hasan Astamyl aýda bolan gayrat et göne firine girecek. Bilema görürne bir yapmasa çykşydar netip gaýryzakka bazjyňyz kelen mar näme diýmez eder bazjyňyz kelen. Wopş gyrlyşyp önüne. Bir gayrat et. Ava. Assalamu alaykum. Alada. Nura bilýärmi şu zadyň erwet ýysi gelýär da, bilem okta görýäňi bu adamlar Esasdan ýeti gelýär o. halka zulüm edip oturýarlar da aýna adamlara. Bu adamlarym 14 tanyk çağa maňa wideolar oturdar etdiler. Paýlaşyň inşallah ertirde zatda. Paýlaş diýe haýyş etdi, meni paýlaşan mesele däl. Aýça görýän adamam. Гражданская война bolmagy любой wagt bolup bilýär ýurdun içine yani любой wagt. O zady gördüňmi sen Nuri? Amerika habarlarda zat diýär bilemok men näçe dastawernidigini. Yani şu habar maňa o zady uratdy, Allah uly uratdy. Amerika Türkmenistanyň gazyny kesipdir diýär. Şeýle mi? Assalamu alaykum rahmatullahi wa barakatuh. Vatandaşlar garajdan urşunu özler ertip barýandyr. Şu hökümetiň öz ertip barýar. Teredine yurdun içinden gelýän testler görüň da vatandaşlar. Men niye buralardan gırlışık otuyorum ya, men girecektim bolun ya, men internetimiz yapýarlar diýär. Näme etýän olsalar etjek gün görjek diýip otur. Bolmanam özi 2 saat doganyň bir gün atırma wasarda sen garada dursaň bolmada ha. Olur, çıkmasaň bolmada vatandaşlar o. Näme sen öz doganyň garnaşyň çıkmasa başgasa hiçemeye çıkan o. Yani ne görüşüňiz ýaly alşer sakatyf üçin kim görüşýär iň köp? Aýaly görüşýär elbetde. Bizden emöňde. Her gün videolar çekýär, ağlap, efirlere goşulýar. Çağalar soraýar her gün. Nirde men kakam habar boldymy diýip, olaram ýok diýär, jogap berip bilemok ne çağalanma diýär. Yani doğun garnaşsaňyz üçin görüşüň o vatandaşlar, действительно görüşmeli o. Yani hakikatdanam görüşmeli. Ara bizine
Siz köp daha siz beğendir bilen yok. Bizi vağı tügelenle bir de maydar. Siz öz içimizde ne ahile ne duygular geçirdik biz geleceğim bilen geleceğiniz bilen. Yani gati ağır günler geçirdim benim vatandaşlar. Ol Türkmenistan'na dey. Soňa vaka her can edenle ağlap beni alacaksın diýdi diňe. Giň olýadym benim. Hatta men elim naruşnikli wagtam can edip seret men elime naruşnik takdylar diýädim. Ben şolar ýaly arkaýynnym yani. Mende mesele yok. Onu näme sen aýalyň aktivist bolman biler özüň bolsaň. Alter aktivist, Güllala aktivist däl. Güllala häzir şu wagt kyn. Men bilýän. Allah can ýüregiňize giňlik bersin. Güllala dinleýän bolsaň çağalaňyza bir gowneme maslahat beripdir Alişer gidi. Iň soň şol video goýupsyňyz gördük. Awa mert bolmaly mert. Bir azajyk nemetmäň özüňizi bırakmaň gaýrat ediň. İnşallah şu ýylyň soňuna çenli bir zat bolarlar diýip umyd edýäs. Güllal apa. Şu ýylyň soňuna çenli bir zat bolar diýip umyd edýäs inşallah. Türmedekileň baryny çykart inşallah. Salam aleyküm. Wa aleykum salam. Hoş geldin. Häzir türmedekileň barysyny çykarsy diýen bolyn, häzir şu taýda ýangyş anlama bolmasyn. Biz cinayet eden işleri, meselem adam öldüren zatları derler. Täzeden sud bolar inşallah. Täze hökümet gelir. Hakikaten şol adam berilen suraga kanun itaatyn adalatly şekilde sud etdim ya adalatly şekilleme. Ýöne cinayet edenleri olay mesela çıkarıp bolmaz yani. Ayda bular görüp otursan soň bokun işini monjak görýärler Nuriye. Ya menin siyasi tutsowlaryň baryny çykart diýenler. Allah şeýdip aýyk bular. Gaýrat et var. Siyasi tutsowlara olara watandaşlar yani söz azatlygynyň peýdalanyny üçin türmäge giren adamlar. Bolmasa konstitusiýada aram şolaň türmäge girmelem däl bolmasa. Galandan täzeden sud edip täzeden üstadçylar türmelerde biýguna oturanyň bary, hatda meň pikirimçe bary adlido nemetmelim kadiyan. Täzeden sud edilmelim kadiyan. Çünkü men bu Türkmenistanyň hökümetiniň adalatyna da inanamok, kasyna da inanamok. O sülçüsüne de inanamok, prokuroruna da inanamok, hisadına da, polisiýasyna da. Şu videony uradan da maňa. Irakski jurnalist aýdyp otyra şu taýdan Türkmenistanyň gady barada. Gaýrat ediň şol Amerikanyň Türkmenistanyň gadyny satmagyny bilin. Näme uçup göre? Uradan da şu videony. Şu çynmy kare şu zat men bilesim elýär bar. Maglumat barmy size? Men aslında öňe eşitdim bilýärmi Nur men aýtdym ha Amerika gallary walla diýip bolary. Hatta Raşidem gelip gitardı bilýän bärik. Srok berdi bulara 90 gün. Adatlıkla dinledim. Näme 2 minut gürleşipdir diýämi? 2 minut gürleşipdir. Raşid berdi filan 2 minut vatandaşlar. 2 minuta da yetmändir gürrüňleri. Eğerde vatandaşlar şu zat var, hakikaten maksada varsa Türkmenistan'ı açlık olur yattan çıkarmam. Biz dine gazın zattan şu vakt imitden otur. Olam yapılsa var bundan 10 esse beter. Dermanlar zatlar, kösençlükler bundan beter olacaktır. Yani pikirlenin şu zatları. Ben Nur'a aýdyp geçecektim. Siz aýtdyňyz ya gelnece bilen ağır gün geçirdim de. Vaq men hazır sesini eşitsem, diriliğini bilsem, men bir çuz pakoy sedemem. Men onun diriliğini bilem yok. Bana takoy zatlar yaz oturttular. Yazmanlar. Allah o birinci özünüze bassın. Canınız yanmasa son gelin danı bana bassın. Öldü kaldı demek. Sizlere şunday zatlar aydılsa yakan mı? Bir de şonu zatlar ýazýarlar ha. Aramlarda oblar. Öldü gitti 30 yıl geplesene muş peydası yok dediler bana. Etmenler. Haram adalar. Eğer de men başıma bir zat gelse var, ejemi zadymy çıkıp ağlatdyraýman efirde zatda. Hakyl halal etmer hiç birine de. Yakınlarım zatdyr bir ağlap başlasa zaýatsa. Sebäbi men hiç şeýle näme dogry iş eden däller nara. Hemme da dogry edendir.
Eğer de yine bir canım bolsa şu yolla canım yine kurban ederdim bari. Yok, karındaş kovan Ağlamayın yılan var ya, iken ağlamayın. Siz uzadı. ağlamalı değil. Siz ağlamalı değil. Ne mi yanlış iş ettim Alişer ağlar yalık. Siz ağlayanı dar ettiğiniz olayın var ya, men kabut Alişer yanlış iş eden yalık. Geçerim ayttim ben size. Aytman şu zatları. Alişer ne doğru. Mert durun var ya, ağlama. Haramzadalar ne mi edip biler o? Bilin ne mi? Moşkalar bir dar etti. Menin de obamdaki adamlar menin gepim bilen yatıp menin gepim bilen turamışlar. Menin yine maydamışlar. Ben ayttım da Alişer dedim Türkmenistan'da olsa ben dedim öz yurduma baraman. Nerede advokat tutacak bulaman. Hak hukumu sorumen dedim. Hak hukuk yok. Gelinecek hak hukuk kalmadı. Hak hukuk kutordu. Farkada alıp gidenlerinde gördük hak hukukun yoktuğunu. Yani Türkiye'nin Farhad'ın dokumenti yoktu. Bunları deport yasağı kaldırıldı. Bunların elinde tek bir kararları var. Dokumentani bulan yerinde Türkiye verme hakkı yoktu. Türkiye bara beni deport etmese börden beni kovmasa benden din miydi? Ben sonuna den gidemem. Nesip bos Allah'ın izni bilen. yenge yani bir zatı bilin biz Alişer'de Abdullah'da belki tutulan olanlar belki tutulan aramız bolmasa da onları da nefsinde ağrıyor. Sebebi o zalimlerin eline düşen adam onlar adam şekline seyretmeyenler şolara. Yani şunu biliyoruz biz ve şunun için şu zalimlere karşı çıkıp görüşeceğiz. Birazcık vakt kaldı vatandaşlar. İnşallah men aytdım Allah'ın izni bilen aydınlık yakındır vatandaşlar. İnşallah yaktı günler bize karışıyor. İnanın. İnşallah inşallah. Vah canı sağlığını eşitsem Baba yığılamam. yine ağlaman şey dip gelip bara adamlar gıynanıya tam gıynanıya yemekin. Yine siz ağlaplar ettiğiniz olayın. Bunlara size rehim gelmeye. Ağlap. Ben Ölüp yatsanız yok. rehim gelmeye şu haramzadelerim. Böyle Yengeler yanlış şu zatları. düşünmesin. Hiç kim yanlış düşünmesin. Merhemim yedirecek olup yıllam yok. Bu benim içimden çık oturan gözyaşını tutubilmişsene. Çaresizliğim bu benim. Notolika ben sonuna den gidemem. Alişar'ı tapınçem gidemem. Haksızlık edenleriyem. Boynuna alana çayı gidemem ben. Ne Allah. sırf Allah'ın izni bilen. Bu yola Alişer'den hem ön Abdullah'dan hem ön Yaman Kağan adamları yitki verdik. Yani İnşallah Alişer'in Abdullah yitki olmaz Allah'ın izni bilen. İnşallah. Belki şuların şu ediyen zadı aslında var bilgeçin saklayanlarlar görecek olup bilen mi? Neme hareket ederler ki? Bunların görürler ki halkın içinde nabızlarını zaten ölçüp şuların neme hareket edeceklerini bilecek olup var bizleri. Tabi Alişer'in Abdullah halkın içinde söylen olanlar. Yani köpsi govor ya şuları sila yadı zadı diyadı. Her velayetten bazı govor yani olanlar. Yani vatandaşlar Alişer'in Abdullah ne doğru iş etti deyip dakazatı bar olsa çıkıp dakazat edin yani. Faktları boyunca. Yani Alişer Abdullah ne etti? Adamları radikal bir harekete çağırdı mı ya da bilemokta men ekstremist harekete etmediler, demediler, zar etmediler. Böyle yerde edem olsalar. Yöne Alişer'in 4 tane çağası yetim kalmalı. Vatandaşlar biz iyi çıkmalı. Alişer'e de Abdullah'a da ve şunun için aytyan bilin moşkalar var ha. Şunun için aytyan şu vakt yakınlaşan vakti iyi işimizi adımı taşlap emmesi gitmeli. İnşallah yakın vakti çağırsır edip başlayacaklar. Neçe karşımıza çıksalarım, neçe ettirmeselerim var. Sonra biz inşallah maksadımıza yeter. Alişer ile Abdullah'ın bağlı var da haberimiz yok. Senedin ben size bir radaydım. Eğer daha sizin fikriniz Alişer ile Abdullah ne doğru iş eden olsa da şu hükümet yani bir devlet Türkmenistan devleti çıkıp aytmalı midir? Yine Alişer ile Abdullah Türkmenistan'a geldi ya Türkiye'de. Daha şunu neden oklar? Bu demek hükümetin hiç gerek legitimisi yok yani. Hükümet bağırıyor Türkiye'de. Tamam yok. Sen koştun mu? Yok çıkar. Çık. Talip canım olmam. Ol Allah aşkına olmuyor. Zaproş iyi veriyorsunuz, iyi vereninizi özünüzden bileniz o yani. İyi vermeyin zaproş. Ağlaman. Kayiş ediyen yenge ağlaman yani lütfen. Gaytan Herkese güçlü. selamun aleykümler. Aleykümselam. Güçlü durun ki beyliklerim görsünler demesinler Alişer'in ayağı ecizledi.
Alişer, nerede sizi görüp şu vakta? Kim aydiyanam olsa çıkıp barak ağlan deyip haram bolsun sizin. Talip. Yok, bana hiç kim aydan yok onu. Ben prosto abin düşer. Göremem de. Adamlar sonra yürüdü bana ahırı. Öldürüp bilmeyen, seyretmesiz aydeyin, öldürüp bilmeyen. Olur yalan sahtah değil. Çünkü bu zattan izinin, hatavanın bardığını, gat pırkırasını bilye olun öldürüm. Tağım ırgıldı da doğru bu hükümet şu var. Halk göz golonda doğru. Çünkü gör otursun yurdun içinden gelen videoları, diyorsun görüyorsun halk şuna gelen, halk şuna gelen. Yaşamana şert yok, işlemene şert yok. Yani bir çıkanan var vay men inni gelmeyenlik gidiyor şu taydan. İnni gelmeyen şu taytik gidiyor. Bunu öldürün bilyeler. Şoň üçin wara men pikirimçe ol edil häzir olar ýar uly jinayet etmek hiç kimiň peýdasyna bolmajakdygyny öldürün bilýändir. Çünkü etmeýärler Nuri. Bizimkilerin olar ýaly taktikasy ýok. Bizimkiler edip görmedik olar ýaly etmeýärler. Esselere man hem öldürün da garaşar da näme essen aýlanyp dolanyp gelýändiň bilýär. Bu dünýä men eden tapar dünýäsi diýilýär şoň üçin. Näme essen tapýan şonu şu taýdan. Şular eger şu taýda şu halky kösäp öldürüp gynap oturan zatlar bolansoň-da şu aktivizm dörädi, biz döredik. Bolmasa lişni maňa gönümel täsiri ýok. Ýöne meniň wyjdanyma syganok. Düşünýän, meniň wyjdanyma syganok. Ata gönümel täsiri ýok ýani. Hani ilem mana menem mana diýip bara uğrunu koğulawrak menem Türkmenistan'da da yaşap bilirdim bolun ýöne menne insanlyk duygularym var, menne wyjdan var. Meniň wyjdanyma syganok. Ular ýa göz görterim millet paralyk etmekleri. Meniň wara şu hökümetden göwnüm haçan geçdi bilýärmi? Şu 2017'de velayetler Aşgabatda Salman başlady, propiska jaý oluýan bardy. Hasan meter velayetler Salman köçede saklap şeýdip başlady. Göwnüm geçdi şu hökümetden. Boldy maňa gerek ýa hökümet diýdim. Şoňa garşy görüşmeli. Nuri, bir adam näli jinayet işi eden bolsa da şunu çıkıp aýtmaly dälmidir bu hökümet? Mediýasy ýokmy bularyň? Bu näme hökümet o? Hökümet mi bul? Ey halky gyrlyp otyrka ýurdun içinde sil alyp barýar o suwdy. Bu haramzada şäherde aýlanyp berkä, onuň geçen ýollara salap berler o. Şu taýda bilip bolýar sizi silaman äp kirmeýändigini. Soran gyzyklanyň arada o da giden aýallygynyň ýanyna giden, Gülnaba çalaň ýanyna baran wagty ýollar näde diýip ýudurup otyrdylar. Sapokla aýlanan wagty. Nohury sil alyp otyrdy. Bagyra dagy suw barpdyr. Şo zatlar bir gyzyklanyň watandaşlar niwjeli bir şu derece ýaşamalay wara biz bilemokdar o. Aýtjaklardyňyz barmy oğlunlar, watandaşlar başga aleke gürlemejek bolsaňyz gaýrat ediň, zapros bermeň, her onu aşaryň ýanyna. Gromolarda zatlardan hiç taýda garaşmaň watandaşlar. Näme Amerikada ýaşaýan, şu taýda dünýäniň şu taýda gromolary bar hemmesi. Mesleğden hiçbir gromodan hiç taýda garaşmaň. Biz halk bolup çıkmasak wara, ayağa kalmasak. Onanyň maňa hiç kim bize kömek etmeýär, ne birleşikleri, ne beýle gromolar, diňe halk gaýmalyaga. Sebäbi biziň hökümetimiz gromolary zatdyry ılalaşýarlar. Görüp otyrsyňyz da arada sizi kovup Birleşen Milletler Gromosynyň adam getirip ýygyna getdi Krasnoýyň içinde. Ýadymda çykdymy awada da nädip dinçe alyp otyrkan atellerden çıkarıp başka adamları sizden edi saklaýar. Yani bäde görüp bolýar sizi silamaýanda o. Öz halkyny silamaýan adam. Sen näde boňa bir zat onuň garaşyp bilýän o men düşünem ol. Dinçe alyp oturan ýerinden atelliňden çıkardylar. Barın gidin diýen ýerde gidesin gelýän bolsa giderin diýen. Owa jaýlar ýykyllar nemede Aşgabatda bir giden jaýlar ýykyldy bilýän tägirler ýan gurup diýinden mon ýykdylar. Sonuçta diýki kakadan täsir edipdir ha, jaý ýykylma nemeler nesap. Owa Murad aga aýtdy, Murad aga. Kakadan täsir. Ey 1 milyar dollar ýoluny ogurlap bilýän bolsa, şoňa görüp otyrsyň Nuri, bul wagt şu wagt mafiya klan edip otyr ýurdun içinde. Daş töweregini garyndaşlar doganlar bilen üýşürip otyr. Ve şo klan Ay canagam dur aýdar. Haýrat et. Ve şo klan bilen halkyň soňuna çykjak bolýarlar.
Hemme yerde öz doğun garnaşyny oturtýarlar. Hemme yerde. Hava. Hemme yiyecek. Vatandaşlar yani действительно özüňizde motor pikirlenýän maş soralar ya nime mi pikirlenmäge de gorkýaňyz öýüň içinde. Vay men pikirim birden bilaýet edip. Yani men size bir daha edin. Pikiriniz şu beyniňiziň içinde vatandaşlar ol Wi-Fi'ya da çatılan ok pikir. Pikirinizi edi bilýäňiz mödü, pikir diýilýän zady kelläň içinde pikirlenip bilýäňiz mödü. Ya şu pikir etmäge de gorkýaňyz bilen ok bolun. Bir pikir ediň şu zatlary. Ey biz nähil ýurtda ýaşap ýörüz. Etiki nähil bolar ey bu dişine gitse. Gün geçtikçe gasalyp daat edip barýarsyň nähilek ýaşaýyş bolar. Ey men birden öläýsem çağalarym nähilek bolar ýal sorawlar kelläňizde aýlaýaňyzmy? Ya şu pikirlenýän zadymy hökümet birden Wi-Fi'ya çatylyp göräýärim ka diýip. Şondan pikirli gorkýaňyzmy ýa pikirlenmäge de. Yani pikiriniz Wi-Fi'ya çatılan ok vatandaşlar. Arkayn pikir ediveriň öýüň içinde özüňiz. Yani akşam ýataňyzda pikir edin, hökman pikir edin. Nälik ýurtda ýaşaýas? Adalet ýok. Ölümü dirimi, onu aýdan ok, türmä salan adam sany. Ha suutnamy Alişer bilen Abdullahny nädip gör. Öňkü Farhat Durdyýew näme edip gör. Hiç kim iş aýdan owa. Diňe ay biziň öz kanallarymyz oýunçy diýip Türkmen News çykarýar. Öz için yurdun içindeki istoşnumuzun aydyşına göre diýip çykarýar. Ya başka bir yerden istoşnu tapýar biri. Bolly oňa ananmasaňa ananma yani. Ellerli. Doğru ýa-da ýalan. Hökümet bolýar dagyndan isat aýdan ok. Hökümet aýtmaly vatandaşlar öz agdy bilen. Aýtmaly. Hökümet bolýandan aýdyp. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Gowmy ýagdaýlar? Sesim Ya ýetdi. taplar. Şükür edin gowmy. Talip diňe şul rejime kemçiliklerini aktarýan da şu dünkü edilen iş dogurmy? Sen aq diýip bilýän. Näme iş dost? Ýanyndaky eden işleri. Pikdiray var şu taýdan başda bolýan. Men edýän zadyma men jogap berýän. Özümem gelip bara maňa beriň o sorawma oto. Men edýän zadyma da vatandaşlar ýankyňdan diýen sorawna siz jogap beriň sene. Dünkü men eden işim dogrumy ýalňyşmy? Jogap ber okay aşakdan. Üçdün Ey, bayda wagt. Nura bir zat bada. Halk görýän agam ruhlanyp otyr ýoş-ýoşdan. Uje wara, açda agam, aç adam nämesin Nuri? Çykylgy ýok başga diýe. Çıkarın ya adamların ya tak men aç. Çıkıp uruşmasam açlıktan ölüyorum. Çıksam uruşsam belki utorun barının birazcık doyuyor hem çağlarım hem govolar çağlarım için govolar. Başka alaç yok Nuri. Nawa. Allyňma ýanky milli hopsuzluğun şakaly iti doňrusym koklananyna sümke çoýançy. Bir oturum doğruyum seresan 47-48 gidip otur. Vatandaşlarım sağ olsun golla otur. Eden işim golla otur. Sen vatandaşlardan sorasan o. Ankete eden de şey edilýär. 1000 adam var şu wagt efirde. Ey 1000 adam. vatandaşlar. Bir neçe ay munonazol Türkiýedäki 5-nji etajdan ýykylan gelnejäni ýatlan, özüni oklan. Türkmenistana gitmemek üçin özüni oklan gelnejäni ýatlan vatandaşlar. Kelläňizden şonu ýatdan çykarma. Dün maňa şondan ýene bir habar geldi. Talip şon ýalar. Vatandaşlar bir gepde 10 günlükde maňa nesip bolsa o arada da maglumat gelýär. Garaş otyň bir gepde 10 günlükde de şon ýalak bolup dur. Şu wagt bar Türkiýede näme gidip dur diýsene reýt gidip dur vatandaşlar. Inni bara bular fabrik zavodlary polisiýalar zatlar birden duýdansyz baskyn edip ço taýdan kimlikli kimliksiz raboçy wizaly däl kimliklen bolsaň turistik wizalar bolsaň kimligiň iptal edip urady otyr çünki sen işleme hakyň ýok oň bilen. Ara elinde raboçy wizaň bolmasa seni halas eden ok. Murad agan çağıran efire vatandaşlar Murad agany. Aýrat edin Murad agan çağırdın. Murad Kurbanov. Yan ýakynly. Bolýa Talip. Yan ýakynly bir waka bolýa 10 günüň bir waka bolýa. Olam näme vatandaşlar? Ýanky bir Türkmenistanyň marly bir ýerleşimiz. Öýüne oturka polis baskana gelýär. Öýüde girip başlapdyrlar. Öýü. Şo taýda ýabanjylar ýaşaýar diýseler bilip.
Indi şu tay girenden yankı tutulmazak bolup 3-nji etajdan özüni aşağı oklapdyr. Suratom var, videosom diýdiler vatandaşlar. Yeni biri özüni oklapdyr 3-nji etajdan. Yeni biri. Näme diýmel muňa, näme diýmel vatandaşlar? Türkmenistana gitmejek bolup 3-nji etajdan Turkiýada aşağı oklaýarlar özüni. Gaşşak bolan bolmaly aznaç. Ay ölmen diýenler. Ganly ýatan suratlaryna çenli bar. Vatandaşlar Olur şu yani. bir komentary ýazýanlar, daret etýänler bar, siz pikir etmeň, bular hemmesi bir kabinetde oturýarlar. Türkiýede de wa troll hasaby diýilýär olara. Kiber hopuzlukda zatda. Ýürüýte bir adamda 15 tane 16 tane accountda, her kili accountdan ýazýarlar. Ay sen eýle, sen beýle diýip. Bundan vatandaşlar şolar bir görüşmeli bolsa görüşüp bilmeýärler. Ýurdun içinde erde gezek gelse bara, olar çykmanyda ýüreklerim etmeýär. Näme üçin bilýäňizmi? Erde men şu ýolun hakdygyny bilýän, adalet üçin, halk üçin, watan üçin çykmak bu kodesdir. Her bir adam watan üçin çykýar, bir müçük. Her bir adam watan üçin çykýar, her bir adamyň borjy şol, berde men gahrmançylyk edem ok, ýa-da nury, men prosta bir şahsiýet, halkymy watanmy gowurýan. Sizem menden 5 esse gowup bilersiňiz. Berde ütköşük yok. Allah Taala hemmämizi deň yaradypdyr. Prosta mümkinçilikler ýetiredin. Käbir adamlar var, dünýä garaýşy birazjyk iratçylýar. Käbir adamlar ýurtdaşda çykýar bolyn, Amerika ýalyk ýurda görýär bolyn diýe, deňeşdirip başlaýar. Käbir adamlar Amerika ýaly ýurda gelýär bolyn, digi özüni halat etmäni pikirlenýär. Ýöne ýüregine birazjyk merhemet we wyjdan bolan adam oturýar we pikir edýär. Ey diýär, men şeýle ýaşaýan bolyn, meniň halkym meniň ýalyk ýaşasa kim bolmazmy? Amerikan ekonomikasy beýikdir. Men Amerika bilen Türkmenistany deňeçek bolmak. Ýöne iň belki Amerikadaky ýalyk Türkmenistana da adam hukuklarynyň berjay edilmegini, azat söz bolmagyny, azat mediýanyň, telewiziýada arkaň şu zatlary aýdyp bolsady, näme bolardy? Meclisde oturup problemalary gürläp bilsedik, şu zatlary soňra çykyp bolardy vatandaşlar. Ýöne haçanla bir jenaýet işi edilende we şu jenaýet işi gizledilse, köpçülük getirilmese we şu jenaýet işi indi kapar, şu jenaýet işi eden adam ondan 5 esse 10 eser we jenaýet işi etjekdir. Sebebi görýär-de безнаказанность порождает diye näme diýär şu taýda безнаказанность порождает беззаконие diye. Беззаконность diye. Ha. Talip. Ha. Assalamu alaykum gowmunda. Wa alaykum assalam. Gowy. Özüň gowmy? Gow gepleşek ya biri. Ha? Bir gepleşekdi ya. Ha. İçeri İşler Ministerliğinden ön boşak giden. Yok gerek ya. Kene berdi zatta, aňarda berdi. Bolýa olanlar şu wagt bizi gürleşerler. Sağ olun, janyň sağ bolsun goşlaýan üçin. Vatandaşlar, ýekece çözüm bar, ýekece variant bar. Ya açlykdan ölürsiňiz, ya da meýdana çykyp uje ýitiriljek hiç zat ýok bolan soň çykyp ýüregiňizi, janyňyzy ortaga öpüp meýdana çykarsyňız. Başga variant ýokdur. Bilýäňiz şonu özüňizem. Alın o Kırgızstanyň premier alın, alın Ermenistanyň premier alın. Biz olarça ýokmu näme, he? Haçan açenlik egilip ýaşajakdyk o. Hemme zat galp üstünde biz reality däl durmuşda ýaşaýas. Mene uje bar derlek gitdim ýerişdedim. Ey bazara gitýän, bazarlar diýip bahalar bir satylýan baha bir diýär. Ey dünýede haýsy ýurtda? Or kino wa bilýärmi Severni Koreýa barada? Magaziniň öňüne kley edipdirler hamala. Magaziniň içinde dolu produkty ýalyk. Ol adamam kamera alypdyr, iň soňuna da gaýtmalygyň geli aýlanýar bolen görse hakasy magaziniň içinde produktlar dälle kleyläpdirler. Bizem şo derece şu wagtky Türkmenistanyň ýagdaýy şolar ýalyk. Diri şaýat bolun o adamlar. Çağılaňyzy okuwy eşigi alyp bileňiz o. Operasiýa pul tapyp bileňiz o. Haçan açyny kösenjeksiňiz. Çıkın bir yedek ayağa alın uje yaylak ya beylak bolsun vatandaşlar. Galjaklar kän men size seriozno aýdyp otyň. Men siziň düşmanyňyz däl, siziň düşmanyňyz köşkde oturan haramzady. Haramzadylar efirim serede oturýarlar o. Beýnamyz o deýuslar bara. Ayallar, zatlar başka erkeklerin yatıp durýar, bar gürläp bilen oklar o.
Gorkucundan. Vatandaşlar gatı deýýärse bolar wara. Nämesin pul akyp durdaňyrdan vlast bar alyp gel bäriге piyos diýip ýakadan tutýar. Haýsy jaý? Kardeşim men bilem o, ýadymy düşün o. Näçe adam çykyş edýär? Duhu septim olin var vatandaşlar. Duhu septim olin bar sinekleri üşter o. Gıygar gelmeliyemay, üşmeliyemay sinekleri üştür. Neyli olay. Bunlar yani efekt olur, etmedi mi burada söyleyeyim. Avaşalar yalak vatandaşlar mene bokurdan gura dese siz de aydılar her toğrul. 17'sinde de. Gurla kardeşim. Selamun aleyküm vatandaşlar. Taleba unutmayadaylar. Aleykümselam qawmy. Başı yaşı qawmayadaylarmy canly sağmy? Qawy Allah şükür sen qawmy. Yaşı. Talipcan il wagtly, yurt wagtly alyp baran işlerini Allah can uğurna bolsun. İnşallah arkaňdadyr. Porsi sen Satı umyt, sabartyrlyk. sen ayağım sen ağdının arasında haram dadı. Aydı. Nura Mahmud dersene. Şu aşağıdaki bir haramdadı, bir kısan haramdadı, var bir clean ettireynle. Selamun aleyküm, qawmam. Aleykümselam. Qawy Allah şükür ediyor. İşteler şu ada çıkayım ya bu oturayım ben dinleyip oturuyorum. Bolly. Yine opozisiya gowun etmediklerän olup opozisiýany garalajak bolýanlar bir zat aýdaýyn size. Siz haçan müň adamyny şeýdip bir ýerik üýşürip aýagy galmagyň gurrun edibildiňiz. Siz şondan habar beriň ilki maňa. Yani siz gowunuňyzy ýetelok bile opozisiýany samsyk ýa gülkünç ýagdaýa düşürip gowunuňyzy ýetmediklerän bolýaňyz la bolyn. Haçan siz müň adamyny şeýdip bir ýerik üýşürip aýagy galmagyň gurrun etdiňiz, edibildiňiz hatda. Ha? Müň adamyny bir ýerik jemläp edibildiňizmi? Edibilmeýäňizem. Siz çünki siz bizden öwrenýäňiz siýasatam, opozisiýa bolmanam. Siz daşy opozisiýada däl. Men aýdaýyn, käbir opozisiýa bolup görünýän pitişkaň içindäki opozisionerler. Men size aýdaýyn, opozisiýada däl, siz diýen pozisiýaňyzy ütgetdiňiz. Biz dün öňüne impeachment barada çykyş edemizde, yani prezidentlikden çetleştirmek impeachmentyň manysy prezidenti wezipesinden çetleştirmek. Şonu eýýäm siz prezidentin tarapynda durup çepekçilen agzy bilen gurlap oturýarsyňyz aha. Beýdip opozisiýa bolnan, samsyk opozisiýa boljak bolsaň, ilkinji çykan günüňden iň soňky ölünçäň ýeke zat agdyňdan çykmaly. Garşylyk bolmaly sende. Bir gün mın ýalak ýaprak ýaly öwrülip duran adamyň ýygyna adam düşen o. Bilmeýän bolsaň öwrün, özüňe opozisiýoner diýen bolup ýa aktivist diýen bolup göründen bir kısansına diýänler öwrün. Düşündiňiz, biz halka aýaga galmagy çağırş edip bilýän mertler biz. Hakykatdanam başa baş diýiş ganagan mesele ýok. Ýöne görüşüňde şeýdip görüşmeli. O gorkok hereket etsen, o gorkucuňy kanallarına yapıştırıp ýa-da 2 sagatlap video çekip 5 minutda hökümeti galan 1 sagat 55 minutdan opozisiýa bolup hereket edilen ok. Beýdip opozisiýanerem bolnan ok. Diňe şu wagt bara Talip bir zat aýdaýyn.
Şu wagt bara şu halkymyzy yüzüni açyp video çekip bilen nokta gorkya bilýän hani bir hökümet bar, at bar bolun. Şu demokrasiya gelsin o vatandaşlar. Men size aýdaýyn, şu bize garşy video çekkenlere bara halkymyzyň öýden video çekip jogap berýär o. Men size aýdaýyn. Yalan vatandaşlar. Doğru. Bir de karşı görüşýänler, daret diýenler bilýän, gahyrlanýar, daratyra bilýänmi? Ýöne bilýänmi, men bir zady bilýänne, erde bir maksadymyzy ýetsek baram, olar hemmesini ýatdan çykarýar. Ýatdan bir çykarýar bolun. Halkymyzdan video çekip öýde berýär jogabyny olar. Ay, uje bara biz maksadymyzy ýetsek biz olar bara biz için. Biziň şu wagt şu dünýede arzu edip gören zadymyz erkinligimiz näme? Biz şu erkinligimizi ýetsek düşmançylyk ol bul. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem uruş edipdirler de öňürüşde. Şolaram köp rehimdarlyk edipdirler. Yani bilýänmi rehimdarlyk gowy zat adam. Ýöne rehimdarlygym ol näme şol Afrikanyň prezidentiniň ady? Bu revolutsioner bar, näme de şoň ady? Adyny aýdaýyn da. Nelson Mandela mı? Nelson Mandela restorana baranyny bilýänmi? Ona zulüm edenleri türme görde hiç de adem etmedi. İnam biz rehimdarly bolmaly. Bizim vatandaşlar, bizim düşmanımız var, rejim. Opozisyonerlerim däl, aktivistlerim däl. Bizim düşmanlarımız bu rejim halkymyzyň ganyny içýän, aýagyna badak salýan, köseýän, türmelerdäki doganlarymyza zulüm etýän haramzadalar. Ina şu hemmeti rejimden imetlenip börler. Şonuň üçin biz şolara karşı görükdürmeli maksadymyzy, davamyzy şolara karşı biz energiýamyzy gerekli däl adamlara sarp etmeliler Nuraga. Şoň üçin men çagyrýan, dawaýçy şolar bar, wapşe gurrun etmeliň, atlaryny tutmalyň, zadym etmeliň diňe maksadymyza ýetmek üçin edýän işlerimiz bilen görkezeliň halka. Näme edip bilýänlerimiz? Vatandaşlar, biz halk bolup bir fonddan gowy iş edýänlerimizi görkezip billikmi? Assalamu alaykum. 2 ýylyň içinde, waleyküm selam. 2 ýylyň içinde halk jemlenip kömek edip görkezikmi? Edip görkezik. Men size bir zadyny anlaryň. Erde biz maksadymyzy ýetsek bar, ananyň Türkmenistanyna inşallah hiç mätäç galmaz. Her adam jemlenip bara, in bolmaly birazdan gollap bolsa bara, biz inşallah garipçilikden hem çykar, kösençlikden hem çykar. Hemme daha agdy bir bolup ederiz. Men şoňa ananýan vatandaşlar. Men bir zady ýüregim bilen ananýan ki şu haramzadlar aýyrsak gülýärek durmuşymyz bolýar. Doğru aýdýan. Murat Kurbanow siz çagyrýarlar, halk vatandaşlar çagyrýar, eşitýän bolsaňyz gelaýin demek. Zarýadym oturdy beýleki telefonumda, jaňadan bir adaga, jaň etdim almady. Ha bolýar. Ina vatandaşlar, biziň erkinlik uğruna görüşýän ýolumuz ahir soň miwe bermek bosawasyna dur. 3 ýyllap, 4 ýyllap şu zatlar bardy, gurrunlar etdik. Wagty geldi, bize garşy çıkan adamlar 1 ýyldan soň Türkmenistana gidip gözleri açyldy we gelip hem goşulan adamlar boldy. Biz yüreğimizde yamanlık yok vatandaşlar. Biz halkın gowlugyny isleýäris. Biz iň esasda deňlik adalet isleýäris. Eger bir ýurtda deňlik adalet bar bolsa, şu ýurtda beýleki meseleler çözüp bolýar, çözülýän meseleler, ykdysady krizisler, işsizlik, inflasiýa, parakorluk çözüp bolýar vatandaşlar. Ýöne esasy zat düýünli adalet duýgusy ýatan bolmaly. Ve biz şu adalet duýgusu bilen ýörenmeli. Doğru diýmeli, ýalňyşa da ýalňyş diýmeli. Nurdan bir zat diýen çykjaklar. Awa. Aydın. Ýetsen, äçki geýdirlen sığılmadyk taşşaga me. Moň şeýle men gaharym gelmedi. Vatandaşlar ejemde de, kakamda da doganlar bilen söýýärler. Ziyan ýok vatandaşlar. Bularyň näme üçin söýýändiklerini biz gowy bilýär. Biz bularyň guýrugyndan basyp otyrýar. Janlary ýanýar, ot tutup alýarlar. Sebebi bara, erde dogry ýolly bolsaň, mydamasaň söýberlerim, urarlarym, ýeňjerlerim, ýöne bir söýülýän zatlara siz gynanyp oturma. Çünki bular söýmeň sebebi elinden tahtyn gitýänini görýärler vatandaşlar. Bu rejimden imetlenip bören hopuzun işgärleri var. İçinde polisiýanyň işgärleri var. Ýöne pikir etmeň hemme hopuzun işgärleri evet diýip. Owlarym var.
Polisiýanyň içinde gowular var. Biz şu gowular bilen gowy zatlar etjekdir. Watanny halkyny söýýän polisiýanyň işgärleri var. Prokurorlar var. Men inanýan ki olaryň ýüreginde merhemet duýgusy, adamkärçilik bar o. Yürekleri daşdan değerler şolaryň. Bilýäňiz de adamlar özüňizem. Hemme şerbet bolup bilmez vatandaşlar. Gowularam bardyr. Vatandaşlar seyredin. Bize beýdip söwmekleriniň aşagyna ýatan başga bir many bar vatandaşlar. Olum biz ahir soň bir zady başardyk. Agdybirligi başardyk. Jewsligi başardyk. Ve şu wagt görşüňiz ýaly 868 adam bar. Ýani müňe içinde bardy. Bizim 200.000 patpisçikli kanalımızam yok. Bar yok 10.000 kanal bilen edip oturuyoruz. 10.000 tane patpisçik bilen edip oturuyoruz. Demek vatandaşlar bizi vatandaştan gözler gelip görýärler, girýärler. Patpiskada dälen bolsa şoňa uwejine baranok vatandaşlar. Bu näme diýmek bilýäňizmi? Bu gaterwet öňe utdyk diýmek. Gaterwet öňe utdyk we maksadymyza yetmek üçin azajyk galdy diýmek. Azajyk galdy. Disýçile men ananýan bizi yeter. Bizi gollaýanlar bilen inşallah. Nuray. Sizler Ayda. Yani sizler umutdan düşmeň esasy vatandaşlar. Umutdan düşmeň. Biz siz bilen görşüňiz ýalan ha Amerikada düýnüň gunlukda Rashid Meredow'a 2 minut wagt beripdir vatandaşlar. 2 minut. Yani gözüňize getirin 2 minut. 2 minutyň içinde uğradyk beripdir. Значит, Amerikan nemesi представителleri Rashid Meredow'u wapşe dinlemedik bolmaly. Diňe özüniň aýtjak gadyny aýdyp barynamýör diýen bolmaly. Allah. Ýeňten görüň diýen bolmaly. Gorkujuny inni Amerikan centerler bilen zatlar bilen baran bolup olan giýimlerini şeýden bolup duran gaýdýalar her hilek yaranjaňlygy. Amerikada bilmeli bir zat bar. Amerika günwatar Ýewropa döwletleri. Opozisiýa diýilen bir zat barlygy üçin şu wagt gurban bolup side ýykylýanlar. Şonu ýatdan çykarma. Şoň üçin eliňizden gelen kömegimize garaşýas, günwatar döwletlerinden, Ýewropa döwletlerinden garaşýas. Çünki men bir zada düşünýän vatandaşlar. Men iqtisadiýetçi we dünýäniň öňde barýan döwletleri, iqtisadiýeti güýçli döwletleri, Ýewropa we günwatar döwletleri we şolaryň ýaranlary bilen ýöremesek bolanok vatandaşlar. Çünki pul amalaşdyrmak euro bilen dollarda olarak men bu döwletlerde. Sen özüň kiçik we ejir döwlet bolup sen olardan aýra özüňe iş edip bilen ok vatandaşlar. Sen olardan aýra. Näme Russiýanyň rubly bilen işleşekmi? Ýa Hatyň ýuwany bilen işleşekmi? Näde işleşek? Ha? On geçýän ýer bar, geçmeýän ýer bar. Aýonyň mirawoy pul euro bilen dollar. Diýmek iqtisadiýeti, dünýäniň iqtisadiýeti şuňdaşyny aýlanýar. Sen şundan bitjek ýeriň ýok başga. Şu döwletler bilen işleşmäge borçlusyňyz. Yaponiýa ýaly döwletler, Ýužny Koreýa ýaly döwletler, samsyk döwlet däl. Amerikany özüne ýaran edip faýlapdyrlar. Başga döwletler faýlany okşalar. Bolmasa ýeriň ol ujunna bolar. Tak što vatandaşlar Türkmenistanam özüni Russiýanyň ýarany bolup görkezden üçin, Russiýanyň ýanyna duran üçin Amerikadan çekinýän bolmaly. Şol sorok berdiňiz talepdir. 90 gün ýaly sorok berdiňiz. Şoň sorok haçan bolýaka? Dollar mı yam sroğu? Şeýle minni näme geldiler ka? Bilem ok entek dolar maglumat alıp yetişmedim inşallah öwrenirim men zatları öwrenirim men. Ýakynda Trump Putin bilen duşanno men siziň ýaranyňyzdan başlajak diýipdi. Putiniň ýaranlarynyň buluň içinde Türkmenistanam ma vatandaşlar gurban bolanma. Ina o jurnalistim oňun bir de düşman bolup göründiň. Aşağında da şo zatlarym ýatyr. Ol Russiýanyň ýarany. Boş versene şonu gayrat etdi wara. Men aýdyp oturna dinleýäňem. Aslında sana bir zat aýdynmy? Bu Trump'ın şey etmegi bizim işimizi yenileştiriyor. Yani halkı kösenmeyi tekleyebilir bilýärmi? Halkımız kösenjekdir. Ve halkımızın minimal şekilde kösenmemezliği için biz ayağa kalıp Amerika yani görkezmeli bir demokratik devlet. Hakikaten biz
Bize söz adatlygy bar, bize demokrasiýa bar, zat başga zatlar görkep ýola salmaly. Ekonomiçeski reformalar etmeli, beýleki. Talip seret halkda da şeyle bir zat var. Seret. Ol halk kösönýär, dogry. Ýöne halk kösönmese şey dip almasa erkinligini on gadyran bolmaýar. Halkyň bilgisi ýok agam. Halk bilen oňa näme garaşýan, olary näme garaşýanyny. Diňe ýaşap görýärler agam. Bir ýaşanyň näçe ýitki berjekdigimizi bilemiz o. Şu ýitki bermemezlik üçin biz birdar etmeli. Talip şoň üçin biz halky ayağa alýan wagtymyz, çağıran wagtymyz, halk ayağa alsa özü üçin gowluk eder. Özü üçin gowluk eder. Amerikanyň sanksiýalaryndan tupar, başga zatlardan tupar. Eger şonu etmese, olar sanksiýan berip goýýar Türkmenistana garşy. Olar näme üçin ne sağırsın? İkinciden bir zady bar seret. Bizim halkymyzda da şunu ýaly bir häsiýet bar. Men 3 ýyl öň derine gaçan wagtymyz gelin adamlar diýemizde gelmediler ha. Adamlar bir hili gaçara kowra maýwa bolsa şo tarafa gidenini gowurýarçem ayağa alyp görüşenden. Düşünýärmi? Şoň üçin häzirin adamlar näme üçin täzeden ýene jemlenişdik, ýene goşulşdy. Çünki Türkiýa öň iň bir anamdar port şotaýdy, ýani sığınar ýaly ýurtdy. Sehel bir işden kösenýän, pullun kösenýän Türkiýe gaýdy, pul gazanýardy. Ýa-da Rossiýa. Indi ikisine de suw çykdy aşağından. Ýani Rossiýada da şu ýagdaýlar gowy däl, Türkiýede de gowy däl. İkisinde de hem inflasiýa bar. Rossiýada semboly dokument ol bul üstesine de Ukraina urşalyp gidýär. Şoň üçin indi adamlar ýene bize goşulyp başlady. Ýani halkam özünden görmeli birazjyk. Biz şunu 3 ýyl öň çağırş etdik diýen adamlar diýip gelmediler ha. Çünki o wagt maýwady, işlemeni biraz gaçara kowra maýwady. Häzir indi gaçara kowra maý galmayan halk inni goşulyp başlady bile, bilýärmi? Şoň üçin biziň kyngyna düşmemiz gerek aslana teresden. Biziň kyngyna düşmemiz gerek ki şondan soň ayağa galmagy pikir edip başlaýar adam. Şoňa çen eden ok bolmasa. Ay birazjyk pul badan filýan bolsa, şon tübilen boluberýär. Goşulasam gelen ok, görnesem gelen ok. Şoň üçin sanksiýa etdi men halk kösenýär diýjek gel gaýtam şol kösenmeli ki biz şondan soň ayağa almaly. Bolmasa biz ayağa almaýas ki adamlar. Dogry. Bizim özümüz näçe gefirlerde aýtdyk, bizim hemmämiz deport etsinler la ýok, gidelim ýurdumyza, dözdölüň diýmedik mi watandaşlar? Efirlerde diýdik ha şonu. Bak, hemmämiz menem deport etsin diýip watandaşlar gelen efirlerde özleri gurlap gitdiler. Şu menem Rossiýada işläp ýörnün, menem deport etsin, beýlekilerem deport etsin, barym bilen gidelim de ýurdu dözdölüň laý diýdiler aýyň soňunda. Şoňa şo karara geldik abi. Şo zatlar bolmagy üçin tägem birazjyk gysylmaly bolýar watandaşlar. Oňa da sanksiýa ullukan kömek edýär. Bir zat aýdyn, aradaky gelnejeňiň wideosyny paýlaşdym da, indi şol gelneje bar şol efirde. Ýollaşy geldi, muslim diýip efire goşulýar, şo gelnejeňiň adamsyny jigisini jaň edipdirler häkimlikden. Plany seniň jigiňmi? Doganyň hawa, näme ýalawsyzmy? Planymy? Hökümet diýe sora diýe. Yani sen bir adama jaň edip, hemme adam bilersiň hökümet bolsaň, dogrymy? Näde sen adamyň sorap, bolýar. Prikoluşýarlar. Hakiki. Eskerler vatandaşlar. Arz etmäne yer ýok o adamlar, arz etmäne yer ýok. Götüni ýapyp oturýarlar biri-birine. Polisiýa bir zat etse, bir prokuratura ýatsaň, çäre gören ok. Sistem arkasyny ýapyp otur. Ana ýaşuly gürlede o adadaga. Hökümet işleýän ok vatandaşlar. Kadr ýok, adam ýok. Bilemok men näme. Diňe bir çykalga bar, başga variant ýok vatan. Bundan beter nire bişeksiň duşy. Bişdiňiz ok. Yanıp bişip bar ýaňy duşy. Mene hayran alyan var adamlara. Uygunlaşýa der uygunlaşmak bilen bolaýan da hemme da var. Hudaý var men erkek çaýdan o şu gallanca da 2 ýyl berget görnäýän bolun. Bir ýerek dokument soran o watandaş seni öz ýurdunda Aşgabatyňda seni pasport sorap goýunok 50 manat mı 51 manat jeda ýazyryp berýärsiz o.
Sen öz yurdunda ceza töläp görsün o. Aşgabatda gelip görün üçün. Men şu taýnyň tek watandaşam diýär o elimde pasport ýok bolun. Men şonu meňa hiç kim adar berene o. Ine adam kärçilik öwreniň bulardan. Ine millet paradlygam ýok şunno, tire paradlygam ýok şunno. Gay tam sen bilen polisiýada bolsa, kimem bolsa uwajiçilni. Gallatlyk özleri var, hatym beter bir hile yüzünü ýeli garapçyk, mulaýym yüzü bilen, mulaýym gülüp sen bilen gepleşýär watandaşlar. Ey öz ýurdumyzda görem. O şunu ýazady. Hudaý wa. Men ondan şular ýazady. Öz ýurdumda isleýän, şular ýazadyň bolmagyny isleýän. Dogry aýtdym. Menim şolar ýalak Nuri. Daşy wara şu fake ulypkada bolsa wara güler ýüzi adamlaryň. Bizinkilerde güler ýüzi ýok am ýaşaýjylardan. Hem üçin adamlar aç gezdiýär, öýündäki problemalar, berde adamlar şadýan. Gidýärler her kim hi how are you? I'm good thank you to da salam. Bize Türkmenistan'a gülýän ol näme? Tanış gördüňmi çort dip. Okay. Salam, gomlar alın ötme. Aleykümselam. Näme gülýän o zat? Hökümet yok ya, hökümetin yıkılarına 5 yıl oldu. Hökümet diýilýän zat hiç ýeli ýok Türkmenistan'da. Ne вообще da yok. Sen ýejen amniýetine ýa-da bolýam hökümet ýok. Hökümet bar, hökümet bilen gutuňa sokaryn sen zaýa, hökümet bar. Bolýam aral boş ber olara söwme. Boş ver ya. Yüz belli derlermi? Adı belli derler. Selamun aleyküm. Wa aleykümselam rahmetullah. Dünkü Türkmeniye mi? Türkmenistan mı? Ha o Türkmenistan. Hem yurtta da yara oldu. Kömek edecek olya var. Türkmenistan'ı bar bilmeyen yürüs bize barasımız geliyor. Казахстан'da Никак не mı можем туда. Да, я с Казахстана хочу попасть туда. Иншаллах, Получается, да, попадешь. Скоро, иншаллах, все будет хорошо. Очень скоро. Чуть-чуть Açık kapılar kıyafeti olur inşallah. Türkmenistan'da. Açık kapılar kıyafeti. Gel Kazakistan'daki Türkmen doğumumuz, İran'daki Türkmen doğumumuz, Oğuzhan'daki Türkmen doğumumuz. Gelin. Bar sadak verirsiniz öyle bolunu. Verin ok vize verin okumuza. Gelli mesela İran, Oğuzhan hemmesi gelýär azgarly diýen. Gelin görün mihmançılığı gelin. Vatan mukaddestir. Vatan toprağına gelin görün. Yok, Türkmenistan'da olgustu bilýän. Biz Mariski ya. Prosto sadak vermeni barasını öyle olin vize verin ok. Vize veren oklar ha? Yok bolunu. Talip dedin yapıp talip. Armaka sen näme pikir edýän? Yani şu hökümet näme ol çölle yatan çägatyny gysganýarmy ka? Nämesin gysganýar ka? Ya geliniz. Benim ok bize bar. Diňe bir sadak vermeni bolunu biz. Näme diýäňiz vize veren ok? Açan oklar şu. Açan ok. Kampanya üstünden çağırıp bolan adamlarda öz firmaň üstünden hakyky spesialist çağırıp bolan hiç ýyly. Turistler bize Nura turist sadaka bizi turistler gel tecrübelerini gaza ne olur giden olay mesela gaza uğurlayanlar bular var. Da ne Ondan verenekde korkýan gelýän adamlardan Türkmenistanyň öz içindäki öz raýatynyň gorkup ýedi ýap bir köçeden geçjek bolsa. Gözlerini açar diýip korkýar, gözlerini açar diýip korkýar. Gep berer, akıl berer. Yasna. Конечно. Ana onun biz berip sadaka verýäs bize bak bolny. Mara ömrümde çağalygymyzdan bizar bolduk ýol ýapylýandan. Üýe gelip bilmän köçelerde oturýardyk. Ay Allah sana. Yerim. Yeterli şeylere. Nuri mi? Nuri diýen. Nuri откуда сам? Mardan. Maryň öýdi mi? Mary wekil wadar. Men bayram aldım. Nerden nesene Nura? Bayram aldı durdum men.
Kaçan gittin ağam sen Türkmenistan'dan? Neçe yıl oldu gideninize? 2000'de gittim. 99 mu 2000'de geldim Tıtka'da. Şu vaatlar bayram alla Prada yotsa doğum deyip yazılgıydı nemeler vardı. Yok. Prada Bilemem. olur gittin. Ya. 2000'de После yıllarda этого, наверное, Prada будет. После этого, наверное, это... Yok değil mi? Продается, yok. Yoktu mu? Onun üngrek vardı, onun üngrek vardı. Sultan Üniversitede hatta. Birden Prada yotsa doğum deyip varatalarda yazılı duran doğumlar vardı. Rossiyada da Barasımız, illa olin, bar bilimiz, ok bilimi, ok bar. Sadaka verisimiz illa bir öyle var. Bolun ok. İnşallah. Tamam o niyet ediyor. Görüyen vatandaşlar, yaşlı niyet yarım devlettir. Adam, şeyle var adamlar var ya. Nuri, şeyle var adamlar var da, biznesmenler, milyarderler. Bu Türkmenistan'a normal bir hükümet olsa gelip pul vajid edip bilecekler. Adamları fabrika vurup da edip bu haramlar görüyen bir geçtiğin adam yurdumda saklap adamları kantorda saklap isimlik zaten edip görülür. Halk küsün, yemi küsünün okmu pinlere del. Esasda Kemal Çürük yaşasın Şam'ı, Google ondan sonra o zat var. Yegencikleri Komşuyunuz var. Görüyorsunuz. Ben TikTok'un üstüne. Klaslaşlarımız var. Komşularımız var. Görüyorsunuz. İlla baratımız illa biten. Bir yılında bir sefer olsun. 2 yılda bir sefer olsun. 25 yıl ver baran o var. 25 yıl oldu. Yok. Doğru. Klaslaşma komşuların orası gelýär diýär. Her adam öz çağasyny görüp bilenok, ejetini atasını görüp bilenok. Nämen gurrun edýän doğan. No, işte. Ama bilen işte. Aydiyalar. 6 yıl oldu. 6 yıl. Ecemi kakımı kucaklap, olar bağrıma basasam gelýär. Yani bu haramzadylar barka ne edip men ecemi kakımı bağrıma basayım. Ya vatandaşlar. Ne edip bizi kösediler, köseyelerim. Görün bir fikirlerin açık koymalar. Talip bir gün ayağa kalsalar ertireyem ütbeýär o hemmeler. Bular var. 5 dogan olup çık. Görün aydyp bara çıksalar. Ayakkabılarını alıp yetişip bilmeýärler o ayakkabılarını. Eşiklerini attım. Kuşlarını alıp yetişip bilmeýärler. Kuşlarını. Topuklarını hep yetişmeýär bular, haramdadylar. Şeyle var buları suud eder inşallah. Yöne bulur var adaletli suud bulur. Göz edip bilýän mi? İnşallah. Näme üçin açyk koýanok, näme üçin açyk koýanok, şonu düşünemek. Näme üçin açyk koýanok? Nerden açtın öz raýatyna pasport berenok, pasportdan çarşanok, näme diýär erkek dogan. Kalan millet var, bir günde näme diýär? Daşarýyda gaýdanlar, eýdiler, baraty gelenok. Zulüm olsun. Hakikattanım seyret. Näme üçin açyk koýman. Ya, şarial etmediler o. Tamam. Не живем, а существуем, бауырым. Понимаю. Наш президент тоже такой. Человек образный существо. Miller pasport dep oýnasaň madi pasport almana barsaň baraňsaň görge iýdiň. Nuri. В Туркменистане выживает сильнейший. Мы не живем, а выживаем. Onca çağırdım, yani cevap verin o. Telefonum zaryady öşdi. Когда чему быть, кем не Я видел недавно вот это видео. Кем быть, если быть, кем ты там говорил, да? Быть, если быть кем. И этот человек называет себя председателем старейшин, понимаешь? Он самозванец, во-первых. Во-вторых, в международной арене, когда он выступает, всегда я читаю комментарии под любым постом. К сожалению, нас жалеют другие люди. Также и граждане Казахстана, и другие страны. Да, я читаю тоже комментарии обязательно. Вижу я это все, да. Такой личности нигде нету. Именно в нашей стране. Он позорит нас всеми способами. У вас все это перекрыто, да, походу?
Мы, к сожалению, опущенной гривой ходим за границей. Мы не можем людям в глаза нормально. Нас всегда ущемляют. И ущемляют из-за этого шакала, из-за того, что шакалом бады. Очень biz kösöňär. Haramlar üçün. Vatandaşlar yine bir gerek yaptılar ya. Yüzümüz gülmedi var ama. Yakın vakitlerde. Люди страдают, да? Yakın Да, vakitlerde. брат, 100%. Мы ущемлены, брат. Я в любом месте открыто заявляю это. Хотя я как мужчина борюсь на этом пути, как бы ни было, я делаю все, что от меня зависит. Я не как некоторые не боюсь высказаться, и также я, соответственно, веду определенную борьбу с этим. И в этом пути я готов пожертвовать всеми, чем угодно, что могу. Я и так уже пожертвовал своими родными и близкими. Чем мне еще больше жертвовать? Я не могу своих родных увидеть уже более 6 лет. Да, понимаю, да. Yeni buraya da Сам kahraman. ты за границей сам уехал, да, брат, ты? Я в Америке, брат, живу уже 7-й год пошел. Как там? Как сказки, брат. Да, Рассказывать не хочется. да, есть у меня тоже знакомые там. А? Kesin var ya. Yok, баранок. И ты никак не можешь попасть теперь к себе, что ли, на родину? Şu vakt gürlen oraya. Kim geliyor mu vatandaşlar? Şu vakt geliyor. Geliyor. Sana gelmedi. Ha yan gelmedi mi? Ama gürle sen ha. Gürle. İsteme var sen ayken dağdım. Doğru. Günne Vatandaşlar yakın vakitte. Eyvallah valla şişimde ekimde görmedim mi diye. Bir muçuk armaka. Bilemok, men sesim yapıyor avlo. Şun sesi güçlü geliyor, näme diýär, internetin güçlü bratan. Seret, yakın wagtda bir çağırış etjekdir adamlar, şoňa taýýar bolun. Şuada 800 adam var, eşitmedik kalmasın. Biz çağırışy size datasyny häzir gizli bol, biz onu aýdamyk, aýdan wagtymyz bizden eşitersiňiz. Bizden eşitilmedik, bizden aýdylmadyk, haýsy da bir provokasiýonly hökümet tarapdan gurnup biläjek nemelere goşulmaň vatandaşlar. Bizdiňe çağırış eden wagtymyz, onu biz özümüz gaýta izleyni eders. Menden emeşlersiňiz, Talipden emeşlersiňiz, Murat Gurbandan emeşlersiňiz. Onun berde hökümet tarapdan gurnup biljek provokasiýonly käbir nemelere özüňiz alanaýmaň. Özlerim bilýäňe de öňüm şol ýazatlar bilen Sanjar wakasyny ýasama töhmet esasynda etdiler vatandaşlar. Şoň üçin şu arada da Talip aýratynam bir ýürüte bir video çekip goýsak goýarmy kady, ýani goýup işitmedik kalmasyn. 300 000 adam zaten Türkmenistan görýär diýmek. Men geçen bardım, gürleşdim ha. Barış Şıhmuradov New York'a gelip şu taýda belli bir adamlar bilen görüşipdir. Şol adamlar bilen görüşdim. Olam diýdiler, ýani Saparma Türkmen başa şu wakany aýdypdyrlar. Plan Barış Şıhmuradov taýaga alacak bolup berdi, çek bolup berdi diýip bilýän, ýoksa olar gizlin saklapdyrlar şu zady. Yaman gizlin. Çeçke bolupdyr. İnşallah şoň üçin biz öz aramyzda bilýäs. Şoň üçinki 3 adam bilýär. Baka başga hiç kim bilenok vatandaşlar. Şonu bilmeňiz yeterli. И elbette onu inşallah vakti gelene aýdars. Bilin ki vatandaşlar ol gizlinel bir açaçan. Tagam biz hemme zat halkyň öňünde ýaşaýar, halkyň öňünde gurlaýar. Efirlerimiz ortada, videolarımız ortada. Yani bize çok matematik... Nuri, nani unutma. Bir mund ağam, bir mund. Temaranı döktürmem seni gayrı bunda. Bize her zat deyip bilirler. Şoň üçin o zatlara provokasiýon nemelere gitmejeňiz tagam bilýär. Çünkü siz şu wagt bize daja hökümetin agzyndan gürläp oturan öz içimizdäki dönükler gürläne de siz sağ olun anamňyzy bildirip bizden bula beýle eken o dik gitmediňiz, sağ olun şunça adam gelýäňiz diýmek bolýaňyz. Ol vatandaşlar hökümetin bire ol ekstremist diýer, terörist diýer, her zat dik görür, bize o tagam ortada ýani. Efirlemez ortada, gürümlemez ortada.
Näme üçin aýaga alýanymyz ortada? Impeachment'dy näme üçin elan etdik prezidente? Çünkü meclis struktura çöken. Bir hak palojny kanun esasında yürüdük. Kanun esasında da prosedur esasında da gidip barýar. Biz halkın vekilleri işte aydak 800-900 adam, 1000 adam halka aşılar gelýän adamlar. Muntak bu efiri girmän görýänler var. Bir de tökmet atıp bilerler. Tagam onanmajakyňyzy bilýär. Şoň üçin bir ertirkün çağırış edemizde de yeni ekranla bolar. Biz gizliň zat edemiz ok. Oy biziň hem göçümüz açyk bolsun, hökümetiniň hem açyk bolsun. Hökümet hem görsün biziňkini, biz hem hökümetiňkini görüp oturýar. Sag bolsun, biz hem gorlayan mertlerimiz bar eken, sag bolsun, Allah ýalkasyn olardanam. Şoň üçin öňümizde açaçan bolar hemmede. Ol Barış Şeyh Muradowyňki da hani birazajyk gizliň rakmy kan adam eşitip yetişmedimi, ay olur hükümet agdarjak boldymy näme? Ay hawa sen agdarjak bolýas, sen nä atadan oğlu geçirip oturmalymy sen? Biz bunu gönümele aýdýas. Biz bunu gön aýdýas, hawa sen agdarjak bolýas seni. Näme üçin agdarmaly? Sen näme saýlaw goýduňmy bize? Ha? Türkmen halkyna saýlaw etmäne mümkinçilik goýduňmy? Saýlaw bilen sen aýryp bolýarmy? Ýok. Onda näme üçin men seni agdarmaýyn? Näme üçin biz halk bolup aýaga galmalyň aýanly? Nihayet gönümele ekranlara aýdýan muny. Bu powudu men sana bir açyk goşaýyn, bagşy gepiňem bölýän. Teredin adamlar, men bir prosto logiçiski bir zat beresim gelýär, mysal beresim gelýär. Egerde Türkmenistanyň ykdysadyety gowy wagtynyň häzirki yaman wagty düşen bolsa, inni şol bir adamlar yaman wagtdan gowy wagta galdyrar diýip bir umidiňiz barmy? Şu soraga jogap berjek barmy? Erkek ýalak bara. Egerde Türkmenistanyň girdejisem şu döwrüň ykdysadyetini ýadyňa düşýärmi? Türkmen başı goýup gidende näýle ykdysadyet gowdy. Hemme kişi gatgo pul gazanýady. İslen yer girip okap bilýärdiler. İslen ýurtlar açykdy. İslen ýurtlardan izine gelýärdiler. Pasportlaryny gurrunsyz çarşýardylar. O döwürler 10 ýyl wady. Hemme zat gatgo wagtynyň şu durmuşa çenni getiren adam inni şu atky durmuşdan gowy ýeri galdyryp bir umidiňiz barmy? Şuna jogap berip biljeňiz barmy onu? İtleň arasyndan itlere sorak berilýär. İtler näme adamam çykmaz. Yekece adamam çykmaz. Türkmenistanyň ýagdaýy, Türkmenistanyň edil ýagdaýy bar. Men size bir primeri deňeşdiresim gelýär. Meselem miwe ber oturan agaç. Şeýle dämi? Almasy bar, zady bar. Hawa bolelýän gapdalynak adamlara peýda berýär. Hawa şoň miwesinden iýýär. We göýe inni miwe bermeýän agaç. İkisiniň tapawudy barmy? Hawa bar. Ondan aňary eger şu agaç gurap duran bolsa näme diýjek? Adamlar Türkmenistanyň ýagdaýy şu var. Gurap duran bir agaç. Sebä bar şoň ýüzünde yekece bir yaprağın galanok, yaprağı galasy gelen okşa taýda. Yaprağını bile saklamany gurudy eýýäm, çürüdi eýýäm bar Türkmenistanyň. Şoň raýatlary meselem aýdaly yaprak bilen deňeşdir. Raýat galasy gelen okşa taýda. Iýlişip bir zatdan edip hiç ýyl oturasy gelen ok. Raýat şu taýdan çykyp gidenini gowurýa. O miwesinden geçdi o bize eýýäm bar. Miwesinden geçdi. Raýatlaryň içi yaprak galmaşýaly, guru agaçdan raýat galmady Türkmenistanyň galasy gelen ok hiç kim. Hemmesiniň gidesi gelýär. Şundan inni nädip çykarsın onu şu rejim nädip bizi inni şol ölün çüýren agacı diýeldip onlara miwe berýärlik etsin. Şunu jogap berip biljek barmy ha? Yekece adamam bolmady. Yekece adamam jogap berip bilmez. Sebäbi şu jogaplaryny özlerin bilýärler. Özlerin bilýärler çüýükdigini, özlerin bilýärler guranlygyny, özlerin bilýärler yekece miwesiniň galmadygyny özlerin bilýärler. Ýöne şoň üstünde de inni siz bile şu zatdan baryn, ýene de dymyan bolsaňyz, ýene de rejimiň arkasyny tutýan bolsaňyz, onu siziň özüňiz hem näýlik çüýükdigini bir hi aklyňyz oýlanyp bir gördüňizmi? Daşy men bundan beterim gaýtan pikirim edýän, siziň çağalaňyz, siziň meselem maşgalaňyz, aýallaňyz içinden şolaryň pikir edýänler, bu dinduk ärim, intagam şeýtir otur. Ay näme diýinne? Ärim de götüme taýmasan başga çäre ýok diýenler 100% bar. Ananaýyň o, şu meheme itleri, MVD itleri, prokuraturada oturan itleňiz, siziň daşy öz aýallaňyzam siziň bar. Opozisiýanyzdyr o, ananaýyň bir çağalaňyzam, çalaja şygırdasy bar adam bolsa siziň maşgalaňyzdy, siziň özüňizi ýigrenýänler o. Ananaýyň bar, eger çalaja wujdany bar adam bolsa, eger de siz ýigrenmän sizi gollaýan bolsa, onu olarum siziň haram puluňyz bilen bar, wujdansyz bir
işin hamyalı galın ham bolup gidenler. Ýöne men uzerin sizin çağılyňyz hem ýigrenýänler sizin edýän işiň. Prosta atasy bolansyňyz garşyňyza çykyp bilýänler. Hileýleňizi hem bilýänler wara. Inanaýyn wara. Boldum men. Ajol bras, assalamu alaykum memada. 100% dogry da aýtdyň. 100%. Awa. Ömrüň bolsun. Allah ömrüň bolsun. 100% medisina çürep ýaty, polisiýa, kanun çürep ýaty. Ana arada bir aşka watdy, prokurora seredýär, iş tadyňa da sereden ok. Hiç tadyňa da sereden ok. Iş tadyňa işden ok. Ben berde Germaniýada dostlarma diýär TikTok ýerdim diýär düýnüne. Eşitlemä sesim? Awa. TikTok ýerdim diýär sizin aşka watdy diýär, bir köçe bamaý diýär, wapşe Türkmenistan oýunça diýär, normal video ýok diýär. Şo ýoluň o çetinden bu çetin çekip oýnap böler diýär, ak ýollarlan diýär. Maskaro var, 100% maskaro. Neme turda Marat. Reklam üçin bir köçäni bedediler, bir köçäni konkret oňurdular, video üçin. Bolly galan ýerleri görýärler, aşka wadyňam. Neme Eýranda mehmançylyga bardym, Türkmen kanaly açdyrypdyr. Köçede adam ýokmu diýär, köçede adam ýokmu diýär. Ya Türkmenistanda kamjaga diýär, görkän Türkmenistan niýe? Görkän diýärmi? Senden başga adam ýokmuş köçede diýär. Hakiki doğru da atlar aýdypdy. Arada da Amerika şuma Birleşen Milletleri gazy neme goýupdyr, veto goýupdyr, gazy ýapjak bolýarlar. Türkiýe gidýän, Ýewropa gidýän gazylar ýapjak bolýarlar şuma habaryňyz bolsun ondan. Düňkü habarlarda çykdy şol. Menem estim. Doğru Marat doğru diýen şo habar menem estimde bara. Doğru maýdaýynmy? Şu wagt Türkmenistan şu ýagdaýyny şeýtirip zordan çüýran agaç bolup bara. Guran ballagynyň üstünde duran bolsa, galanca ballagyny kesip taşlaýar bara şo. Galanca guran kökünem aýryp taşlaýar egerde şo täze doğru bolsa. Senem esdipsiň şol, men prosta çekinip otyrdım. Şo da aýtmakdan dogrymy, haýa dogry dämi ki? Yo, näme çekinip otaýdy? Çekinere da dogry da. Yalan bolup bir yalan gurlayan olaýma indi korktum diýjek bolýanlar. Ýöne egerde şol häzir sanksiýa goýupdyr Amerika Türkmenistanyň gazyny geçirmekde, satyn almakda zatda diýär, indi bolonju häzir bir düşýänje bir çalaja bir ışıgyny ýa suwuny ýa ykdysady çalaja bir saklap duranjy indi emlägem gitse, gelýän bir nemede gitse, serişdelerler. Onu da var adamlar. Bir aklyňyza bir gelýärmi Türkmenistan? Erkekler bolly besedäň o. Men aýdy Türkam öz sözümi, öz wujdanym men neme diýär oýanýar. Anyň wara indi bu derejeden arşak nädip biz düşüp bilerso? Nädip biz Türkmen diýen sözüniň wara taharpynam özümize münasip görmeliler. Inniden soň biz beýdip ýene de uklap ýatsak anyň o adamlar gutorda indi bolly. Inni Türkmenistan şu ýagdaýyny biz çykmaly. Häzir da sanksiýa giräse da var. Ne derece biz düşşek o? Onun her bir adam ugurlugy özüni neme edip başlaýar. Arada bir video gördüm, biriniň döşünden gyzylyny ugurlap gaçýar. Arada gördüm ýene de kowuşlaryny ugurlapdyrlar. Inni ugurluň älim başlar o. Inni häzir soňra Osman döwletleri ýalyk mafiozluklar çykyp başlaýar. Keskellämi şo çykmasalar? Kes kelläme häzirin şolar ýalyk mafiozni hereketler çykmasa göni maňlaýyna goýup, daway plançy pul getirok diýip bar. Biz şoňa bar ýaso. Ondan soň da bar, wapşe erwet ýagdaýa düşerso. Ondan soň olan garşyny görüşmek bir hillallah bolýar. O rejimiň garşyny 2, o atasynyň garşyny 3 düşman köpelýär. Tohumynyň garşyny 4. Gözüňize getirin o nälik Türkmen milleti şeýle bir aşak düşer. Çykyp bilmejek bokuň içine girerso. Hıvaçit edeliň, besedeliň indi. Hasyala bolýar. Erkek ýaly bolup çykalyň ony çykmalymy çykarlar o. Bir beýtmelläler, o derejä bir düşmelläler o biz o bir ýup golýany bir neme edip ýorsar o indi besedeliň aýal eşiginden çykalyň, aýal sypatyndan çykalyň o indi. Erkek bolýaňla erkek batyr eşigimiz geýeliň o batyr häsiýetlerimiz geýeliň o indi var gaýrat ediň. Türkmen milleti oýanalyň o. Hıvaçit ony bir 2 sançak adamyň ýüzüne 5 milyon bolup düşüp o indi bizim eş bolup perberimiz olaň diýen lüboy pozisiýasyna uje biz rady bolup edip ýursa o diýen zadyny 2 sançak bir akmak adamyň nemesi şunday var. Özüňiz hem içiňizden bilýänsiňiz ýöne gaýrat ediň içiňizdäki müşlenýalaryňyzy, haklaryňyzy, içiňizdäki batyrlygyňyzy daşyny çykarmakda bizde şu problema. Çykaralyň şonu. Bolly besedeliň oglanlar, ýaşullar gaýrat ediň o. Awa heret şu wagt bara watandaşlar. Äder biziň şu efirde gurlaýan zatlarymyz gazydy, ollydy, bullydy.
Prosta seyrede oturun edir. Haberlerde, zatlarda, TikTok'ta, televizorda zatda. Köpünç TikTok'ta çıkarayadır. Bizim aydan sözümün karşısına haberlerde çıkarıp ayderler. Mine men sözümüm yatlan. Sebebi neşta paşeli bolun, onu bilýärmi? Efirde planda at barady, gürlük bolýan. Görürsüňiz vatandaşlar. Ben onu Şunu görürsüňiz, ey hakykatdan bu. Görürsüňiz bara. Keret şu an Allah ulun aydan dadı näme? Bu adamlar dedi, eğer Türkün dedi bizi sanksiya soksalar, Berdi Muhammed üçün sokarlar. Yani Berdi Muhammed diktatör bolon üçün Amerika devleti onu sanksiya sokar. Yani bir iki sanak adamının öz şahsi behbid üçün yurdu yapıp gısıp aktivistler tutup türmeye basıp şeydi oturanını olaram görüyor ya vatandaşlar. Görmedik kalmadı onu. Kılatlar için diktatör hadir sanksiya sok ya olun. Vatandaşlar biz kösünüyüz, halk kösünüyüz. Zatlar gımmatlayamy. Ay dolarını da men siz aydan 40 manada, 50 manada, 100 manada onun sana verin arkayın. 20 manada durmaz onu men aydan size. Häzirden yurdun içinde bu zatlar görüp oturan käwir biznesmenler eýýämden içi basseynli, jacuzzi'li, Aşgabatdan Torun, Änewde zatda gurulan villalaryny satyp başladylar. Onuň görýänsiňiz TikTok'larda gaçyp wurdular çünkü. Bir gämi batanda birinji krisalar gaçýady ýa-da şo zattan faturudlar eýýämden bu ödem ýaman amatlydyr. Seredip görüň bahalaryna. İkinciden aktivist Berdi Muhammedow sebäpli aktivistler aýdar. Berdi Muhammedow sebäpli Türkmenistan sanksiya girdi diýer. Ve bu bire aslında ayağa almak üçün Hasan Meter bizim gaharmızı getiripdiler. Yani haçanla yallaki bolanna o nähil gurlar bilýäňiz mene ýaňy talyň maýdany var, bize garşy gurlarlar dat diýär. Olar näme diýip gurlar men size aýdaýyn. Aýanha Amerika Türkmenistany sanksiya sokup yurdu içinden halky kıyın ýagdaýa sokjak bolup, o halky kıyın ýagdaýa sokup otyr, bulary aktivistler gollap otyr diýip gurlar. Olam kim? Jurnalist Smok, Allah Murat Gavno, şowurlar başgasy gurlamaz vatandaşlar men size aýdaýyn. Sanksiya koşulma Nuri, yine de bir sebäbini hemmemiz bilýär. Sanksiya koşulma. Aranjy spesiga salan Amerika Türkmenistan aýtdy däm 90 gün wa sen şu datlara jogap berdi. 90 günüm geçdi dämi? Geçdi ana pajansta sanksiya alarsyň daro. Daşy Trump diýdi, näme de diýdi, Putin de diýdi. Egerde biz şu urşuň soňunda näme etmedik, onda men sanksiya girden diýdi. Türkmenistan kim o oňçyn o? Yani düşünýän Türkmenistan kim ýani? Jogap berip bilenokmy? Jogap berip bilen agzyny suwalan ýalyk jogaby ýok, ilmim ýok, bilimim ýok, şoňa jogap bermän ukyby hem ýok. Oň garşynda çykmany ni tolky sözlem bilen jogap beren bir harpam aýdyp bilenok. Ho, конечно dikarda seni. Bulan hemmesine halk günäkär däne. Bulan hemmesini Türkmenistanyň topragy günäkär dä. Buňa diňe rejimiň başyndaky oturan adam näme üçin jogap berip bilenok? Näme üçin Gazakstany şu sanksiya girmedi? Näme üçin Özbekistany şu sanksiya gelenok? Näme üçin Kyrgyzstany gelenok? Näme üçin beýleklere berenok? Aly ola Türkmenistan, Türkmenistanyň başyndaky adam jogap berip bilenok. Näme üçin olar aranjy spesiga girmedi, bizinki girdi. Seýa jogap berip bilenok, seýa bizinki al diktatör däl olar näme de bolsa ýurda açyk girip bilýärler, çykyp bilýärler. Iň merkezi pasportlaryny çarşyp bilýärler o pasportdy. Bizde ölün kakoýda çarşyp berenoklar o. Daşy kağıdam çarşyp berenoklar, kakoýda pasportdy çarşyp berenoklar. Titreşip otyrlar o hemmesi bar. Bundan bir rejim bolarmy? Bundan bir yurt galmy, bundan bir zat bolarmy? Inni şular bile Karayolun diňeşdirýärler. Näde oturup bilýär? Ondan geçtik ağam. Ondan geçti o. Demirel Karayadan geçtik. Nura. Bu sonyalar, Ferit, mesela Nura şeyle diýerler. Görýäňiz beýleki döwletler Demirgazy Karaya näle kynýardy. Inni şolar ýaly ölen döwleti ölen deňemese galanlaryny deňep bilen oklar düşündirýärmi? Hatta var Nura, hatta Allah olarda vnutryny internet var o. Vnutryny öz internetleri var o, bizde şoda ýok, iň berkisi var. O daşarda çıkarmakda olar, daşarda çıkaran oklar part näme diýilýär, öňkü SSR'ň nämesi ýaly, rejimi ýaly. Hemmek işleýär, hemmek şykadan ýurdun içinde, ýurdun daşynda çıkaran oklar, ýurdun içinde internetler var gatça. O bizde şolam ýok o.
aydan sözüňiz wagt bir zat kelleme gelýär. O Južny Koreýa bir nime Severny Koreýa nimesini gördüm bir kinoda supermarketleriň ýüzüne nime gelmeýärler, surat gelmep içinde hemmeler bar ýaly korkadýar, bir tükçe elini galdyrýar. Tere indi var Türkmenistan, Severny Koreýadan ýekeje şap öňde bolsa, indi diňe şu surat galmat diýmek bolýar. Häzir indi oňa da gelip otyr şu wagt bar. Realny şoňa da gelip otyr, sanksiýan bir altyn maňlaryny hop edip bar, onuň surat goýup sypsa onuň haýylgeler bar, o gelje gelli uje boljak boldy. Diňe şo garly bar şu wagt. Birçe ädim tapawut edýär Severny Koreýa bilen Türkmenistan arasynda şu supermarketlerde diňe şu surat garly asaýmakla öňünde de bir pöküje birini goýmaly şar bilen boldy şo garly tapawutlar. Türkmenistan'daki telekeçiler bizi dinleyen ya da bizi ağızda kendi yüreğinin gollayan telekeçiler bar bolsa şolara bir gowy maslahat berjek. Sizler ziyana uçuramaňyzy islämizok. Şoň üçin puluňyzyň towsan ötermini dollarda saklan. Men size aýdyn. Esasen şundan beýler puluňyzy dollar ýok, o görgünler aljak dollar ýok nur. Baram bolsa şuda, janam bolsa paka yatırımlara gitmem. Men näme käbir kampaniýalarda ýürütip maslahatçy saklaýarlar. Ulu kampaniýalar maslahatçy saklaýarlar. Men hem şolary bir gitkäçe maslahat bereýin ki ertirkün ziýana uçurap maşgalaty bulaşyp görmesinler. Arada siziň etdiňiz dollarda saklan puluňyzy biram puluňyzy täze bir zatlara yatyrjak bolýan bolsaňyz, täze bir biznese, oňa daşarut bilen baglanyşykly bizneslere häzirlikçe girilmeň durum paka. Näme boljak belli däl çünki soňam puluňyz töläbilmesiňiz ýa-da harydyňyz alyp bilmesiňiz. Şoň üçin ziýana galmak islemeýän bolsaňyz häzirlikçe şu Amerikansy da Türkmenistany gödüňe tutup gören döwrüni puluňyz kisäňizde dursun, seyfiňizde dursun, ýa-ni gowy şol. Ol prosentde berip zat edip asla ony zat etmä. Sen bana giň zadyň gurduňy ne diýäňär Nuri? Men arada bir biznesmen bilen guruluşdum. Ay diýdi, men ne diýdi, $1 million mat diýdi, tegelik milionum bady diýdi. Şu wagt diýdi, anan diýdi, $100 maňa diýdi, pully do, $100 berjek adamym maňa pul şu wagt şu derece aşak düşdüm diýdi. Sen var şu näme de bolsa, gowda da aýdyp otyrsyň, oý biznesmen galmady, hakyky biznesmenler ýok. Galan biznesmenlerim ýa korrupsiýanyň bilen ýa çorwaň çorwasynyň üstü bilen yegenleriniň üstü bilen çeýdip ayağa aljak bolýarlar, gorkup adamlar da edip çürkäp da edip gadanjak bolýar. Normalny biznesmene ýolum galmady. Halal gadanmak üçin, halal işlemek üçin, o halal biznes açmak üçin daşy şertler ýok. Diňe haramdan haram bolmaly, diňe wizatga bermeli, diňe çürkemeli, ağlamaly. Sen şeýdip biznesmen boljak bolmaly Türkmenistan. Ýöne o da biznesmen bollugy däl, o da haram rejimiň itleri bollugy bolýar. Halal arasda biznesmen praktiçiski Türkmenistanda galmady. Sen halal hereket etjek bolsaň ýol ýok sana. Ýapyk şo ýollaň bar ýapyk bara. Düşünüp bilýän, şoň üçin Türkmenistan gaty kritiçiski ýagdaýda. Türkmen milleti oyunun artık o gözüňizde dürtülüp duranda görüň o gözüňizde dürtülüp duranda talep etmäni oňoruň o görüň inni aýtmany oňoruň o diliň ucundaky hemme bir baglanyp oturan saklap oturan kiledaşlaryňyz aýryň o dilleňiz gürläp başladyn aýaklaryňyz hereket etsin illeňiz bar tutsun halal zady o gidin o inni bolly всё уже хватит o iki sanak bir yeter yetmedi adamdan gorkup o хватит da inni bar. Doğru canım. Nesip bolsa burun halk ayağa alaram. Maksadyna yetmänem öýüne de girmedem. Bir gün çaçkan soň maksadyna yetmän izine öýüne girmeýe bu halk men bilýän. Hatta biziň ýanymyzda içeri işler ministriniň şahsy düzümi bilen Harwulluň şahsy düzümem derrew halkyň tarapynda yer alar diýip umyt edýän. Çünki olaryň günü näle aslına seretsen. Olaryň günü näle. Olaryň 7 milyon, 8 milyon işlep görürler. Üstesine de var bir gidenen buyruk berýärler. O näde betden heýdi bet işim ýok diýerler. Diňe buýurýarlar. Bar otay git, bar muňa git. Diňe şo maşinymyň bindiğinde de gidýär diýär. Bir giden. Dapça sey, on sey, man sey. O maşgalekler. Korrupsiýa diýär şolar. Ayağa almaly diýse oğlum bari. Näme banista şika wayanlaň bar bilýän. Öňküden burada ana şeýdip korrupsiýa etmäge mejbur bolan organ işýärleri. Ana oňa seretmez. Netip bolsa o günäňiz geçiler näme üçin diýsen siz de düşünýäsiz. Sizlere 8 milyonjuk aýlyk berýärler eliňizde.
Soňam gidýäňiz bir gidenem iş buyurulýar. Etmeseňizem bolanok. Onu etme üçin 5 milyonluk benzin uýmaly belki. Zapçası maşiniňiz, onuňyz. Diňe iş sebäpli gidýär şoňa. Onu siz 2-3 milyon bilen maşgalanyňy ekläp bilmejeňiz köremelimi? Yani şoň üçin men işini özüm Türkmenistanyna kamam şolaryň bir azajyk neme diýärini bilýärdim yani. Bir gedek edil 100%dem gollap baram okdum ýöne bir de olmasa bir de boray dostum me 10 manat saklama göýür gitmelerim mahul yani. Şolaryň bilýärler şo ya başçygyndan buyruk berilýär şoň üçin dur görgüli şo taýda bolmasa işden kowýarlar. Oňa da iş oňormaýan diýerler o pul getirip bilmese. O tarap amma başçygyna pul getirip durmasa oňa da iş oňoranok diýerler oňa. Ondan işden kowýarlar. Son videolarda var, ananmayan şu öz Karaoğlu Türkmenlerimizdin içki dünyasy, içki karakteri. Şu daşy var, karşı soramokda özlerine var, peslik bilýärdiler ondan. Häzir biraz ul ýaşdakylar özleri aýdarlar. Birinden karşı sorap zat edip şolar ýalyk bir aýda diýip umalyat etmek ýa ýene öwretmegi özüne var. Namartlyk bilýärdiler o. Inneke häzir döwürde var. Karşı soramoklyk prostoy zady öwürli. Hiç kiminde namartlygam görenok. Hiç kim neme deden ok onu pazorum gören ok sebäbi eklenç zat durmuş ykdysadyet yaman kyn boldy. Ondan artık hasam beter inni uğurlamagam bir häzir normal zady giyip otyr. Ene meçitde kuş oğurlanýaly 42 tane kuş oğurlandy diýe o bir ayak ýalaňy silip ýörep bar aýagym biçdi we keýdip bar algap ýör. Inni wara daşy var inni uğurlamagyň özü inni normal zady giyip otyr o. Olara karşı pul sorum oken. Düşünýärmi ýagny ne derece biz aşak düşdük. Gaty erwet derece aşak düşdük o. Şoň üçin bar inni hwaçet adamlar betedeliň gaýrat edip inni näçe aýtmak bar o. Ýaşy ata bir gamçy, ýaman ata müň gamçy, müň edek aýdy otyr. Ýene de giren okmy gaýrat edip inni şo betetmeli zamanymyz geldi. O öýdür. Evet, birden de desmellerden. Assalamu alaykum Murada, hoş geldiniz. Birden de desmeller. Arada bir bayanlarla gepleşdik, daha ettik, tanıyanlarımıza. Hiç kim ok atmaya diyor. Duh yok diye. Doğrudan da denmez size. Ol zapastok edinde gelip sana biri pistolet ya avtomatla önüne çıkacak adam yok vayınların içinde lişni. Duh yok ona diye. Onu öldürem ettirmeyeler diye Kurban Uli'nin rejimi var ha. Şunu öldürem ettirmeye sebep ne için? Olur ettiraysa olur. İçerik yurdu Avrupa'ya, Amerika hiçbir devlet almayanlar onu. Uje olur avtomat Rozus değil ya o Putin yarak biliyor musun? Şoň üçin men pikrim çara korkmalı zat yok berdi ara. Galanna mödüňiz görün. Ya yanlış aýdýam Nura Talip. Yo doğru aýdýam. Yani bu taýda gorkorýar zat yok çünkü näme biz hemmemiz bilýäs ki harwlaryň jay problemasyny çözüp bilen bu hökümet o. Bir zat aýdaýyn o adamlar daşar ýurtlarda, şunu ştoýlarda harwda işlemek awra ýok daýma. Harwy bolmak ya da nimede molum bolmak awraly zat. Bizde şu harwylar molumlar işin daşar ýurtda gaýda otyr onuň näle kädet. Nura ýene bir zat aýdyp geçesim elä şu taýda ýatdan çykarmakam. O harwada işleýänler watandaşlar bizim öz dogan oglanlarymyz o. Öz jigilemiz, öz doganlarymız. Şoň üçin hem doganymyz bize gelip yarak tutur edýärmi? Gelip bize atar edýärmi? Eddilözi. Doğru diyorsun ara. Doğru garnaşyny da ol. Biz daşy ýurduň adamlary däl, biz Türkmenistanyň halky. Biz başga ýurtdan gelip Hasan meter ganygyzar da Türkmeniň. Hasan meter ganygyzar da asta beýdip gaýtan beýde. Murada şu prezident inni bizi ýene de täden ýokary galdyryp bilermi diýen soragyna näil jogap berersiňiz? Täden ýokary galdyryp diýeniň näme? Iqtisadiyeti edip yok. Yok, şu adam ne gurwal ne serdar Türkmenistanyň ne geleceğini çözüpdiler, ne iqtisady ýanky ötüşe getiripdiler. Näme? Iqtisady ötüş näme bolýar? Iqtisady ötüş bolandan içindäki iqtisady ulgamlar, ýani hojalyk ulgamlar, masalan üçin maşina guruluşy, masalan üçin neft gaz, masalan üçin o hojalyk, masalan üçin guruluşlar. Şuraya modeli mi oylap gördüm Murada? Onu näme diýen? Yok, ol hiç model oynasa, oynamasa
Eger içinde korrupsiya bolsa, olur ösmeýär. Eger de kadrlar, yani korrupsiya ediyen kadrlar saylansa, olurum östürmeýär. Sen östürjek bolsaň, inisiatiwaň bolsa, mysal üçin men ministriň ornmasary, men inisiatiwam bar. Minister derä şo inisiatiwany alyp getirip prezidente neme diýär, prezidentin basýar. Bu ukyplylar basmaly, sebäbi bu inisiatiwasy bu düşünen ok. Ondan yankı şöyle konflikt örüyor ve diyecek olan adım komanda yok, bir topor yok. Şu toporu bir alıp barıcı yok. Şu toporu okey, biz ne etmeli? Haydi показатель kaldırmalı. Şunu ne etmeli onun için? Yankı haydi bu doktor bilen işlemeli. Bir pudo kaldırıp bilen o. Bir pudo kaldırıcı olsam sen hükman 2-3-4 pudo kaldırmalı. Derru. Misal için o hoca kaldıracak olsam sen maşinstроение kaldırmalı, yani transport kaldırmalı. Buğdayı daşamak, ayırmak, traktörleri, mekanizasiya gerek bolýar. Onu kaldırmalı. Sen su podogunu kaldırmalı, suları üpçün etmeli. Bolmasa o hocalyk ösmeýär. Ana sen gaptalyna şoňa degişli podokları kaldırmaly bolýar. Diýmek, komanda diňe o hocalykda da beýleki podoklarda topor bolmaly, bir reforma etiljek topor bolmaly. Ýok, oraya adam ýok. Reformları kim ediyor? Adamlar ediyor. Pudog eden o. Pudog'un içindeki inisiyatif grup ediyor. İnisiyatif grupa anırda dursun. Bunun hemmesi butonunu karıp sanıyorlar. Ol bir. İkinci, devlet oluşumuna şu Pudog'u östürecek olsam kaptanını finans işlemeli. Yani kreditli denejny sistema. Yani kreditler işlep durmalı. Pul ayrışığı bolmalı. Bir misal için o hocalık yani urukturunda östüründe maşin kuruluşu, yani transport kuruluşuklar olmalı, yollar edilmeli, elevatorlar kurulmalı, skladlar kurulmalı, eksport etmek için maşinler çekmeli şonu. Yani şu pudoklar östüründe, şu pudoklarda da investisiyalar gerek. Sen diňe o hocalyk etmersin, olur da etmeli bolýar. O investisiyalar oğurlanýar, ösmeýär. Diýmek, biz diňe bir ýolumyz bar, ösüş ýolumyz bar. Gurban bilen Serdar Berdimuhamedow ýol şökünde diňe bir ýol bar. Olam nevit gaz satyp avtozapravka bolmak. Başga ýol ýok bunun. Olam häzir mümkinler sebäbi serdim. Irana gaz berýärdi. Amerika Raşid Meredi çağırıp stop diýdi. Giden ok. Azerbaycan üstüne Türkiye berýärdi. Amerika diýdi stop, giden ok. Diňe Hytaý galdy. Hytaý hem adal başlatýar Russiýadan alýar. Mundan ardan alýar. Adally ya, ine şoň pullary ýok. Ine şoň üçin bir ýerde pul bolsa, ataly ogul ılgyýa şöýre. Yaponiya bizim yankı rezervimiz 1 trilyon 400 milyar boldy diýse, ılgap Yaponiya gidip wystavka edip şuradan pul çekecek bolup her zat edýärler. Sen bir ýurtdan pul aljak bolsaň, ýöne alıp adamlar aýlyk bermäni soňsaň, onu soň berilmeýän o puly. Hökman suratda 10-20% derru aýlyga berýän, ýanyp duranda galany investisiýa o hojalyk edýän, ya bir ulguma edýän de şo ýerden pul alyp, ýanky şol bergiler bermeliler. Bularda oraya plan ýok. Sen hiçbir eşit gördüňmi? Meýilnamatyny Serdar Berdimuhamedow. Men sana aýdaýyn. Azerbayjanyň prezidenti Aliýewiň meýilnamatyny ogurlap, Türkmenistana ýa sifrler dödüp çap etdiler. Hem şo meýilnama boýunça atçot verdim, näme etdi? 1-nji ýylda, 2-nji ýylda, 3-nji ýylda haýsy bir ýanky ösüşler kazandık. Yok işlet. Türkmenistan'da kredi deniş sistemi işlenok. O demek näme? Adamlar MHM banktan pul alýar valyutany, giýje gidip ýanky gara bazarda çalşýar da şu valyutany ýerine goýýar da bütün bulaşığı büdjetde edýär. Sebäbi o valyuta 3 ýardan gelýär, 10 bazarda 19'dan çalşyp, ýene 19'da sokýarlar, şöyle makinatçylyk edýär, hakyky statistika ýok. Inni, ünsör. Gara bazarda valyutany çalşyp sokýarlar, diýmek şularda konvertasiýa ýok. Konvertasiýany Merkezi Bank bir bazar etmeli. Yani fond bazarda aýlanmaly şu konvertasiýa. Bank, beýleki banklar olan klientleri, firmalar şonu zakat etmeli. Maňa 100 000 dolar gerek. Banklar şu bazarda satyn almaly valyutany. Onu ýazat ýok. Значит, eksport ýok. Значит, biznesmenlerden hiç tat et bolmaýar. Bular diňe garadan işläp günlügi rahmete
Olar ofitsialny günni görüp bilmeýär. Ofitsialny оборотları ködüp daşurda valyuta töläp, oradan valyuta getirip bilen ok. Yok, mümkin näl. Kim galýar? Diňe neft gaz pudo galýar. Oğucular yıkıldı. Beylek pudoklar yıkıldı. Häzir pudokların arasındaki hasaplaşıklar yören ok. Bular hemmesi battı. Nalog va bergiler var. Beylek birine bergiler var. Gurumalar, edaralar yapılıp dur. Ekonomik işlen ok, iqtisadiyyat işlen ok. Şu güne kim getirdi? Serdar bilen Gurban Berdimuhamedov. Näme getirdi? Sebäbi daş döwrüne ne kompetentli adamlar, konkurensiyaspasobly adamlar däl. Bular aylap bilen ok Türkmenistan'ın ekonomikasyny. Häzir Türkmenistan'ın ekonomikasyny, iqtisadyny aýlajak bolsaň, öňkü ýyllar ýalyl gaty kyn näme? Sebäbi uly konkurensiýa. Kriz gidip dur. Kriz Amerikadan başlasa, şoň tolkuny Türkmenistana gatyrýar. Ýewropada başlasa derhal Türkmenistan urýar. Siz diýerdiniz Amerika bilen Türkmenistan bagly. Bagly, global ekonomika häzir. Türkmenistan granisasyny yapsa da, ýa-ni finansawy nimeleri yapan ok. Olar dollarda hasaplar gidip dur. Mun korşodnam yaptılar Germaniýada. Häzir Dubaýga açyp gitdiler. Şo korşodlary işlejek bolýar. Çerez başga bir döwletiň üstüne gönden bular hasaplaşyp geçirilen oklar. Bular bankrot, polny. Bergileri doly. Nähil ösüşük gurgun edýän? Bular katastrofa getirdi. Düşünen oğam. Bular bar çözgüdi häzir bir döwletden pul alıp ekonomika goýup newit gaz ýa-ni bahasy galynça garaşmak. Başka nimeti yok, bunun planı yok. Yine Avrupa gelende Paris'de ýa-ni sergi boldy da. Newit gaz sergisi. Şöýerde näme diýär? Gurbanlyk gitmekkä. Men size dolar ýagdyran. Sergiýe geldi. Bir topar nimetde adamlar getirdi. Yine ýa-ni korrupsiýon, maşennik kampaniýalar geldi bile. Şolaryň gitdi. Ýewropadan bir adam gol çekmedi işlerde. Bir adam investisiýa etmedi. Boş. Prosto boş. Kim işleýär Türkmenistanda neft gaz bilen? Diňe maşennik kampaniýalar. Öz kampaniýalary ýa-ni offshore kampaniýa açyp şolara işleýär. Gurjulörmi, Dubayda ýa-ni offshore kampaniýalar açylyp ýa başga ýerde açylyp işleşýär. Kitaylar işleýär murada. Şytdypytdy Kitaylardan gorkýan balandan saçan ýaly saçýa. Ya birden çıkalgasy yok. Şu tupi neme diýärdi. Şu aşakda diýär biri diýär murada gepiňizden bölýän bagyşla. Nirden bilýän sen niýe? Ey men saňa aýdasym mele akylly adam, umumly adam. Bilmek gerekmi var bu zatlar üçin gözüň bilen göreň okmy? Halkda iş ýok, halkda pul ýok, halkda normal ýaşaýyş ýok, durmuş ýok. Näme buňa başga? Näme gerek? Yok, men düşündirýän argumentlar düşündirýän. Allah diňe Türkmenistan beş kanal telewizyon internet ýok. 60%'dan ýokary işledik Türkmenistan. Häzir daşynakly içine giräýse 80% galýar. Türkmenistanda konvertasiýa ýok, keypini ýok. Umuru bilen ok, hümmetini sakla bilen ok, ayla bilen ok. Şondan ýok. Üçüncü, Türkmenistan'da adamın orta aylığı 1.500 manat. 1.000 manat. Ol aylık diýerler ekonomikanın aylary ýaly. Bu aylık bilen ýa-ni okupasiýa sposobnosy ýok, hiç zat ýok, aylap bolano. Ötüş bolmaz. Bunun bar ötüşi ýa-ni neft gaz sokup, satyp, onam pullary Gurbanyň şoğuna Dubaýa getirip, şo ýerden guruluş berip pul ogurlamak. İçinde üleýsinler diýär. Ine. Sen ötüş etjek bolsaň içinde etmeli. Sen Dubaýyň şoğuna ötüş etbilen ok. Sen Türkmenistanyň içinde etmeli. İçinde etjek bolsaň birinji sosial problemaly çözmeli. O diýmek näme? Pensiýalar galdyrmaly, orta aylyk galdyrmaly, minimal aýlyklar galdyrmaly. Onuň üçin iş ýerleri gerek. Onuň üçin investisiýalar gerek. Hani barmy şol atlar? Yok. Kim berjekmi şol atlary? Bir aýtdym men 60-70 milyard investisiýa berjek. Yok. Mysal üçin biz Fransa bilen ulaşdyk, berelýär. Ýöne demokratiýa bolsun, siz gelin. Demokratiýa bolsun biz bereli. Diktator döwlete beremiz ok. Siýa gaýtargy ýok ondan. Ine kim bersin pul? Eger bir döwletde %100 korrupsiýa bolsa, onam hemme döwletler ýa-ni korrupsiýany kesitdiýän gurumlar onu tasdiklasa, kim bersin sana? Mysal üçin bir maşgala bar. İçinde maşennikler şöyle pul ýagsa maşin paşin alıp pulsuz gezip ýörler. Başga bir maşgala şoňa kart berdinmi bir mysal üçin $100.000 bermez ýa olur beýle kreditler gaýtarmak bergide kim bersin şolara?
Onun hiç mümkünçiliği yok, hiç kim işleyen yok. Son şu pullar berir yani. Türkmenistan'ım şeyle. Zavod fabrikleri yok, işler yani. O yerden nalog gelen yok büdjete. Büdjetten pul yani şol belgiler berip bolan yok. Neft gazdan gelen pullar doğrudan büdjete aylamanı yetiyor. Ananın neft gazdan gelen pullar satıp şu pullardan adamın aylığını kaldırbilen yok. O zaman sen ne hemen gurur ediyorsun? Adamın aylıkları, ministrin aylığı $350-400. Aylık olmanla. 34 yılla ünfer $350-400 ministerler, bizde $100-150. Seyret 34 yılla ödürsen ne aylığı? Minimum $250-370. $600-700 aylıkları var. Şolur kallı. Şurada ekonomik aylanıya olur ösüp biler. Yine hazır Aliyev ile ne yapıp şefnama çektirir. Ne 2 milyarda çektirir. Hazır Özbekistan öz nevit gazını taptığı bu tordu. Türkmenistan'ın elektroenerji almaya, nevit gaz almaya, Türkmenistan'ın granitsası yapılıyor. Qaytip özü eksport et başlıyor. Sen niye satacak nevit gazını aydan? Hayfi ötüş olacak. Hazır gelecek yıllarda ötüş yok. Qaytip yapılış var. Neyin ötüşecek? Ya şunun bir aklı var mı? Fonda varıyını kaçırıyor, nanotehnologiyalar getiriyor, enerji yomki производстволар içini açıp şöyle elektroenerjiden drone yerine valuta satıp şu haritlara Amerika, Avrupa satıyor, oluyor kelle var mı burada? Öttürüyor. Yok olur ya kelle yok mırada o ne sen o nanotehnoloji diyorsun ne ama iyi yani atma dip soruyorlar o. Ya bu kelle bolonu da gödük adam kukları var arada bozulmalar bolonu çün vermeyeler ki. Olur bilen ne mesela IKEA var Şveçyan kampanyası. Türkmenistan'da yaş yetmedik çağları sen zor bilen palta da yıldıryan deyip sen paltan alacak geldi daha. Yani bu zatları kaçın sürüyor Avrupa, Amerika birinci bilen adam kukları seyrediyor. Adam kuklar bolonu olsa olur bilen oturup salamlaşan oklarım da azı. O taraftan sağ olsun yani bu ne ben soracaktım la Imrada bu gellik her $7 milyar net alabildim kalsa. O hiç 7 milyar bu kurpuşlar mesela burada edin ha. Halkı alla doğara. Benim şol alanların içinde fikir ettim. Ha doğru mu kaysem? Yaman eve sokla ya. Men size bana bir minut verin men size düşündüreyim şu an. Evet. Men Türkmenistan'la 2 tane zavodum vardı. Kan çıkarıyordum ve un çıkarıyordum. İnanın, kan çıkarmak için hem statistikanı aldırdım. Neyle östürüp men maksimal her adam, her maşgala günle kan alanla men abarotum ne yaşa bolmalı deyip keskitlek gördüm. Keskitlek gördüm ulzat der eken. Ne yapıp? Bizde adam tanı az, maşgalada her maşgalada yani adam tanı azalt gidiyor, östenok demografik kiçeliyor. Значит, perspektivi yok. Bizim rıynağımız, men alanda boldum, bizim Türkmenistan'ın hakkı 1 yıllık yani sahırı kandı, 15 günde çıkarıyor. Men bar abar oldum şu yerde, misal için $7 milyon geçmiyor. Yıllık abar oldum. Ünfer. Şimdi ünfer, geldik her şöyle biznes etti. Atlar sattı, at uğurladı, eğitti, beytti. Şun bar abar oldu, 1 yılla bolon abar oldu, $10 milyon geçmedi. Mümkünler. Bize oraya alıcılık yani mümkünçilik yok. Export diye ağlar da dedi. Şun cemletenim 10 milyona baran o. Ünfer. Sen abar olun 10 milyon olsa, sen atların, piçiklerin, yani eşeklerin hemmesini koştun, hemmesini atlar koştun, 2 milyondan geçen o. Şimdi bağırsın sen 15 milyon ettin. Ünfer. 4 yılda şu firmanın 15 milyon 60 milyon. Sen 60 milyon abar oldun mu lan? Utulun diyene senin elinden alanına 7 milyar ne çıkıyor? Bana düşündürün şunu. Yine ben 60 milyon 4 yılda abar ol ettim. Ondan bir hükümete ayttim yine siz benim elimden aldınız. Yine 4 yılda ben şu 7 milyar yarım kazandım. Ben şunu yani kim gördüm deyip. O ne el çıkıyor? 60 milyardan 7,5 milyar. O yöne bir zat Türkmenistan hem yerde korkup kaçmıyor. Bunlar 7,5 milyar koydu. Hiç kime cevap vermedi. Cevabını aldı. O cevabım yöne bir marallı cevap. O hiç yuridik nemeler yok. Demek, hipotetiski da
biz gözün öňümizde pikir edeli. Şunu 7 milyar koydular. Kim vermez şu 7,5 milyardy? Gurban verer mi? Biz vermeli. Maşenlik Türkmenistan'da maşenlik edip batırlı. Şöyle iverli Avrupa aktivistler karşı görüşmeyeni. Indi Avrupa'da da yine maşenlik edip yine 7,5 milyarda Türkmenistan'ı batıracak bolýar. Ve yine de bizim pulumuz olacak bolýar. Maşenlik devam ediyor. Bar ediyen daha değil. Mun yankı daşına çıkıp pravozащита açıp bir aktivisti çıkardı mı? Nuri yadında mı sen tutulunda? Türkmenistan nemede, Türkiye'de. Han çıkıp ayttı mı şunu haçabı? Giyece gün ılgadık. 3'ünü Alman, 4'ünü Alman çıkardık dedi. Hani bir söz ayttı mı? Ya ılgadı mı? Bunlar ne etti? Daşına çıktı. Türkmenistan akademiyasını deyip önüne pravozащита grant alıp oturdular. Boldu. Sonra ne ettiler? Şunu ulanıp yine de Türkmenistan 7 milyarda batıracak olup atak ettiler. Yine geldik Karizm'in yüzü. Hakiki. Ya bu Murada 7 milyar değil olun derro hal murası yine pul. Ama üşyalar olur korrupsiyonerler da derro üşya yankı pul var ya da üşya maşin işletmeli. Kayıt fami. Biz şunun için men yine aydiyan vatandaşlarımıza bizde nomenklaturna pozitsiya var. Ön Niyazov vakti onu yalap, korrupsiya edip, diktaturan kaldırıp, pul oğurlap, Niyazov fiyali. Niyazov'un tuton son kaç kaydanlar var. O bir grup var. Nomenklaturna pozitsiya. Yine devlet başına gelen yeni skemaların pul oğurluyor. Ve halktan çıkan adamlar var. Nuri, Kakarına baydak bastıyada dedi yönü pul oğurlamaz. Talip, arası işliye halal adamlara kömök ediyor. Murat Urbanov öz biznesine diye nalog töliye hükümetten pul oğurlak gören oğulana anırda duyan. Hükümetin yanına barmağını orkak sebep erki bize pul oğurladı diyorlar. Yok. O zaman biz bilen olur deniştirip olmuyor. Şunun için biz ulu linye çektik aramızda. Nomenklaturla pozitsiya. Yani rejimde işleyip, gollav olur, o rejimi güçlendirip, o yerde de tutulup kaç kaydanlar, indi bir yerde opozitsiya oluyor. Ne hemen kimin opozisyası onlar? Ve hakiki halktan şu dağıtları yürüğü düşüp, hakiki görüşü çıkanlar var. Nuri, Alişer, Abdullah, Talip ve beylikler. DVT toparıyor. Bir de opozitsiya nimemiz yok. Görüplüğün bamka diyen mena iç işlerine birazcık iş oňormayanlıklar üçün kesek atmak yadayına yadına düşýär ama saylaw döwründe bizem kandidaturamyz goýupdyk bolun şonno men size aýdypdym Allah Murat näme diýipdi men diýdi Murat Gurbanowa garşy video çekjek zat diýdi ol menem o wagt aramyz bardy bolun näme gerek ýam diýdim da bolun sen şolar ýal saadam aýtyn şolar ýal türkanymy aýtyn şolar barsa biz barp bilem o bilen okmy sen şoň üçin şolar barmalyalo we biz barp bilmejek bolsak diýip gurrun etdi. Eştin vatandaşlar 900 adam naştayda. Şu adam şo niyet bilen video çekip otyur. Şo niyet bilen bire karşı bolgusuz zatlar edip otyur. Opozisiya karşı opozisiya bolup otyur vatandaşlar. Özünün şahsi behwi halkynkydan öňe geçirip men hatta geçen yıl bir video çektim ağam. Ay dedim şu tökmetliğinizden ya dedim kim görüşer o sana görüşsün menini bollu bestir deyip efir ettim. İnsan efir edip koydum 2 ayal olun. Şu haramda da koyaydı o Murat'a. Siz de devam ettiniz, zat ettiniz görün YouTube'larda videolar çekmeye devam ettiniz onu. Men koydum onu bu haramda da koyaydı. Yo ayaktan atılışıp şu maksadı biz koydurma kendine. Son yere video çektim ben. Hani boluna çekin ha, devam edin ha, önünüz açık koydum ha. Bolun inni ne edip bilen o zaman, yedin ha deyip video çektim o zaman. Şeyi teyden başladım. Ünsök. Burada aytdım bolarmı? Aynen. Ben yanıma aytdım. Şulwara opozitsiya belki bir-birine söýgendir, zar edendir. Ýöne ananyň vatandaşlar, opozisiýanyň wekilleri hiçine de karşı minne vallahi yüreğimde bir gramım abide yoktur o. Töhmet atarsınız ayda maksadımızı yetsek var bizden baktlı adam bolacak mı? Şoň üçin goýun oşul birek düşmançylyk etmeýäliň. 5 günlük dünyada ýaşaýar. Allah şaýat hiçine de karşı minne yürekde kiň gahar yok. Nuram şeýle belki var belki efirlerde zatlarda biri-birine söýgensiňiz aýdasyň ýöne kiň
Haçan da adamın yüreğine гордость olsa var, ol adam hiç açan не сможет добиться великих высот. Allah Teala halamayan bir воистину diye Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ayet şunu. У человека, который будет каплей гордости в сердце, diye, он не войдет в рай, diye. Allah Teala гордо adamları halamayan, tот возвышает себя, ходит на земле горделивым. Vallahi içime de karşı yok abide meni. Nurda da Murad Ağa'da da şeyle. Men Murad Ağa'nın 2 safar gördüm. Türk Amerika'da görüştük. Şula adamın yüreğine yok. Beyleklerde de yoktur. İnanın bana vatandaşlar. Bizim maksadımız şu rejimi yıkmak. Talip yok. Talip. Mesela ne mi de desene. Ben biliyen ho. Abide yok. Ne mi var desene. O Toğuşan yürekli ödü korkok. Şular barsa men niye bark bilmen niye ki. Ay men sen sıçak bolsan men ne deyin ay men günahkarmayan o. Men afitsan aydan. Biz varsak şöyle sizden bararsanız. Yani biz varmasak sizden barmasanız. Qıynansam. Ine men bir zat belli keçecek bolýarna. Biz üýüşüp prezidenta ýüzlendik. 1 Awgustda. 20 Awgustda biz karar çıkardık halk bolup. Ine devlet toporuna Türkmenistan'a 100 miňlerçe adam var. Nurin ýerinden ýürýän 5-10 miňlerçe adam var. Talibin ýerine ýürýän Türkmenistan 60% diňe talip diýipdi. Biz aydanmyzda ine şunu adamlaryň ýanky pikirini aýtdyk. Biz öz 5 ýanky Allah muradyny aýdýar 5 adam çykyp öz pikirimizi aýtmadyk. Sağ ol. Bir näçe wagtlap işläp, arlaryny diňläp, adamyň maslahatlar berip, kömekler edip bolman soň şu soragy goýduk. 5 ýyl işläp. Inni Serdar Berdimuhamedov bize cevap berdi. Gel 2 adam bize cevap verdi. Türkmenistan'ın içinde anonist Ana Seyit ve Türkmenistan'ın dışında jurnalist Allamrat Rahimov. Ünsör bize prezidenti doğru koyduk. Biz netice çıkardık. Bize kim cevap veriyor? Serdar Berdimuhamedov'a derek Allamrat Rahimov cevap veriyor. O zaman kim şu adam? Men bilemok kimde. Öden bir rejim karşı bir gedem görüşen o dine gollya. Rejim karşı kim çıktı? Kim öňe gitse? Şu Murat Ulan çıktı mı? Şoňa karşı görüşýär. Talip Nur çıktı mı? Talip Nur'a karşı görüşýär. Näçe görüşen ok mysal üçin Direlçe karşı, Dursultan'a karşı, Alişer'e karşı, ýanky Abdullah karşı diýe ay olar kiçirak. Ine ýöne kim öňe gitse şolara karşı görüşýär. Näçe? Murada başlan gepiniz böyle aýna. Murada içiniz ot ýal ýanyp durandyr, bilýän, düşünýän. Yok, men ýöne wara. Dawajy şu belli bir şahs barda wapşy aýtmalyňlar. Bizim öz maksadymyz var. Şu rejimi ýykmaly, ýumurmaly. Işo bolly. Men pikir edýän şu wagt temamyz şuňa perkulça adetsek has gowy amat bolarmy kadýan adamlarym bizden şu zady eşdeti gelýärmi diýjek bolýanlary. Şoň üçin şu rejimi Türkmen milleti aýryp bilermi, batyrlygyny täzeden döredip bilermi diýen sonra o täzeden geçip şoňa jogap beräýlen gowsy bara. Şoň üçin Murada siz şoňa jogap berseniz. Murada şuna переключаться etip bolýarmy? Bina 9 adam ýüşürip ayağa galyň gurruny edip bilýär şu wagt. Şolum bir öňe düşdik däme ýa. Ýani bu uly düşdik ýani bu bular kim diýer ýa-da siz kim diýer ýalak zat däl ýani ha biz opozisiýa şuna çenli başarmadyk zadyny başaryp Allah'ın kömegi bilen ýa elbetde. Biz bir sebäp men şoňadan anýan Allah ýöreýär ulum diýen bolsa biz şondan ýöreýänler. Yani näme üçin distribütörna içindäki ýekece daşyň galan bolsa şonu hökümete rejimden sana bir derler. Yani ýekece daşyň galan bolsa sen ýene Allah murady geçýän. Biz öz görüşmede geçelim. Seret, biz näme gazanyp bildik? Gelin şonu kesip berýän. Biz 5 ýylda halkymyz bilen işläp, oň dertlerini aýdyp, maslahatlar berip, kommunikasiýa edip, hökümet bilen maslahat berip, şonu düzeltjek bolup her adet gördük. Tanqid etdik, söwük gördük, ýalwaryk gördük, ýanky öwük gördük, hemme adet bolmady. Ondan oturup 1 Awgustda soralar berdik. Şu soraga haça bir jogap berin. Onu da üntermen äherçilik edip ýanky ümsün bolup ýanky bize üntermedi. Biz näme etdik? 22-sine düşüp olanlar, adamlar, şular hiç vakt bize jogap bermedi. Sizin yapýan videolarynda da
Biz şunu önümden kaçırdı etmeliler, şunu yapmalı şu doğru. Bollu pisi yok. Inni Serdar Berdimuhamedov prezident değil. Şu her gün oturan yeri impeachment bolan cinayet iş, o cinayetçi ve günle ağır cinayetin içine girip oturuyor. Şunun için kaçanla siz yüzlönünüzde inni Serdar Berdimuhamedov deymen sebebi halk olup biz şunu allık, şunu veripetini. Inni biz halka yüzlönmeli. Çıkanınızda aydın. Men prezidenta da yüzlönüp gördüm. Men ona da yüzlönüp gördüm. Inni men halka yüzlönüyorum. Bana yardımçılık edin, bana kömek edin. Halk varıp, öyüne varıp, nimetine varıp, pul verip, ya kömek edip, şey edip, bir derdine, bir derman olup, bulaymasa, halk olup, inni kömek edecek yok. Yöne şu dağıtlar kaçan utanmalı. Biz köşkününe barmalı. İstesek istemedek. Şulardan ösüş yok inni. Bular bir kanun. Serdar Berdimuhamedov bir kanun bolsa kakası avtomat oluyor bir kanun. Avtomat. Indi şular bir kanun. Biz neyem etmeli? Bir tarafta bir kanunlar var. Bir tarafta da halk. Biz kanunlu. Biz Türkmenistan'ın grajdanları. Bizde status var. Konstitusiyanın 3. maddasına alımlar takayım kuvvetçini. 3. maddasının esasında biz yeketek en yukarıda devlette organ. Halk. Yine şun esasında biz решение çıkardık, netice çıkardık. Yine şun esasında biz barabiliyoruz ve şunu işten tutsak edip yankı suda çekiliyoruz. Yine şun esasında biz bütün dünya adam haklarını koruyan jarnamanın esasında istendik maddasını al, yine şunu ediliyoruz. Biz 1972 yılda kabul edilen grajdan ve siyasi haklar boyunca deklarasyon esasında şunu ediliyoruz. Bizim arkamızda ulu yankı konvensiyalar, şartnamalar ve konstitusiya dur. Yine Allah'ımra tarafı öğrenmeli şu zatları. Yöne gürlemeliler. Yine şunun için şu zatları arkamızda salıp biz ömür gitmeli. Başarısı yok. Aşaktan her kim ayağa alalım deyip yadalın vatandaşları koy bizi kollayan eginleşler, illeşler sizlerin barlığını belki vatandaşlarımız, korku oturan vatandaşlarımızdan bir görsün, bilsinler yeke değerliklerini. Çünkü köpüsü yeke alan yalak duyuyorlar. Hani bizi bilen canlaşsalar hem illeşler, siz bilen canlaşan o var. Onun için her kim aşağıdan ayağa kalmalı diyelim yani yadalın vatandaşlar istiyorsanlar yığınlaşmak adatlı konstitusiyada berkidilen. Yine görün vatandaşlar aşağıda bir giden adamlar ayağa kalın deyip yazıyor. Siz yeke değilsiniz vatandaşlar. Yani Seret Nur men şeyle başlan Seret men şeyle bir adam aydasın böyle. Her raýat öz sesini pastayan arda yazıp men prezidente de yazdım, prezidentten cevap gelmedi, men prezidente de yazdım, cevap gelmedi diýär. Her bir maşgalada bir problemi var. Şol adamlar kakay razniца tapawdy näme prezidente hat üstü bilen yazdyň ýa-da aýagyň bilen şo haty alyp köşküň öňüne bardyň. Näme tapawdy diýär? Hiç kim tapawdy eden oga. Sen şeýle de öz derdini prezidente ýetiresiň gelýär. Poçtaň üstü bilen baran ok, jogap gelen ok adamlar. Alyň eliňizde şo hatyňyzy gönüp pişkon barında köşkü tapşırın şo hatyňyzy. Ýöne bir tarihde barın hemmäňiz. Meselem aýdaly 1 sentýabrda alyň hemmäňiziň näme derdiňiz ba bolsa hatyda ýazyň şonu tapawdy. Näme poçtaň üstüne etdiň näme aýagy üstü bilen gönüşüň köşküniň territoriýasyna okladyň tapawdy näme. Alyň danym gelin bir günde saat 10-da baralyňda köşküni oklalyň şo haty diýär onu. Sebäbi problemaňy alyp problemaňy ýazyp hata Serdary bermek üçin problema däldir. Oň üçin seni türmäge basmadylar. Gelin men derdim aýdýan ýazdym hatda men diňlänok prokuraturada diňlänok o da diňlänok diýip bir giden ýerik her bir maşgala minimum 10 geden arda ýazan şu wagt her hil dürlü problemalar bilen şeýle görem. Alyň şolaryň kopýasyny alyň Serdar ene bu kopýany az ýazdym jogap bermediler. İçine goýuň şo konwertiň içine delil namalyňyz hemmesini üstünden özüňiz ýazyň öz problemaňyzda baryň aýagyňyz bilen köşküň öňüne dänim berin şo hatyny. Tapaw näme üçin poçtadan beriň dok diýse poçtadan ýazylan hatlar baranok köplenç baranok onda näçe gerek. Jogabym gelen ok diýin. Ene şu wagt men geldim hem jogabyny etjek hem hatym berjek. Gözüm bilen ene tapşyrjak. O jogabyny aýdyp bilseňiz has o ýetir aýtsaňyz bolýar ýetir için garaşalyň şu taýda oturup bereliň. Näme tapawdy diýär.
Bir yer yarıştaydı. Ağam beýsen ýeder kaň bilen ýoga diýerlerdi. Hiç de adam etmeýärler. Kim diýär ýoga diýär. Men 100 gezek bardym, ýoga etseler meni ýoga derdiler. Arkaýyn baryň. Siz ýoga diýäňiz ony ýedi arkasy bilen ho. Baryň şo hemmäňiz bir şo hatyňyzy alyp çyka baryň. Ýeliňizdäki konwertiň üstüne gömýäňiz. Şoň içine gömýäňiz o. Her bir adam bir çyka kagyz bilen barany kagyzyňyz oklaňyzy gömülýär o jolun 7 tokumlay. Kagyzyňyz üstü bilen gömülýär o. Näme diýip oturýarsyňyz? Awa öýden maşgalarynız atpar, çağalaryňyzy, enataňyzy, dogonlaryňyzy, babalaryňyzy, atalaryňyzy hemmesini atpar. Eger ýeder kaňyz bilen ýok etýän bolsa, ol diýme, onu galtaman diýjek bolýarmy, ganfor diýjek bolýarmy? Ýani olar ýaly bolýan bolsa, onu diýmek konkretni görüşmeli olur. Şu bizar edýärler ýa siz näme geleňiz ok. Biz baryp şo taýdan gurulap aýdyp bizar bolup gaýtdyk şo taýdan. Düşünýärmi? Seret bizim halkımızın içinde näle adamlar var diýsene. Men şu gurrumy Türkmenistanda kamıştım da. Ol bilýänsiňiz Türkmeniniň köpüsiniň öýünde razvedkalar döwlýä ýa sim çykyp durýar şey dip bilýänmi? Şo iki çykyp durýan minus plus bara, şo simden hem milli howpsuzlyk näme urun edýäniň eşdämiş diýilen zady ananyp gören adamlar bar. Bar. Kölewesinden gorkup diýerler. Ya olar ýalam köleweňizden gorkmaň o adamlar. Olar ýalam ýok. Onda da öz prokurorlar gorkýan, onda da öz prokurorlar gorkýan. Prokurorlaryň ýanyna sahatdeşlige barsaň, öýüne baraňda da telefonyň gapyň ýanyna goýup gel. Şu telefonyň üstünden niýe öçük duran bolsa näme gurrun edýäniň bilip bolýar diýär. Prokurorlar diýär şonu. Bir zatda da Nura bir meseleler. Ýa ýokordon Galasawany aýaga almak bardan çekde ýokorda ene şu taýda görýänsiňiz. Men şu meseleni düşünürüm ýanky biziň gahmanlygymy da aýtdy, ine telefon açyk bolsa dinläp bilýär. Men şu ýerde security'de işleýän. Security diýmek şu bir ýerde bodyguard, ahrana bolsa bir şöyle bar. Onda men jandarmlar, polisler bilen işleýän. Men şonu her wagt soraw berýän. Ey, bizim telefonlarımız dinlenýärmi? Öçük bolsa dinleýärlermi? Olar näme diýär? Murat diýär, biz ösün nöwlet diýär. Fransa. Bizde istenik abarudnya bar. Ýöne indi özüň pikir hemmeler dinlejek bolsaň, bizim personalymyz näçe bolmaly? Ýok, bizim fişimiz bar, ýanky spisimiz bar. Şurada teröristler, ol bul bir agrançyny adamlar bar, indi olar dinleýär. Ýöne bütün milleti dinlemek mümkin näme? Diňe bizde istenik döwleti mümkin. Şoň üçin prokurorlar aýdýar, o diýär, bu diýär, gorkuzýarlar. Sen çopony dinläp, ol Yesenullah çopon nämetini dinlejek? Bir adam dinlemeli bolsa şöyle oturmaly dinläp. Şeňmi? Giýje ony ýazyp oturmaly, onam ýazyp oturmaly. Erti şoň nimesi bar? On babinalar ýetmeýär. Diňe bir çopon dinlejek bolsa. Giýje ony. Sen näle milleti dinlejek? O mümkin näl. Ya da ine 3'ten 2'si şah Murad ağa Türkmenistan'da diýerler. Sen näme gurrun edýär? 9000 sany MHM var statistika boýunça aýlanýanlar. Türkmenistanyň halky näçe? 5 milyon golay. Türkmenistanyň içinde 3 milyon adam var. O 9 milyon sizler o 3 milyon edäýdi billaý? 2 milyon. O mümkin näle? O mümkin näle? Onça aýlyk ýok ha. Ýöne bizim özümüz bir üstüne arda yalan bolaýmaly. Olam näçip? Sebäbi jemgyýet çökdi. Jemgyýet ýok. Häzir arda ýazmak ýa ýallyklyk Türkmenistanda iň zor trend boldy. Ýani alyp barýar hemmeladi. Diýmek bizde una birek ýerimize aýtmaly erkek bol, gaýdyp beýle etme. Dabaýym azgyr bolaly diýip özümüz bolsak, şo zatlar ýitýär. Ikiden bir şah diýip men size aýdaýyn, onu ýürüte MHM-ýe ýaradýar. Ine mysal getireýin ha. Lewapda birini bir bıçaklap öldürdü. Indi MHM näme ýaradýar? Şol adamy MHM öldürdi diýip ýaradýar. Diýmek MHM şol ýaly uly isleýän adamy öldürip bilýär. Yalan. Polny yalan. MHM-niň özü aýdýar, biz ýürüte şol ýaly nimeleri ýaradýar, adamlar gorkurýar. 9000 sany MHM bar. 9000 sany. Başga ýok. Çykýan öň az bolan bular ýekelýär. Ya 9000 sany diýdi, öňün şoçun öýdýäne. Şolong içinde
bir 50 sanak ya da 30 sanakdır ağam bir de karşı görüşýän. Galanın mara watandy, ýüreginde wyjdany bolan adamlar hoşu 30-40 sanak ya bar 100 sanak diýdi näme watandaşlar 200 100 bolsun. sanak adam. Biz o Türkmenistan'ın içinde 3 milyon halk var. 200 adam näme bilýär? Hiç zat. Onam etraplar, vilayatlary paýlasaň Aşgabatda bir 100 adam vardır. Mar vilayatyny gaty etse bir 20 adam vardır. Şeýle o 20 adam Mar vilayatyny näme sakladylar? İkiden bir şah yok o oraya. Sizin pikiriňizçe Türkmenistanda näçe götürüm halk şu hökümetten hem nägiledir hem ayağa galmak isleýändir. Hem nägile hem ayağa galmagyň tarapdarydyr. 60% bardyr men pikirim. Şu at men anket etdim şu aýda da 42 sana adam ses beripdir. 92.86% ayağa galmalypdyr, B ayağa galmaly ýa-ni 7%. Men pikirimçe var Türkmenistanda 85-90% bamka diýen. Çünkü bu ýurdun esasy gaýmany ýan her wagtym az bolýar bilýäňim, ýurdun gaýmany ýan adam. 7% halkyň satnaşeňysyny alanda 7% adam şu rejimiň adamlary garny neme dip gägir oturýanlar garny sipap ana şolar. Browadan statistik alanda da Browada var bir 5 san 6 sany şermenler var. Ardaçlar var. Galany beýlekler onuň ödüňiz näme statistika çykaraýyn. Adamlar men başaça hazap etdirýän. Türkmenistanda 255 min sany hökümet işgär bar. Hökümetde işleýänler. Şonuň jemi gaty etse bir 10 miňi bu ýaşa korrupsiýa ýa-da galan kötünýär. Dogry dämi? Onuň geçenler mümkin 5 miňi. Şu 10 miň daşyny ýene bir 3'e köpelläý, ýa-ni ýallaklar var, ol var, bu var, o ýa şu hökümet işgärlerini korrupsiýa edýän bizmenler var, zatlar var. Onu 3'e köpelsäň 30 miň bolýar. Indi seret, Türkmenistan halky 5 milyon. Şu 30 miňe şu rejim laýyk. Näme laýyk? Ýa-ni galanýa da gaýtyp şu sistema gowy tebe adamy galan bilmä şonuň haklaryny bulur ýa. Demek 30 miň egerde 7 milyonu alsam 5% bolýar. Takminan 5%. Indi 5% ola iýýänler Türkmenistany. Gemirýänler şu rejim gerek şolar başga bolanok. Şu hiç wagtym galmaýa gaýtyp rejim taklajak. Indi 95%dan meniň pikirimçe 20-25% şular öli. Sen şular wara giýje öýüne taçagyň öňüne motivasiýa edip düşündürip etseňem şolar galmaýar. Diňe taňa toğra berer. Ine men Türkiýe baryp şolary et gördüm, maňa toğra berýär. Sen näçe galanýaň şundan? Hiç tat galanamok. Onu näçe sen şunu edýäň diýip taňa toğra bererler. Şol hiç wagtym galmaýar. On jemledem 30%. Ine 70% halk öňe gitmejek. Meniň pikirimçe. Ol 25% eger 70% halk giden ýagdaýynda olar ýeňiş paýlaşmana gelerler. Bolmasa gelmeýär. Indi 70% diýmek näme? Üstünlük döwletde. Absolut üstünlük döwletde. Türkmenistan bol, Amerika bol 60%dan köp nägelik bolsa, avtomat gaty çalt ýagdaýda şöyle revolýusiýa bolýar. Ýa-ni sistema çalışýar. Biz 70% eýýän 5 ýyllarla takminan 1 ýyldan bäri gezip ýör. 70%. Ine şoň üçin bizim aýdýan adamyň ýüregine ýanglanýar. Adamyň killisine ýanglanyp başlady. Sebäbi biz 70%da gelip şolar berkitdik. Ine şunu häzir biz ekranlary öçürip dursak, hökman ýa gan döküşi bar, ýa bir zadyň üstüne bar ýa şu 70%. Umumýa. Ýa şular taýar. Indi biz şunu şu 70% massany gowy organizowany sistemna akydyp ýeňiş adamlary. Gan dökmän, minimalna ýa-ni adamlara ziyan ýetirip. Mysal üçin MHM da aýtmaly, polisiýa da aýtmaly, ýa-ni waýenler aýtmaly, kabinet ministriniň hemmeti aýtmaly, aparat prezidenti aýtmaly, ahrana prezidenti aýtmaly, biz size karşı däl. Sizem bizim dogan garnaş daşdan 3'ten 5'ten ýa-ni 5 arkadan soň garnaşlar. Gelin şunu düzeliň, toýlalyň,
bir milligram kan dökmelin bütün dünya görkezeliň boldy. Mesele çözüldü. Hemmeten bizar. Prezidentin ahranatan bizar. Yani aparat prezidentin bizar. Hemmesi düştünlü. Şul iki sany yer ýurdun bilen Türkmenistanyň geleceği yok. Absolutno yok. Şular iki sany ölü siyasi maslahat. Boldy şo. Ine şunu biz şul potensiali biz organizowna bir action'a geçirip bir rezultat kazanmak. Ine bizim işimiz. Biz finala geldik. Ine bu ikisi aydın. Bölýän olin. Bu ikisi agam iş başarmajagy görünüp tura iňerki watan habarlar telewizion atjaňam olin. Öňden gidip barýa, ýa ministerler, onu kabmin, o meclisiň başlygy olur wara şeýle tetra poýuz bolup ýöreýärler. Şo taýdanam belli bulan iş başarmajagy. Poýuz bilen ýyzlyny oluram. Ana birinji klasyň okuwçylaryny gezdirmäne ýa-da bir setir edip. Şonu ýaly edip gidip barýan ministerler görüňde sen ýurtda bir zadyň ütgemejegini bilersiň. Çünkü minister bir pudok yol başçısı, bir pudon yol başçısı olu. O ne edip minister diýilen adam gürleşenli prezidentten 3 metr ýyzda durup gürleşýär. Onun o nirden problemany aýtdym. O hojurlukdaky, saglykdaky, iqtisadiýetdaky problemalary ne edip ýetirsin ol. Intak oň bilen şeýdip deňeden gürleşip bilen ok. Psikologiýada bir zat bar watandaşlar. Hatta enata öz çağatı bilen gürleşenlerde çağatyny şu ýokardan teredip dälenim diýdiňi diýä ýere goýup çağan gönmel şu göz gawadyna gelip gürleşdi ýa şo çağany diýä senden duhovnus tarapdan basmazlyk üçin. Yani çağa bolup biler käwir kemçilikler bar bolsa şonu diýe galkındyrjak bolsaň diýdiňe çöküp çağan gözüne gawadyna gelip gürleşdi ýa. Biziň ministerler prezident bilen gözüde gepleşip bilen oga. Nirden ondan Türkmenin probleması çözülsün. Nädip çözülsün? Gözüňiz getirin, bir setir gurçuk ýalak bolup görüň açyň şunu problemi çözjek bolsaň dialog bolmaly. Dialog bolanda ine mutaşy men Nur bilen işleşýän kabinet ministriniň vekili Nuri, men ýolbaşçy ýa Nur ýolbaşçy men şoň urunmasaby. Men gönlüni Nur bilen dialog edip pikir alyşyp mesele çözüp bilýän. Ýöne Nuri diňe maňa gürlese monolog bolsa, menem diňe ýazyp tursam problema çözülmeýär. Mümkinler. Ondan siz ine şular bilen ötüş bolarmy diýäňiz. Bular ýygnak geçirini gördüňizmi? Gurwanyň ýa-Serdar Aýdanda bular ýazyp durlar. Başgalar bilen oklar. Salamu aleykum. Hoş geldiňiz. Olar eýem ruçkada ýazyp durlar. Salamu aleykum, hoş geldiňiz. Olar gul, zaложник. Zaложник adam näme barakatuh. Taýda bir ýazypdyr, ministerler deptere näme ýaýar, Nuraga diýe. Ey maňa da gyzykleýş ol näme ýaýandyklary. Bir gördüm surat çekýän ekeni, ýa-ni gördüm. Ýa surat çekýän eken, ýazmady. Olar ýadanam oğlo, yalandan elini gymyllady oturýarlar, yalandan. Maşin önýärler surat. Bir teret Serdaryň ýerine bolsam daray, ýygnakdan soň han ministerler şu bloknotyňyzy goýuň stoluň üstüne doý gidiň meni bloknotyňyza näme ýazanyňyzy görsün. Ey ýa-ni bara. Tam da keletaň näme ýepleýän öýden bilen ok ýazatlar ýazanyňyza geleýärip diýjek. Çäre bolýar. Çärede prezidentiň öňüne çykýan adamlar bolýar. Meselem Ferhadyň işgär, organ, Lyboy bir açylışda bir ne zastavada açanna bilýän adamlar çykýar. Bu prezidentiň ýanyna barandan soň şol adamy bir aýlap howpsuzlyk çagyrýar. Näme diýdi? Hawa men şeýdi, sen näme maksat bilen şeý diýdiň? Ne? Hawa Liniýeden çykyp görlemek adaganna garaşy. Yo, bilýän, toşna gürläňde de näme üçin şeý diýdiň? Lady Boss başy eger de bara meselem Trump diýdi ya Sarkozy diýdi, şolar ýaly prezidentler adamlar şolar ýaly edýän bolsa, onda bütün prezident srogyny bara çağıran adamlar näme bilen dopros bilen geçip gider de onda.
Eger Trump'ın duşyan adamları näme üçin beýdip sorak berdin, näme etdiň diýse bütün 4 ýyllap oturan prezidentliği nimesinde tronundaki adamlar dapros bilen geçip giderdi 4 ýyllap para. Etme işleri yok prosto olan var. Lişne en yakın adamlamda baş oynayalak sorak berlen. Gelip şeyle oldu diýip gurrun edenden aýdýanlar lişne men öz yakynymda. Şu taýda ýokmu kana şol ýazan adamlar ýokmu ka prezidentin şol nemesine gatnaşyp aýdyň sonra näme ýazýardyňyz dogrudan mar belki oturan bardyr şu taýlarda bir girip. İstat ýazanoklar wagt geçerýärler näme ýetişen zatlar bolsa bölek ýazýarlar şoň ýygnagına gatnaşan. Meselem halk maslahatyna, lişne ofisialny ýygnaklaryna näme ýetişse aýdan zadyna ýetişen zadyny ýazýarlar şo ýokary seretmek gadagan. Şol gaýtan mara prezidentin özüne maskara bolmaly. Ama meselem aýdaly şular ýalak döwre wap tehnologiýa diýip gyýgyryp ýatyr öze ha. Eline de inni bir ruçka bilen depter bar ha. Ondan soňra o bir zat ýaly hemmesim kellesini aşak ýazyp otyr. Gaýtan bol ýazyp şeýdeninden bir düşüneniň gowdamy, düşünseň sen aklyňa näme diýdi içinde galy beýniň içinde. O düşüneniň hasamatdylarmy käre ýazandan prezidentin özüne şol bir neme dämi käre näýlik bir utanç dämi käre. Mesela men bunu bir demonstrasyň gelýär. Peygamberimize wahy gelýär eken aleyhisselam. Wahy gelende olara peygamberimize ýatdan çykarmajak bolup howlugyp şo wahyny gelip aýdýa bolýan şo taýda ýazyjylar ýazýarlar. Sebäbi özü ýadyndan çykaraýmasyn diýip. Inni men pikir edýän belki beýleki adamlaram ýazýarlar şo belki Gurban goly ýadyndan çykaraýmasyn diýip derew ýazýarlar da soňra ene şunu diýdiň diýip ýatlatmak üçin bolaýmasyn birden. Yo seret iki tane zat var. Birinciden bir gürlep Turka. Men özüm Lişne üniversitede de tecrübem boldu da. Mollum gepler safa düşündürüp Turka yazıp yetişmek mümkün näl. Birinciden yetişmek mümkün näl. Absolut mümkün näl. İkinciden hem bu taýda misal üçin insert görün özlere watanyna misal üçin ministrler kabinetiniň ýygynagyny geçirýär hem stolun daşında her timonunu daşy Türkmenin göölü bilen nemedilen kompüterler dur, açık dur, öňlerinde de bloknot dur. Ve şunu bir daşar urtlu diýdi. Oho diýdi, hema ýygnakda otur diýdi, hem öňünde kompüter açık diýdi, hem ýene bir zatlar gibi bloknot ýazýarlar diýdi. Onu kompüter näme üçin dur o taýda? Yani şu taýdanın belli watandaşlar bulun hemme zady pakazuho. Teatr, sahna. Teatr doğru. Nuraga yetiş. Size görkezýär. Teatr. Şu yani sahna, toýda baralaram, sahna o Cemal Saparwan tans nemesini getirip tans ettirip hamana ýurtda kemçilik ýokmuş ýala gedip görkezýärler. Hemme sahna watan. Men bir zat diýjek da şu taýda sözüňiz bölýän. Prezident bir yere barjak bolsa diýe öňkümüş matkym soraýarmyş, siz men gelmegim üçin näme taýýarlyk gördüňiz diýip soraýarmyşlar adamlaryna. Görýän. Daşy şolam daşy hani gowarşylaňy meni zat diýen bolmaly. Näme meni? Awa. Meni gowarşylaňy. Teşekkürler. Nuraga prezident diýene ýazyp ýetişseler, ýetişýärler her sözün bir minutda diýerim. Türkmenistan'da bir vaka bolla, bir oğlum şu vakan şu iyisi aytdı. Bir adam üstünlük kazandı. Bir uğurdan aytmaydı, onu tapada oluyor. Ulu üstünlük kazandı. Şimdi bunu prezidentin yanına eltmeli, prezident şuna el kısmalı bir zatçağı vermeli. Şu adamı bir aylap turnovka ediyorlar. Neyil barınmalı, neyil egilmeli, neyil etmeli. Bir ay katlap, mırada yağdadım, kaç kayttım diye. Taşlap. Gitçip geldiydim. Bular nemetçek olup yuğulu taşlak gittim diye. Bu karamda adalar. Bir aylap yankı meni turnovka ettiler. Neyil barınmalı, neyil diýmeli. Seret şu ne däme, bu ne de yüreğe düştürür diye. Gitçekka o zaman bir aylap turnovka ettiler. Kaç kayttım diye. Taşlap dedim. Bayrağına da Amerika hiç aldım. Amerika'da çıkıp kayttım diye. Gurrun var ya neyil şunu nimettiler. Ine şu yani. Onun yanına. O neyem ki? Sebäbi ol adam gorkýar. Biri yüzüne seredäýse gözüne o dağır diye gorkýar. Sebäbi hiç wagt halk bilen ine şuraya yüzüne oturup guruluşup protest edip olar bilen ya ýygnaklar geçirip olar bilen gidişip suud edip et görän adam da bu.
ya televizione elektorat beýleki dalaşgar bilen ýa-ni teledebat etgören adamlar. Bular halkyň ýana bak gören adam-da. Ya Serdar Berdimuhammedow bardymy halkyň ýana? Ýok. Ya şondan meýlamaň näme diýip toran gurlabam nime? 3 tane kitap ýazdy bilýärmi Serdar? 3 ýylda. Kitapyň atdan toran bilmem. Gurwanyň 18 ýylda 61 tane kitap ýazdy bilýärmi şonu? Aydın. Aydın. Men bir zat aýdaýyn onu. Bideme soňky 4 ýylda men öz YouTube kanalymda 250'den urak video paylaşyp durna bolun. Köpsem 7-8 saatlyk mene bir eden taýynlyk görmedim şeýle watandaşlar. Yani bu halk maslahatynda şeýle owadan gurlaýarlar, seven men gurlaýarlar bolun bulur. Näme baram inkubatordan çykan ýaly öwrüdülen ýaly hem asyl öwrüdül. Yani ken bir aýlap disti içinde häzirden başlandylar halk maslahatyna bular. Yani diýme halk maslahata gelýän ýaşlylar turnovka geçer öňünden. Nura Lidov açyla Sovetskida buzlu köşk. Nawo? Şol açylanyna prezidentin ahranasy bir aýlap näme turnovka geçerdi kanki aýagy üstünde durmak üçin. Bä? He, liş öwreden oglan maňa diýen ýerde ogulluk etdiň diýdi, men plan ýerde diýsem diýe. Sotak işe yerlerin öwretsöň diýip diýe, şoň ýanyna gatnap öwrenip çäreden soň bitipdi diýer. Anladım. Allap. Men tanaýan şonu diýdim bolýan, şeýdip geldi, şotak bir aýlak gatnady diýip. Nura, men aýdaýdym men. Şu men çüllü latda işledim de bolýan ara içinde çağalan kitapxanalar zady bar, bilýärmi? Şonu işlemde gele görüýün şu içinde kitaplary prezidentin adamlar görüýün edip içinde dörp görýän bolýan. Şoň içinde meselem 2-3 sözlem bolsa 5-6 san surat bilen doldurulan o kitap däl alam. Surat kanu üçin ýazylan zatlardan mani ýok ýazanlarda hiç ýazylan. Ayetlerim şeyler ullukan edip suratı birin sayfasyna manşede goýýarlar. Her sapar stolun başynda oturan Serdar ya Gurwanyňly ya şeýdip duranmydyr ya atyň üstünde midir? Surat durşu bilen beýderek Nura Ajaret gazetede var elektronda geçdiler-de. Şonda da 120 manat pul alýarlar her 6 aýy. Maňa her 6 aýdan email poçtama SMS gelýär pul tölemellik. Distribusyonda gadiyetler zakardan beýdip ödem maran budjetniklerin aýlyklaryndan kesip zor bilen satýarlar onu. Adam yok. Katılacak da adam yok. Arrest goýýarlar. Şodyňa baryp şertname etmeli, patent açanda hükman gazet bilen. Nuri, men çykaýyn. Bolýar. Minnetdar. Menem bu Hayra dedim, biz diňe öňe biz diňe öňe gidip ýeňiş galap bilýär. Biz durup şulary seyretsek, mundan meter agryýardymy bol. Şoň üçin men am şu taýda çykmakyň bir zat soraýyn-da, şol haýsy da bir döwleti diýe basyp almak üçin ýa-da şonu bir eýelemek üçin diýe birinji şurda şonuň oturan prezidentin oturan yerini basyp almaly diýe, ikinji Merkez Bankasyny, üçüncem telewizioniýasyny basyp almaly diýe. Şol dogrymy ýokmy? Gaty dogry. Bizinki basyp almak däl de bizinki hakymyzdy talap etmek. Ýöne şol mesele şol sözler dogrymy ýokmy? Men şonu biljek bolýan. 3 tane nimäni aýtdylar da maňa, men şonu çyn ýalandan biljek bolýan. Halk ayağa alandan soň o birinjisi, ikincisi, üçüncüsü halk bir köçe alandan soň esasy seviýede çykmaly. Seviýat çünkü bu seviýat kesýärler. Dine unukda ýadyňyza düşýärmi wekil Newtabada bir neme partlama bolýan. Tutuş internet marinkini çözdiler. Bular şonu bir edaýdym ka etdim ka ýa başladym ka gorkujuny seviýat. Bulan bar derden seviýat. Esasy seviýat halk bilsin bir Lunglurç adam köşkü gelenden soň seviýadam götüne soksun ödüm niravitde şoňa üstten ýedinden halk ýetýär oňa esasy halky
köçe çıkmagy. Men diýjek bolsam ustaýda gepimin maksady ne mesele mädir halk köşke baran soň ine şol köşk bilen Merkez Bank bir köçede de men diýjek bolsam köşke baryp şonu yerinden soğurandan soň Merkez Banka barmam düşündirme diýjek bolýan. Ey Bu köçede däle gardaşdaşyra gadaç garasy. Aýyny bir sekel ara bir o Ol Sovetsk, ol Podvoyski. Owa sera ona ikisi bir ýerde däm şo köçe. Yok. Açıklaşırak. Ruhet köşkü arada. Yani ruhsat berdiňiz, düşündirelim. Ruhet bar owa. Dedim. Birinci bilen näçip prezident köşkü barmaly. Näçip şoň oturun ýerini almaly. Sebebi, ýani oturun ýerini alsaň wezipetini almaly. Şo ýerde bir topar telefonlar bar. Hemme swaz şoýra gelýär. Hemme döwlet ministrleriň swiazy şoýra gelýär. Şoýdan sen komandy upravleniýa. Şöyle sen komanda verilýär. Şöyle sen aýdylýar. Şo biz ýanky власty aldyk. Власть hökümet halka geçti. Şöyle sen tasdiklap bilýär. Şoň üçin köşke barýar. İkinci, sen haçanna köşke alanda derro pullar oglap bilýärler. Ýanky astatyk Merkez Bank astatygyny çıkaryp pullar oglap bilýär. Şoň üçin blokir edilýär. Derro şöyle bar blokir edilýär. Üçüncü, Nuri'nin katı doğru diýenlerde telekommunikasiýa. Türkmen Telekom i televiziýa blokir edilýär. Sebebi näçe? Şo ýerde çıkışlar edilýär. Ine halk geldi, ine kartinkaty, köşkünde 100 000 adam dur, ine biz halkyň wekilleri hemme döwlet dünýä ikrar edýär, ine halk geldi. Şo. Ine başga kartinka ýok. 4-nji hökümet suratda granitsalar ýapylýar. Näçe? Wagtlança yapılýar, ýanky bir sutka Putin goşunlaryny iýeremedi. Vertolyotda gelip bilýärler, ýa samolyotda gelip bilýär. Samolyot näme gelip bilýär? Desantura gelýär, desantyň ýaly. Olar derrew bir 100 adam dıňylsa awtomatlap aeroportda alýarlar we ýanky samolyotlar goňar ýaly mümkinçilik görýärler. 5 tane İl-76 gonsa şo ýerde diýmedim diýende 1500 adam bu warzony spesnaz. Bunu köşke barýarlar, şöyle tanklar ama. Bunu atıp gidýärler we Gurwanyny ýene getirip goýarlar. Ýene şo bolmady ýaly şirketler ýapylýar. Ýagny şirketler dispetçerler ýapýa howan ýapýa gondup bilen o. Desantura gonsa hökman şo ýerde ýanky waýenler alýar şonu. Ýene şo 5-nji da. Ondan başga da zatlar bar, men aýtmaýyn sebebi maksatnamalar bar. Ýöne minimum 5 saat etmeli. Bul näme? Bul döwlet basyp almak däl. Oglanlar, bul döwleti basyp alanlary şo ýerden aýyrmak da halka geçirmek. Ýalyny çykarmak. Ýöne bir diýde basyp aljak bolsaň diýip, ýöne men şunu diýip. Ýok. Basyp almak däl. Hökümetimiz elimiz alýar. Hökümet halkyny. Normal başga bir döwleti gözeňe tutup aýdan bolmagy mümkin. Neme Nuri ruhsat berdiň men çykaýyn. Öyle. Olun. Köp sağ bolun, çağrymyz üçin. Söz bereniň üçin. Innik gepleşip. Allah razı olsun. Bizi dinleyenler, seyredenler tanqid edin, yazın, yöne gayrat edin, bizim yön bolun, meselen çözün. Onun sayılarsınız, prezidentiniz, meclisiniz, velayetiniz, hemmeniz öz sesiniz. İnşallah. Sağ olun. İnşallah. Tamam, minnettar. Sağ olun arada. Bizim maksadımız vatandaşlar halkımıza şu arkadağın cemaatinden halat etmek, yurdumuzun hazinatını, baylığını, adaletini, bular evet hukuku kerhanatını vurdular, yurdu var. Bizim esası maksadımız şu arkadağı cemaati deyip bir cemaat var. Bunun bağışı sadanları var, kuşkun maskaravaları var, Gunçukur Reyali, Cemal Sakar ve Güdül Şavulu'yu vayalak. Halkın karşısına hareket edip gören maskaravalar, bollu ünlü, insan Kastanovka sizin için. Ön guru Türkmen var, siz yalvar yadınız, inni muğa yalvaran olup görsünüz, sizinki düşünüklü yani. Sen ölsen ben yaşap bilmen ni para. Ağlam sırap gururun sonundan hemen hatu öyle ve gülyalı boş çocuklar aydınları. Güdül şağlı var mala deyip bütün pişiğin canı alay var. Selam. Gel ayallo.
Düýnüň unumy bir zat powut bir oturan ekenler vatanda. Rengdagi gurjoga men daketdir ölen gurjok bar. Ey kardeş biri gelle gurlasın dinle. Açsak mı? Asya hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ben de Kötün Dağlıyım. Kötün Dağlı olduğum için çok Türkmence'de konuşamıyorum. Türkiye'deyim 8 senedir. Benim de 8 tane çağım var. Doğru. Matkoroy ben. 8 çağım. Evet, Matkoroy ben. Benim çağlarıma bana hiçbir devlet yardım etmedi. 8 yıldır ben Türkiye'deyim. Gidemiyorum. Bana hiçbir konuda yardım etmediği için ben nereye başvuru yapayım ki? Ben Arçınıma gittim, her şeye gittim. Hiçbir faydası yok. Hiç kim. Näçe wagtlar görürmüz ok çağalaryňy 8-sine görürmüz okmy 8 yıl bäri. 8 yıldır benim çağlarımı görmedim. 8 aylıkta bırakıp geldim. Benim Ýene watandaşlar görýäňiz dämi? 8 çağan ekdi, 3-nji aýlykda. Başga 8 aylık vakti bırakıp geldim diye. En küçücük kızım 8 aylıktı. Yani bu 8 aylık şimdi 2. klas kızım. 2 yıldan beri beni anne diye bana yüz tutuyor. Ondan önce hiç anne diye kabul etmedi. Niye? Zaten 8 aylıkta bırakan normal bu. Okula varmaya başladıktan sonra ben okul elbisesini birden aldığım için anne bana da bantik lazım, takya lazım, tüflü lazım diye annene söyle diyerken beni anne diye kabul etti. Bizim de acımız var. Biz ne yapabiliriz ki? Ben birden baş kaldırdığımla benim arkamda kim var? Hiç kim yok. 8 tane çağımı görmek istemem mi? Türkmenistan'da benim 8 tane Matkoroy, bunun 8 tane çağası var diye ya benim erime ya bana iş verse benim Türkiye'de bunların tuvaletini temizlememe gerek var mı? Aynen. Bana destek edip de bana bir ev verip ya da bana iş ya benim kocama ya bana verse 8 aylık kızımı bırakıp da gelip aynı benim çocuklarım bana bir gün ne dedi kızım biliyor musunuz? Benim kızım ne dedi? Sen anne olarak bize ne yaptın dedi. Düşünün. Yani en ağır söz de şey. Yani bir anne için nasıl bir odar bu? Bunu kim düşünedi? Ben kime derdimi kime söyleyeyim? Ben Türkiye'deyim. Ben Türkmenistan'a gittim bilen bu dertlerimi kime söyleyebilirim? Sizler bizleri suçlarsınız mesela ya hiçbir şey yapmıyor falan diye. Benim 8 tane çağım var. Ben gidip derdimi kime söyleyeyim? Benim kızım öyle dedi. Mesela benim armiyaya gitken oğlum var. O da aynısını söyledi. Gelnece dinetidenki diyen o bilenkilerem sen gogoren olsan kaka gitmeldin daşar yurda diye bunu da diye yani. Aw. Bidem söylemedi. Bidem şolagyn çekkäs. Bizi hala yok diye. Şu atlar var bilibem her bir ata şu atları bilibem näme üçin gidýär diýen soragy mele gelýär şeýle dämi? İň agyrlar bizler mesela ketip de herge derdimiz aytyp bir ýere gitdiňmi hemem alarlar içerige. Bizim 8 tane çağımıza kim bakacak? Bizim arkamızda kim duracak? Alişer'in arkasından kim durdu? Hiç kim. Bizim arkamızdan kim duracak? Şu zatlar bilibem mara ýene her bir ata sıragyna gidýär. Näme üçin gidýär? Sebebi Türkmenistanyň içinde şeýle bir kıyın derece düşülýär-de her bir ene ata. Soň çağaňy uje eklep bilmesen onu görmek hasam kıyınlar şeýle dämi? Aşyk görmek, ýerim ýertik işejegi bilen ya saçy bir neme dip bir timarlap bilen ok, gadet bilen onu görmek bundan hem agyr düşýär. Ýani her bir ene ata şular ýalak zadyň boljagyny bildi-de daşar ýurda gidýär. Men Matkoroy olarak karang. Matkoroy olarak benim 8 tane çağım var. Matkoroyluk benim ne işime yaradı? Bana söyledikleri oldu. Ýöne daýlajan men size bir zat aýdaýyn. Inni artık var siz gözüňiz bilen biz gözümüz bilen görýäs nämen ýitirdik. Biz çağalymyzy, öz mähribanlarymyzy ýitirdik. Biz öz geleceğimizi ýitirdik. Biz çağalyň terbiýelerini ýitirdik.
bizim yitkimiz şeyle uli gowsu bular ýalak yitki bolandan gowsu ölümüň bile ilk gelse sen begenmersiňmi çağalan şular ýalak sen ýüzüňe seredip sen men kakam däl, sen men ejem däl, sen maňa näme berdiň diýip dursa. Ýani düşünüň diýjek bolýar. Şu haram rejimi aýyrmaklyk, daşy janyny goýup daşy şu haram rejimi aýyrmaklyk bara ito çağan şu sesini eşitmekdenim yeňil gelermi ka diýjek bolýan düşünüp bilýänmi? Yani olur ýalak agyr ses nimeler sözler eşitmek çağandan şeýle bir erwet gelýär. Şoň üçin bize şu an pikirlenmek gerek. Artık inni biz şu çağalan diýen sözlerini ýene eşitmek gerekmi? Ýa-da ine canımız bile orta koyup şunu bize zastavlad edýän şu durmuşy, şu çağalymyň sözlerini eşitmeklige zastavlad edýän haram zadalary aýyrmak gerekmi diýen şu bir ide neme kelle pikir gelýär-de. Artık inni düşünmek gerek o. Inni biz gaçjak derejemede gaçdyk. Her gün men ýene-de hasken inanýan şu rejimi, şu sagatda, şu günni aýyrmaklygy gün halkam özleri görüp otyr, gulaklar bilen eşitip otyr. Artık bara inni biz var ağlamallar. Inni ağlasak öz günämiz. Inni ağlasak ýannak bilen gözümüziň göz ýaşyny süpürmeli bara. Inni biz ağlamallar, inni biz itmeli. Inni biz var şunu aýyrmaly. Inni biz ayağa galmaly. Inni besir diýmeli. Bolly inni diýmeli bara. Ananyň adamlar. Ýoksa biz ömrümüziň ahyryna çyn ağlary geçer. We ütgeçek hiç bir zadymyz bolmaz. Olar diňe bizi ütgederler. Çağalymyzy ütgederler, terbiyemizi ütgederler, beynimizi ütgederler. Hemme zadymyz olar ütgederler ki gow tarapy däl, erwet tarapy ütgederler. Artık var inni delillemegem gerek gel, gürlemegem gerek, aýtmagam gerek. Hemme zat ine aýan. Sag bolun Asiýadaýdy. O başlan kesenim üçin. Allah oly, dogry aýtdyň, hälim aýtdyň sen şunýaly. Şunçulardan gowluga garaşmalymy diýdiň ha, gowlarna. Geçen günün gow bolup barýar bilýärmi şonu? Geçen günün gow bolup barýar tak. Gitdiň erwetlige gidip barýar. Awa, doğru. Köp adam diýär-de, meselem men çykýar daşary ýurda diýip bolýan, jaý bermese, iş bermese, köçede de ýaşadan. Köp adam diýen oklay, maraljan köp adam diýen o bir kysam çöpdüg diýerler. Awa, şoňa sarsyklar meselem diýär bolýan, onuň adam näme gidýän daşary ýurda diýär. Bolýar-da Türkmenistanda köçede ýaşajak, köçede de ýaşatmadylar. Bir gayratlar, görýän bolsa, eşitýän bolsa, bilýändir, näçe adam agar berdi. Hey bir boljak batmy, üýüň ýanynda kaçelede, Amerikada, bilýän içinde ýatýan. Şonu hökümet gözü bilen görerdi. Hiç dat edenok, hiç gaýtam ýatma berdi diýe, oturma berdi diýe. Onam diýe adamlar Türkmenistanyň içinde etmeliler diýe. Gije barmana yer tapman, köşküň öňüne de bardym. Gije barara yer tapman, kabine de bardym. Hemme ýerek bardym. Hiç ilek netije ýok Türkmenistanda. Leşni özüm şu zatlar etdim. Hiç ili netije ýok. Biriniň durmuşyndan aýdamak, biriniň bir zadyny gurrun meramak, özümden aýdýan. Közümem däl ýanymda iki san çağalar eýem ýa-da düşündi ananýarmy? Düşündi Türkmenistany göreni korkup durýar. Eje erwet düşürdüm. Bir ýazak däl kän görýär, kän diýär. Näme oldy diýip Türkmenistana gidip durun düşümde diýär. Ýene köşke baryp durýar, bir ýazak turýar milisiýa düşüp durýar. Köz näme aýtjak, näme goýjak, näde gitmeli Türkmenistana, näde çağadan gorkyny aýyrmaly. Menne şo sorag bar, kim jogap berip bilýän bolsa. Men iki san çağamy Türkmenistanyň dogry, milisiýa gatnamajakdygyny, urulmajakdygyny, köşke barmajakdygyny, bir hakykatdan şo taýda biziň öýümüziň boljakdygyny men şol iki çağamy näde inanyrmaly. Menne şo sorag bar. O soragyňa ayağa galyp düzeldinden soňra baryp görkezip suwut namasyny görkezip bilýän. İnşallah. Tamam. Nasıl ayaka kalkar ki mesela? Hiç kim senin arkasında durmuyor, görüyorsunuz. Durjak adam var, näýlik ýagdaýyny durjak ýok däl diýär ýaňyzdan şuma her kimiň derdi bire.
Her kimin derdi bir yani böyle Mesela şey olarak ayağına çıkıp sen niye da hiç kim çıkmaz diye. Çıkmaz diysen hiç kimim çıkmaya. Eğer çıkarın, meni ne diyen, men çıkacak, sen geliyen, men çıkacak Men diysen. tutacak. Onun ne çıkarın? Ayal eşdiye. Bu ayal. Bular korkunuk, biz bulardan ne yememizken bizim çıkacak. Şunla tamam. barçağa men ne de var diye. Karın. Şunday deysiz da mesela men Köyten Dağda oturuyorum. Köyten Dağdan hiç kimse çıkmaz. Men Arçın'a gidip Arçın. O kadar kalba yaptım, o kadar Ayarlagan sözüm böyle yani. Bir arçınlık. O döwür sen aýdýan döwrüň meselem hiç kimem çıkanok. Men aýdýan dadım geçen ýyl üstünden rovna 1 ýyl geçdi. Ýöne ozo 1 ýylyň içinde neçe datlar üýtgödi, neçe adamlar beterden beter güne düşdü. Şoňçylym ýa adamlar diredi. Bolly başga ýaplanara yer ýok, ayaga galjak diýse her kim arda ýazbam ýa-da köşke barabam ýa-da barara yer ýok, dirara gapy ýok, indi näme diýe adamlar. Daşa organyň özü ýa-da howpsuzlygyň özü salgy berýär. Ene şol efirlere girin diýe öýüňizden çykman otursaňyz özleri gelýär, özleri düzedýär problemaň diýe. Şo derejede her kim ýa-da bilýärmi? Yer deşik yok. Yer deşik yok. Doğru doğru. Hava pasport olsa beren oktaşlar usta sebep pidaraz da Türkmenistan eger düzüli bolanmalsa halkyny beýle kösemeýän bolsa pasportdan bererdi, halkyna eýede çykardy. Yo bana sana dedim. Senin erkeğim yoktu bizim ya. Yo, dinleleydi bol şu pasport berse Türkmenistanyň hökümetiniň özüne peýda bolýar. Sebäbi gaharyna barýa her kim içi ýanyp şu negden çykdy, jetýä gidip geljek bolup. Bere pasportda bir adama $500 diýip, bir adama $1000 diýip, şu smalyoda berengden, işiňden ruhsat alaňdan pulny öde palturýada. Oteret palturonok. Yok, palturonok kellesi gowy işleýär, gülýärlik özüne biznes bolýar. Aýyrlansa bar bilet girýär diýär, migrasiýa özüne pul alýar. Bu berde migrasiýa hödürleýär-de. Şoňalyk bolgusyz zady prezident migrasiýa hödürleýär bilýärmi? Migrasiýa näme üçin hödürleýär? Şoňaly giderýär. Sebäbi özüne her bir raýatdan, her smalýotda $2000, $1000 alýar. Iň az alanda $1000 alýar. Bak, çıkıp keret deme Maralcan. Şol $1000, $2000 berip çykan soň näme bolýar? Soň alkyş aýtdym şoňa çykyp. Yo. Meselem kime gazak oldun alan. Yo dinle. Sen Türkmenistanyň samolyotyna minip gitjek gal men häzir tagam bilýär oňgymma da gezip görün ýurdun kardana. Ana retki gabat gelýär-de adam nämesin arzan bolsun, gymmat bolsun şiramna şoňa da bilet ýok. Türkmenistan samolyotyny boş uçuranyny gowarýar. Pastaýanna men biznes üçin ýalyk, ekonomda üçin da ýanymda adam ýok. Boş samalyot. Men ekonomda oturýan ýöne biznes üçin ýalyk, sebäbi biznesde dönýär arkaýyna oturmaýan. Germaniýada dosa olan uçjara, Germaniýada öýlenmek üçin dosa olan uçdy bolyn. Bir samolyotyň içinde 2 sanaty kurup gaýtdyk diýe. Dogrudur. $250 bahaty wa biledim. Gidenler Türkmenistan'a da şerdu uçanla yer yok samolyotda. İyidir aydanla 2 adım, 3 adım. Öňalyk. Evet, oğlunlar. Bir daha deyin, vatandaşlar. Hemmeňiz bir daha üns berdiňizmi? Şu wagt bize iň köp ataka bize bolýan näme hakkında mesele birazcık göz ýetimiňizi açmak üçin bir daha aýdyp bereň. Biziň daşy garşydaşlamazam. Biziň hem garşydaşlamaz bar da, onuň garşydaşlamazam bilýär ki biz bir daha başarjagymyz bilýär vatandaşlar. Şoň üçin bizi atak edýärler. Hökümetem bilýär biziň bir daha başarjagymyzy, bir daha ýetip barýanymyzy, bir tepkide barýanymyzy. Olum görüp otyr. Olum şoň üçin finala geldi. Finala ýetip barýanymyzy. Bizim karşıdaşlığımızdan görüyor. Şoň üçin hem ayak aldygyna bizi atak edýärler vatandaşlar. Tak što şolaram inanypdyr bir zat başarjagymyza ki şoň üçin interneti gysyp ýatyrmy, aýdyň içinden kynlaşdyrýarlarmy. Şunlar Wi-Fi hem bu işlädi o.
Wi-Fi'ye mi işlemeye, aeroportun baranın telefonlarından dörürler. Bu şoň üçin näme üçin? Dörýärler. Baryanymyzy ynanýarlar, öýdürem Men bilýärler. düşünmedim näme. Aslında kanunny dörmek ýok sen şahsy zadyňa ol. Türkmenistan'da hem de Arap bildik, kanunda ülkem yok vardı, da yani haysi bir yerine yetirilýär. Kanun nam. Özünden beter bolsaňadyr, beter bolup şu kanuny getir görüýün, men şahsy zadym görmeni hakyň barmy diýende näme diýer şol? Murat düşen feýleňi ýalar. Yok, Allah öyle olsanız. Vatandaşlar şoň üçin size etjek maslahatym şu. Kanun olsaydı Hilkatan, bizler büyük olmazdık. Mehmet'le. Vatandaşlar şoň üçin size etjek maslahatym şu. Yekelikde Türkmenistan'ın hükümet çinonikleri bilen aeroportda bolsun, köçede polisiýa bilen bolsun, ýa-da siz kabinete çağırlaňyzda bolsun, yekelikde bir zat düşünürjek bolmaň. Akyma göre hereket edin. Yani şo wagt şolaryň eşdesi gelýän sözler bar. Şo wagt gerek bolsa siz esasy özüňiziň erkinligiňizi gazanmak üçin, biram özüňiziň howpsuzlygyňyz üçin ay ağam vatan dönükler bilen men näme işim bar ay goýsan ağam men ol arkadamynyň jan sag bolsun zat iştiriberiň hiç. Esasy özüňizi goran. Haçanla biz meydana hemmemiz birlikde çıkarsa ana şonno esasy hereketi güýjüňizi görkezin. Ondan berde olara bir zat düşünürjek bolup, olar bilen konflikte girip, olar ondan düşünen ok adamlar. Olar haçan halk bolup, bir köçä bir ýerge üýşýär da müňlerçe bolup, ana şonno düşünýär olar. Ondan berde Sözüňi sagyrgam. Şu wagt öýde ejemde TikTok'u açıpdyr, karoçy sen öňüne çykýan ekeniňde karoçy her kim bölük goýýar çykýan eken bolyn. Sen bir goşulýan dälsiň awlatlara diýär. Menem yo goşulmam bolmaz diýen menem diňe. şeydi berin ha. Olara bu näme salman. İşim bilen başagay men Olar bir watan dörük, men dörük belliýmelle. Yani Birlatdan ora. Bolman. Yekelikde başarmasyňyz alan galaňyzdan bolmaz. Edil imo da men emet biljekkä başlan ura sözüň balyna keseň. Imo da gurlaşaňda diýip näme onu ýalat aýdyň diýip biljekkä ýöne ene edil ejeň kakan däl ejeň näle mor düşünýär o wara. Näle sen öt ýüregiň aýtjaňa sen bu erwet ýoldan barýanym bolsaň ene serony sen kawup ýa. Hakykatdan şu zat, hakykat şu zat bara. Hawa. Yo olaram şoň üçin näle bolsa yo eneňde aýdaňyda enejan ejeňiz öt ejeňiz aýdaň näme ejeň şeýle sorady da öt ejeňiz ejejan bir Allaha üçin bir näme bir gowur tarapdan bir zat nemediň dara ýokşym ara düşüner ýalak ýagdaýda edil imodam olan nemese prolajeniýa şoň üçin bir neme bermäň öne ýanky nuraň aýtjaman golloýan ol men kakamyň soraýandan bir zat bilim men sesimden tanap şol gawat gelip şondan soran bolmalar bara. Men sesimden tanandyr sorady. Kaka menem gaterwet gorkýar. Aňyrda da mara ken neme beremokdum da. Ruwat ýakdym da. Ne tasmada bu karamda. Mahve banditýaly gaty dağmol üçin. Hawa, şondan gorkýarlar. Bizi ýitirmekden gorkýarlar. Bizi ata ina talanma bizi ýitirmekden gorkýarlar bara. Şoň üçin adamlar adamlar şoň üçin meselem şutak gatnaşanyň üçin hökümet öldürür diýip pikir edýär. Tak munça ölýän adam şoňa gatnaşyp ölenega? Yo, ol şeýledir. Ýitirmekden gorkýar sen daşar ýurtda bar 5 ýyl işlediň, sen ejeň ýarawsul bolsa sen görülmänä malýan aşan. Hawa. Görülmänä malýan ýa. Hataçylyk bolsa gelmedi ýalar, näme üçin gelteňin neseronu diýe edibiljek gadyň ýok. Ya agryat diýýär. Diýär näme neten geleniň bilen diýrelen o boldy. Arada Hizmetin diýär şey. Arada dosýarlaň
dosyalarlaryň biri Türkiýe geçdi, Türkiýe gitdi. Bir ay bolmaka ejesi ýokdy. Yani 2 günlükde ýaňy ýetisi geçdi. Yok, ağla otur yine gidibilen ok. Gidecek, gidesi gelýär olen ýerine aklar, ama indi gelmedi ýa näme etjegini, öllü näme, ýani gelenin bilen hiç zat demedip bilen ok indi. Gitdiň bir az işle. Şoň üçin tiz ayağa galyp ýurdumyzdy eýe çykyp ýurtda işlemeli, öýüňde gün öýüňden örmeli. Wagt belle ýanlar var. Hukmani suratda wagt ellersem size ýetirersem şondan berde ýöne, ondan berdäki biziň çağrış etmedik nämämize goşulmaň. O çünkü hökümetiň öz nemesi bolup biler. Bu haramzadalaram bilýäňiz-de haçanlar şular ýazat bolanny özünden ýasamazat bolanap şular ýazatlaryny edegen. Ýöne onun peýdasy ýok çünkü uje bulundaşyny Amerikada ýaly güýçli döwletlerim geçip uradylar. On peýdasy bolmaz watandaşlar. Pero onu bulun esas gereklerde pul näder ýakyp goýsaň bular ondan men wara şu burada düşünemokla yene de var boşatım ele oturup intiham hayranla. Näme üçin Western Union yapyldy? Näme üçin şular ýaly denejni transfer edilen bankarasyň näki zatlary yapdylar? Näme üçin şonu ayağa dikeldip bilen oklar? Sebebi görüp otur, esasy eklenji ýurdunyň eklenji daşa ýurtdaky adamlar getirip otur. Onun olaram öz aralaryna pul geçirmekde kösenýärler. Ya gara bazary töleýärler tam nimeleň üstü bilen olary da bir giden prosent töleýärler. Näme üçin şunu wara hökümet eden ogay? Sebebi eger etse mesele maýdaly ödem 1% pul gazanjak. Ikinji bilenim aňsat bir halky kösenjek gelýänide men wara oturup intiham şoňa hayran o. Sen daşy 52 düşmany bolup bilersiň sen halkyňla. Ýöne näme üçin o derejede pul geçirmeklikde studentleriň pullaryny, meselem halkyň gazanýan pullaryny bu pastaýan şolar ýaly kynçylyk berýär. O sen puluň däl, ol gazanýar biri ogly ýa kakasy ejesi gazanýy, o içine goýup sen halkyny iklap oturar o. On öz ejesi doganyr bolýan ýöne sen halkyň, sen abýazynlysyň, sen iş bermeli, üpçün etmeli. Ýok, bular özüni üpçün et, özleri demeden gazanyp getirenler de sen daşy şoň puluny geçirip beren o men. Wapşa aklym hayran şoňa jogaňyz barmy? Neme var? Nurağa Ferhat bir mutlaydayın. Neme Western Union nitolka konvertatsiyada yapılan. Mesela men Özbegistana kley alayın, bir da alayın, öz adımdan tölek edýärdim, bar pasport kopyasyny berip aljak adamyň. Enne daşy özüm valuta töläp bilemok. Valuta daşy tölemek bolanok Türkmenistanyň içinde kabul etmek aňarda dursun. Öz valutaňy bolýa studentlerden aýry meselem telekeçiler daşy tölek edip bilenok. Yo, olam ýetsädir. Mesela Türkmenistanyň dollar gata dogrumy? Gat dolyny ştaýdan sen göýe uratmasaň, aňardakylar ağa uratýan arzanalan bolýarlar şonu. Bärde olsa ikisem deň bakajaň. Näme üçin edýärler Allah olam men taň aýdaýyn, muny esasy täýär başga zatda ýatyr. Onun sorunyň jogaby nirde ýatyr bilýärmi? Näme üçin Garabazar ýatyranokda bankyň kursy bilen deň edipjik bankdan goýuranok Garabazar aýranok diýilen sorunyň jogabyny tapsaňam tapýan şonu ikisiniň täýäri bir ýerik çykýar. Bilýärmi näme üçin? Çünkü Garabazar şo maksat bilen döredi. Garabazaryň üstü bilen Türkmenistanyň milli hazinasyny yani bulun esasy maksady hazinadaky dollarlary ogurlamak. Häzir sen konvertasiýa açsa, okuwçylaryň viza kartlaryna tölek etse, telekiriň etjek sowdalaryna tölekler geçirip başlasa, hazinada ozalam azaçyk bolan dollar özleriniň tender bahanasy bilen, guruluşyklar bilen ogurlajak pullaryny özlerini pulga alanok. Düşünýän? Bular yani hazinadaky çäkli bolan dollary şeýle de diňe özleri konvertasiýa edýär. Näme üçin? O taýda gatyly jenaýat bar. Ýöne onu hiç kime görkeden oklaram. O jenaýatyň şärikdeşlerim öz paýlaryny alýar, şoň üçin olaram dymy otyr, gürlemen otyr. Türkmen halkynyň dollaryny Garabazar'ın üstü bilen uğurlap otyrlar aslında. Yani sana onu
konvertasiýaň, valutaň öňüni açyp goýberse özüne galmaýar, pul galmaýar. Pul galmaýar. Çünki tagam pullun kösünüp berýär. Munyň esasy problemasy dollar. Dollar açmakta den Nuri. Yok. Mesela mene sen $100 kazandın, şu $100 prosto ejetine yetirmekte. Mesela Western Union'da da hatta praýyla var. Mesela dollarda goýýan haýsy pulla beresin gelýär. Mesela manatda alsınlar mı ya dollarda mı diýär. Manatda bolsa hemme kişi pul ýetirýär belli zat. Owo. Aňarda uje çorny renik bilen neme diýanyň ýüzü açylýar, dogry diýär. Dollardan geçirip bolýar. Seret yok on ýal diýelim. Seret men häzir pulun geç uğrunu görüň. Men misal üçin aýdaly Türkiýeden işledim, $500 pul ýygnadım. Şonu indi men aýdaly bankyň üstü bilen geçirip bolýan bolsun diýeli. Men Türkiýede bir banka baryp töleýäne $500. Aňardaky bankam meniň maşgalama bermeli şeýlem şo puly. Aňardaky bank manat edip berýär şo. Yok, dolar edip bersin. Şoň näme üçin açanok diýär, dolar edip berenok diýär. Yani dolar edip berse, banka mertirkun Türkiýedaky bankada geçirmeli o puly $500. Geçirip bermeli o ýyly. Onu beýlek gidinmeli, onuň daşarurtdan gelýän pullar milyon, $2 milyon bolsa Türkmenistanyň Merkezi Banky eýen milyonlap, 2 milyonlap pul başlamaly bolýar. Dollarlaryny çıkarmaly bolýar elinden. Elindeki dollarlar adal yaşaydı. Yok o Türkmenistan'da basalığı doğru. Nuri, mesela sen $100 kazandın, ejene uğradasın gelýär. Aydalla banka berdiň Türkiýan bankyny. Türkiýan bankam sen $100'ını o aňyrdan soňundan özleri ertýärler 2-3 günne barýarmy näçe şu dollar sirany barýar, sen beren pulun Türkmenistan içine girýär, ol öz jugdundan çykaپ bermeýär hökümet şeýle dämi? Sen puluny prosto bir toçkadan beýlik toçka ertip berýär. Şu toçkada baryp ejene barýar meselem aýdaly. Nädip o özünden çykdyň hökümetin? Yo, hökümetin konvertasiýa sahasyna oňa beren puluny olam oňa çykaryp bermeli bolýar aýdyna. Yok, konvertasiýa däne berdi, seret konvertasiýa o manatdan dollardan berdi transfer bolýar, transfer. Meselem sen transfer bolýar o. Onu Türkdäki bank Türkmenistana tölemeli bolýar ýöne. Häzir seret onu açdy, beýlik telekeçilenkine açmaly bolýar. Telekeçilenkine açmaly bolýar. Yok, berde telekeçiler var, palibomu şon töleýärler, men saňa aýdaýyn. Şonu Garabağlardan töleýärler. Meselem hemem içinden daşından içine 2 tane ütköşük zat. Hemem ulu mukdardaky pullar olurum ütköşük zat. Indi bizinki görgülü şu öýüňdäki bir garaja çörek satyn almaň aladasyny edilip oturýar. Telekeçiler bir milyonlap geçirmeň aladasy ya müňläp. Meselem bir $100, $1000 geçirjek wadyr, mebelini ütköçjek wadyr ya jaýyny remont etjek wadyr. Daşar ýurtda gazanyň. Olun hemmesi patok dengi. Olun hemmesi Türkmenistan içine akmaly, girmeli. Adamlar şu meselem garny doýsa belki ertir garşyna çykmadylar. Garny doýsa ay bolýar, men garnym doklay çykmaýyn diýerler. Meselem indi şu an sen öz gazanınca pulunu geçirmekde problemi ol. Has beter açgalyar için näkda. Allah bak. Ödün öýlen halkyň ýardy daşary ýurtda ödün gödön götürä. Minimum baranda $300-400 ýurda bar ya, onu gödön götürýärdiň halkyň 3 milyon halk daşary ýurtdan pul urasda gödön götür. Näçe manat pul bar ya Türkmenistan näçe dollar? Näme Nuraga? Gödönme gelýär. Bäde gaýtap gowan şol halk gowan halk üçin bu döwlet üçin gowa ol gaýtam döwlet aç galan halkyny eklemeli bolýar. Meselem pulum geçirip bolanok, adam geçirip bolanok. Ya ullukan bir yetki var pul geçirende 4%'dan alyanlar var Kitay'a diýdi, zat diýdi şol. Uly sen gaýtam sana bähwi da ol, sen ykdysadyýatyňa da bähwi, halkyňa da bähwi, özüňem gazanýan halkyň garny doýýar, sen garşyňa çykjak gelirler. Men düşünüp bilem okşoňa var, aklym çatanok var. O şu bankyň hatta komissionyň üstü bilen banklarym gazanýar, banklarym öz aýlyklaryny çykarýar şeýdi. Doğru aýdýan, ol daşarutdaky işleýäniň puly aslynda seretsen Türkmenistandan bir zat eksport eden ýalat, aslında. İşçi ekspert edýän diýäli var. İşçiler gitdi öz zähmetini berýär, şoňa da pulny alýar, içine uğradýar var. Erkekde galan. Şu bir şotaýda plusu bar, gatul plusu bar ýöne. Galan ýerde mena plus göremok, çünkü taýam gazyna malmallal edipdirler,
men pikirimçe şu Türkiye'den birden işlep gören Türkmenler dolar euro diýdim deporda diýerlermi ka diýen men ara. Ýöne öz logikamça bir jogap berjek bolan şuňa bagışlan gepingizden bölýän men pikir edýän prosta Western Union, MoneyGram tam başgalary mençe pikir edýän olan hemmesini özü sanksiýa goýdurarmy ka diýen Türkmenistan bilen işlemelerli bank sistemalar beýleki banklaryň belki de Türkmenistan bilen işläsimiz gelen ok diýip özleri sanksiýada goýan bolup biler onu bir tarapyndan. Dogry dämi? Bolup biler. Özleri daşary kompaniýalar gelen ok diýdiň investment edesi gelen oklar meselem Western Union'um investment etmeli içinde täze yer almaly, iş çalmaly, abaruduny goýmaly, remont etmeli, wagty etmeli. Meselem şolar belki ýigrenip şu iqtisadiýatynyň şeýle urot bolan üçin geletleri gelmän bilerler. Belki şu an şu aklyma gelip otur diýjek bolýanlary. Eger de Western Union ýaly. Şolar bilenler diýjek bolýan. Howa belki şolar ýigrenip gelesi gelmeýän bolmaklar ahmal bar. Ola men şu näse diktator bolan üçin, ha, diktator bolan üçin, ola mene ödgün näsi. Diktator ýurtlar bilen işleşip gelmeýär, pul kapital iň gorkak zatlaryň biridir. Diktaturalar bilen işleşmeýär kapital. Çünkü diktatura bir yani hasat sonra bilen o suda çekip bilen o. Bilgin wami meselem bir sorak bereýin bilgin wami men eşitdim bilemok dogrymy ýalňyşmy gaza satylýar da şol ýurda meselem 100 milyar dolar bolsa şoň 80 milliardy arasy öz jügsüni şahsy jügsüni öz nimesini bank accountuna ýatýar diýip eşitdim. Şoň diňe 20% halkyň içine girýär diýip eşitdim. Şu arada bilgin wami? Yok, hiç melle yok. Onu doğru edip bilmeýär onu okey diýsen dolar diýlen zat Deutsche Banklar esas araçy banklar kontrol edýär bu pul nerden geldi nira var ya kontrol edýär bular o. Eger mutabık aydaly men her zat etkileýän uraga bular. 10 000 dolardan artyk bolsa tamalyotdan geçiren oklar amdaşar ýurt. Yok men wara döwletniň arasyndaky meselen aýdy oturýan dogry düşünüň meselem döwlet öz gazyny satdy. Ol şahsy adamlaryň dogry deklarasiýa dolarmy 10 000 dolardan artyk tak dali. Meselem gaz satdy aýdaly 100 milyar dolara girdejisi geldi. Şoň 80 milyardy arasy öz jügsüni akyp girýär. 20% meselem aýdaly hökümete gelýär. 80% primerni yegenlerin toçkalar bilen konvertasiýa ol bul gidýär. Şo janşydan galan 20% halkyň aýlyklaryna diýdi, belki nimelerini diýdi işgärliň. Şolara ýaýran bolmak ahwal. Значит, получается, beýleki içine girýäniň 80% bolsa 5-den 1 bölegi bolýar. 20 milliardyň 5-den 1 bölegi 4-16 bolýar da. Şoň всего лишь 4% arasy halka ýaýraýan şeýle bolýarmy onda wara. Türkmen halkı ayağalarından son bize mi uğranaymasak şu zatları yurdun içinde nämeler bolup görür, o taýda nämeler gidip durur, orada nämeler bolup durur. Yaga pul perewat diýdi, pul perewat meselem her ýurtda pul perewat edýän mada bilýärmi? 100 dolara 1 dolar alyp. Oňa daýda wadyr diýerler howa. Biz töwreklerden daýda wadyr diýerler howa. 2 ýyl mundan öň bize howpsuzleme envedanklar çağırdy. Men jiglem daşar ýurtda bolan üçin olar näme üçin size pul ugrajýar diýip. Siz şundan pul alýaňyz, daşy şolara da gün beren oklar. Men lişni özüm mutmayn weda şoň üçin. Men pikirçe wara watandaşlar bilen öwrenmeli, bilmeli köp zadymyz bar Türkmenistanyň hatta Dünya Bankasy ýaly güýçlü guramalarym daşy Türkmenistany öz hasabatyndan çykardylar. O maşanyny ýatmany Türkmenistanyň yltybarly bir ýalak bir neme gelen ok, istatistika, maglumat gelen ok diýip çykardylar. Demek Türkmenistanyň içi ýapyklygynyň manysy şo taýda ýatyrmyka diýen özleriniň edýän owurluk jümürlüklerini gizleme üçin hiç kim bilmesin, eşitmesin diýip ýapyp goýdularmyka diýen. Esasy maksat pul bu taýda pul oýnaýa, pul üçin diýerler. Bar göt berençiliklerim şo pul gazanmak, gowy ýaşamak, halkyň hasabyna baýamak, ana bulan bar maksat şol. Şoň üçin hem halkym gysyp otyrlar, internetem gysyp otyrlar, owurlap otyrlar.
yapıp kutuyalı hiç şeyler daşından informasiya almadı edip oturuyorlar. Yine şu bar anartımda pul yatıyor vatandaşlar. Bolmasa näme üçin beýdip ýigrenji bolsun ay bir adam? Näme üçin beýdip ýigrenji bolsun? Allah Allah. Sizin ýanky soraňyza men jogap beräýinmi? Beriň. Ne şu wagt Türkmenistanda Garawazarda dollar 20 manaty yeter etmezler. Döwlet kursunda da 3,5. Ondan ýa-ni ýakyn Türkiýanyň ekonomikasy düşüp dollary 40 TL çelle geldi. Şol sanda Türkiýanyň raýatlarynyň köpüsine diýen Ýewropa döwletlerinde normal döwlet banklarynda hasap şot açyp berenok. Sebäp nämede diýe Türkiýe krizisde, Türkiýe sanksiýada diýe. Şoňa meselem getirip aýdyp berjek bolýan Türkmenistanyň raýatlaryna da basym sanksiýa berilse, ýa-ni Türkmenistana sanksiýa berilse, Türkmenistan raýatyna ziýan diýýäňize, şol ýurtdaşyndaky raýatlary öz şahsy hasaplaryny baran ýurtlarynda açyp bermezlikleri mümkin. Şuna ýadyňyzda saklasaňyz, bu bolan tejribelerden. Sebäbi Türkiýanyň raýatlaryny bir kısansını alıp yanımızda, baranımızda açıp vermektiler hasap. Şonu diyecek oldum. Inni sanksiýanyň esasy berilmek maksady näme maksatdan berili sanksiýany? Ýani gaz barada gurulmuşdy, gazyň näçe prosentli barada. Meselem birler Hytaýa goýup oturýar häzir gazy. Şu Hytaýa barýan gazyň puluny birler ýurdumyza nähili giri. Atyýdan prosentini Hytaýa gazy we Hytaýdan kredit pul aldyk. Kredit pulu howa gitdi. Otaň şoň bilen pul ýitirmegiň atat ýol şu. Krasnodarda alyp goýup alındy Hytaýdan pul. Gazy şoň üçin mugut tutdur. Ondan ýene-de bir jyrat aýdyp berýin. Ýurtdaşynda işleýän raýatlaryň öz şahsy puluny çerez bank beýleki döwletleriň raýatlary ýalyk näme üçin urat berýän ok diýip sorak berdi-de. Olar ýalyk ýagdaýda aňarda ýanky efir alyp barýan Nurananyň diýişi ýaly özleriniň alınjak pullaryny ýolga almaýar. Ýene aýlanyp şoňa gelýär 2.31.60 bolýar. Okşmany daýdanda. Uğurlamak da esasında. Ýerli köprak uğurlamak üçin halka beren oklarda. Efire gelip gurlayan, ikinci, üçüncü ay çaksadıma efire gelip gurlayan, reski patpisatsa, patpisçikler köpelýär, men blog etýändim gönül. Bilmäňizim. Bolýar. Vatandaşlar hanımlı giç oldu menem efir yapayın. Sağ olun, minnettar geleniňize. YouTube'a koyuyorum. TikTok'tan görülmeýän illeşlemez var. Olaram gayret et YouTube'a koydu ýalar. Men aşol boljakdyr şo çağırşy hökümany suratda garaşyň bizden bizi idarlamaga dowam edin. Esasy habardar bolun. İnternetiniz ýok bolsa, dermanyňyz ýok ýalak bolugunda derrew internet tapmak, VPN tapmak esasy işiňiz maksadyňyz şo bolsun. Mene doğru maýdan işte de YouTube'dan sen dinläp gelýäni öňkülüňi görmedigim ýok, hemmesini dinledim. Nuran egerde şurada aýtsaň bilmedim, belki öňe maýdansyň. Egerde her bir rejim adamda ya itlerine sorag bar bolsa, liçkany bersinler, şo soraglary bärde absurdat edelin. Eger ýani şolary ýalak bir nemeler bileti gelji zatlar bar bolsalar, düşünüp bilme her kele soraglar bolýar bar. Bersinler şo itler bar. O maňa liçka maýazyň beriň o ya yeňer başka ýolumuz ýok vatandaşlar. Çünki ýadatdy gaterber. Ýatsam tursam diňe şu pikir kellerde mekişde de şu inşallah ýeter. Öý bilen gurulsam, şo çağajyklar şo gelen ok, bize halan ok diýe gogorýan bolsaň gelonno diýe bolýan. Gaharym bolýan şu hökümete gaharym bolýar, ýamana wagtda uňa näçimden. Vatandaşlar efir yapmaň diýäňizde yani belli hereket esasy, herekete taýýarlyk görüň. Biram köprak boşrak wagtyňyz bar bolsa, YouTube'dan
revolütsiyalar diýip ýazdyň. Türkçe ýazdyň, devrimler bolýar Türkçe. Devrimler diýip ýazdyň, bir giden videolar çykýar. Görüň beýleki döwletleriň görüň. Bolgusyz TikTok'ta onunla oturan nimelere wagt ayırmaň. Bu TikTok gaty erbetde. Distisine bir wagtyň iste barmaň geçirip oturýarsyň, bolgusyz zatlarym çykyp gidip oturýar. Ondan wara derol şakyrda diýip efirden soň çykýaňyzdan YouTube'a geçiň. YouTube'da iýminde siziň gözleýän temalaryňyz barada videolar bar we şolar görüň. Gowy halklar gowy durmuşa revolütsiyalar bilen ýetipdirler hemmeten. Revolütsiýasyz gowy durmuşa ýeteni ýok watandaşlar. Revolütsiýa hemmesinde Fransada da bolýar şol, İspaniýada da bolýar şol, Ruminiýada da bolýar şol, ýakyn tarihte de boldy 100 ýylyň içinde Wikipedia ýazsaňyzdan bir giden devrimler bar watandaşlar. Men bir oturup açyp okan diýsem okap bereýin. Devrimlerin tarihleri boyunça diýip ýazyň. Wikipedia'da çislov var. Çislov. Hemmeti var. Bir giden devrimler var. Takşy men häzir. Şoň üçin wara şo şey diýip ýetenler ina siz diýýärsiňiz. Bunu Türkiýede de Ekrem İmamoğlu ina göz astyna alındy. Beýleki Selahattin Demirtaş opozisyoner olan türmede ýatyr, uje 7 ýyl bäri ýatyr. Atandaşlar, hem halklar baha töleýär erkinlik üçin. Rossiýada Navalny jany bilen töledi, Nemtsev töledi. Adamlar şu Rossiýa Ekrem basyldy mamol. Ölüp giden adamlaryň esasında kim? Ekrem İmamoğlu diýäniň men öňümden çykýar şol diňe. Ekrem İmamoğlu İstanbul'un meri prezident ve dalaşkar olup börkä ana türme aldylar. Bakyldy ya o İstanbul'un meri. Belediye başkanı. Post hemme döwletler diktaturalardan çykjak bolýar. Türkiýede çykjak bolýar türme basýar. Ana Rossiýada daşy jany bilen tölediler. Birem şeýle watandaşlar. Birem şeýle janymyz tölemesek, bermesek garşylygynda erkinlik ýok. Gynansagan bu haramzadalara özlerine wyjdan ýok. Bolýanlarda ikisi ýok. Şoň üçin söylemeli. Men goýmuşdum. Yani mene dogry maýdaýyn ölüm boýnum aldım yani. Istedem alın. Hemmemiz alalım. Bir başa bir. Tagam ölenden o dälagam ustaýdy. Tagam yarım diýir ýaşapýar sonra. Hawa. Iň edildiňi görüp bilmejek bolsaň nahy gerek durmuşma. Şoda pul başma ýapaýynma 7 ýyl 10 ýyl daşaryp aýraçykda gazanyp tamam oluy çağalymyň ýaşlygyny görülmedim. Doğan garnaşymyň toýuna ýakyny görmedim. Başma ýapaýyn men onu ýalyp boly. Onu ýalyp pikirediň. Biz Türkmenistanyna nesip bolsa $700-800, $900,000, $2,000 has gitdigiçe iň pesaýlyk günü $700-800 gödüňde tutýar watandaşlar Türkmenistanyna. Iň pesaýlyk. Her bir hojalygy. $700-800 diýmek az zat ýa watandaşlar. Yani ol işleten ýem $1,000. Hiçingden program bolmaýaňyz, o beýdip taşar urtlary işlemene de gitjek bolmaýaňyz, $700-800 dadan bilseňiz ýur. Men bir zat öňderdim am şol 2002-nji ýyldan soňdan 2006 aý 2007 hiç ýyl taşar ýurda gitýän adam ýok agam. Özüm 5-6 ýaşly oglanam bolsam, şu taşar ýurda gitýän 3%, 1% daraý. O adam 70% taşyndy. Biram nime ba? Ene misal üçin aýagan çykdy, moş belki biraz akanlykan bolmagy mümkin ana Kazakstanda da boldy, we başga döwletlerde bir tellem akanlykan bolýar da. Olar görüp. Barnyň rasgody. Şoň barnyň rasgody $200,000, bar $500,000 bolsunlar şo. 5 sanak o nemäň 3 sanak villasyn satsamam şo $500,000. Ýaşamaýsyn o prezidentiň ýegenleri villada bar. Ýaftak villalar sanýal bahada $700,000, $500,000. Şolaň villalary satyp şo berilen ziýanyň öwründe olaýar watandaşlar. Eger hökümetem nol bolsa da pulumyzam ýok.
tankra deyip nol edik giden olsa. Gazına boş olsa. No, gazına boş olsa. Hiç kaygetmeyin şu yegenler oturmasın, şolary siňmesin, haramdaga siňmesin ne bulary. Bulundan hepde çalışan eşikleri 5000 dolar diýär vatandaşlar. Ýa men efire elimde bir zada düşünmedim näme. Ne men görüň plus basyň zat diýdiň hal bir. Awo. Näme diýdim? Näme aýdan, näme etmedim da men düşünmedim. Dün baydagy bastym bolun şu bolýarmy diýip Taliba sorady. Men hem halka sorasana halka diýdim. Halk dogrumy men dün kedenim diýdim bolun emmekşem dogru diýip ýazdy şu an. Ýünem bastym aştaýda öýdüler. Nerim oynadylar bolun. Ha bayda wastyň da men. Ay otlasaň bolýaram. Ozna. Sen urağan sağ olanna diýen eşdip çykdym meni. Ondan öňem ağlady bolýan şoň bilen ağlap ýatyp galypdyrna efirde. O gelneje ağlady bolýan mara. Ya. Gülalagan. Şol ağlasa ağlap sesini ýapyp ýatyp. Öňem derdim. Bayda tapsam menem masçaga meni tapam oksaýdy. Bolýa vatandaşlar janyňyz sag bolsun. Salykda görüşeliň. Sag ol, sag ol. Sağlygyňa. Bolýa. Sag olun. Sağlygyňy vatandaşlar. Allah ýa vatandaşlar. Allah şu ýola çykaran bolsa bizleri, sizleri bir ýerik jemlän bolsa bir bilýän bardyr da bizi jemlänler. Ýüregimizde mertlik bilen amalladyr. Awa ýöre ýagulum diýen amalladyr. Takşda menike wagt diýene paçany Allah taýlatdy. Birem Allah taýlatdy diýen. Şoňa garşy görüşdirýär şu diýen. Barmy? Mekine Allah ýaratdy. Mura şu Murat Kurbanowyň hem epirine goşulaýyn. Ýatdan çykarmaýla. Murat Kurbanowyň hem bir gollaýly epirine. Şu adam otýardy. Bolýa. Dawa ýaşany Murat Kurbanowa geçeliň onda. Baryň menem bardy. Bolýa. Sağlygyňyz vatandaşlar. Dawa. Bolýa sag olun. Sag olun.